Zuma Hudaýoğlu. Ay gaýdyp geler. Powest hem hekaýeler. Aşgabat şäheri, Magarif neşriýaty 1994-nji ýyl. Ömür dowam edýär. Powest. Pukaralyk manzara agany kyn günlere saldy. Ilk ýylyna ýaňy bir maňlaýyndan diýräjek wagty öýlenlerine bir ýylam geçmäke ulagly, torly, aýyny dolup oturan aýalyny alyp, guşky tebitlerini aşyran mallaşyk tahollaryň birine margala göçüp gitdi. Gitjek wagty geler duraryn kaka, size kömek edernide gaýdyp gara kalmady. Oň ýygy ýany. Ortanjy oglum Mehmedim 2-3 tane jahy bilen baýlary goýun türüşip Owganistana gidermen boldy. Biriňizden aýrylanym azyl, biriňiz bir ýanymda boluň ahyryn. Gaty garrap barmasagam görýäňiz-de ejen kimidem ugrumyz ýok. Jigiren bolsa ýaş, zamana da düşer ýal bolmady. Baýlar bir ýana çekýä, hökümet başga bir ýana çekýä. Siz bir daşlaşmaňa bizdenip kakady, şunça ödelense-de kulak asmady. Gaýtam şo bir diýeni gaýtalap, bir depen ýerini dep dudurdy. Ya kaka, aňardy şu aýdan gärinlay, baýlar gowja söylejek diýdiler. Bir neme lomoýja pul düşdi aňardan odur zat alyp gaýdyryn. Bir ýere getirip satarys, bir neme gurplanarys. Emma onuň şo gidişi boldy. Mehmet bilen bilegdenler dolanyp gelenlerinden soň manzara aganyň öňüne ýüzlerini sallaşyp oturuşlaryna şey diýdiler. Baýlar berin sözlerine tapyldylar. Gepleşen pullaryny elimize berip uğradymy goýurdylar. Ýöne ýolda gelýäkek Mehmediň aýagyna şöňür çümdi. Garaşak bolsam, siz gidip beriň, men ýydyňyzdan ýeterin diýdi. Emma ýetmedi, ýetirdik. Her näçe asar bildirmejek bolsa-da, manzara aga men diýen jahylyň aýagyna çümen şöňür dirarly orta ýolda ýollaşdyran galjakdygyny anyp bilmedi. Oglum o ýerde sögüde baş goşup, düşünje pullaryna tereg alyp gaýdanlar. Bular onu ýolda öldürüp, teregiň alandylar. Diýen ýaly oýrarym kelletine geliberdi. Bir obada bilece öňüne weten diýen duşlaryny, şeýde ejektiklerini aklyna tygdyryp bilmese-de, göwnüne guman gidenligini aýalyna da duýdurdy. Ýaly boldy daýdy. Way şeýledir şo. Öz göwnüme de gelipdi şol. Ýöne aýdylmän oturdum. Şagamy orta ýolda şehit edenler şolar diýip, hünü bir ýan agla berenden soň bolsa, bir gizliň gumanyň goňşy bolanlara äşkär bolaryndan, bütün obanyň özüni imansyzlykda aýplaryny gorkup, derdadar onu köşeşdirmek boldy. Özü görün barbyr gumandan aýňylyp bilmedi. Geceler füýüzi ukuda ýatyrka, oglunyň adyny tutup gyýgyrdy. Döwlep ýerinden galdy. Wah, käş gabar ananar ýaly delil tapan bolsalar diýip kükregini urdy. Derdi halis ýüregine sığmadyk wagtlary körpe uzym, goçgorumdan aýryldym diýip ağız atşyklaýdym aýtdy. Toýda tomguda bagyşlara Hemra atly oglunyň aýrylan hysra uşağanyň adyndan aýdylýan aýdymlary boýurdy. Käteler köýnezi horjuny ýegine atyp, oglunyň gözlegine gidesi geldi. Emma şül şagatyny taşlap, Owganistan ýaly alas ýugurda gidere ýagdaýam ýetmedi, gurbam satmady. Wah, şo bir gapdalymda gelip ýörünürse bolmaýarmydy, diýip torlyny ýatlady. Aradan 7 ýyl geçdi. Mehmetden gülün derek bolmady. Gözünden diýirje uçan oglunyň tamagyny üzmedik manzara. Halit alçyragam. Aýalynyň eline aýagyna bakman 13 ýaşlyk idi. Oglunyň ýagy goňşy oga. 40 ýaşlaryň birine durmuşa çykardy. Ol özüniň bir hereketini ýol harjy edinip, oglunyň gözlegine çykjakdy bile delilendirdi. Oglunyň ýagy ýalňyz okuwdan gelip özü ýaly gyýyzlar bilen gurjak oýnap oturan ýerine alyp gitdiler. Öňürte allap diýenler araba mindirdiler. Boýdan maşa gyzyl giyinen nätanış aýallar eýletine bir geçip, mihmançylyga gidýär, ejeň dagam gidýär diýdiler. Münennenem urtut başyna ýaşyl kürt atdylar. Bir ýerde bir dildadyň bardygyny ýüregi sazananam, ogluny agyr kürtäniň aşagynyň çalaja görünýän gidijik ellerini öýüne tarap serdi-de, gitjek däl diýip uly-uly aglamaga başlady. Zannan bir müçönök ýaly bolan soň, oň enjarsyz göwresi kürtäniň aşagynyň gatwur görünmedi. Daryn owazy bilen bütün gowaň bagyryny parlady. 10 ýaşly jigiti böwrüniň ýetegini daşdan nurlup gelen arjyny gara ýapa tutup ýörüşini göründim. Arabaň üstüne edil öz gurjak ýaly joňkardy-da, "Ur böwrücan, ur jigim, hemmesine mur. Al meni şuloň elinden nip gyýyrdy." Bir topar ýat aýallar gyýyna gidip barýa karram kakadynyň äwmen
Daş ýyşykda ýüzüni tallap duruşuny gaýtam. Bar gudym. Alyň wagtyň açyk bolsun diýip elini ýüzüne syýryşyny görüp gen galdy. Ýyşykda elini öwsüp iki ýany ele urap ýören ejesini kömege çagyrdy. Wah, ejeň ursun jan gudym. San mamy seň ejeň diýip aglamjylady. Birdenem äriniň alkymyna dıkylyp maňryna ýumrugyny şeneldi. Ýedi tollun sen manzar. Zalim mullun sen manzar. Udaýym manzar man geçesiň manzar. İlgünne bu korada badyr garybym badyr. Başyna iş düşenim badyr ýönetken ýaly gara bagyryny kıyınsyz pyçaga döden ýokdur. Bir bahla diýip bir bahlany odatan ýokdur. Ýaduly daýda sözüni soňlap bilmedi. Ýüregini tutdu da aşağı çöktü. Oğul näzik iki tarapyndan hem tutup oturan aýallaryň elini tutdu da naşyja guşýaly bir towsanyny arabadan böküp düşdi. Algap ejetiniň ýanyna berdi. Uzogyna doldy. Ejeti tä öýüne gelýänçe boýunyny aslyş baglady. Manzar aga gözünden takkal saý ýaş goýup duruşuna gyýdana ýalberdi. Agdymdan söz çykdy. Jan gyýdym, gaýrat et. Meni ýalanç etme. Baran ýerinde gowy saklarlar, keteni geýdirerler. Menem Mämmet Janyň gözlegine giderin. Oğul nädin? Bu wagt kakasyna gulak asasy gelmedi. Ejetiniň bir zat ýerine garaşdy. Emma ýaz boldy daýda. Wagt bile gepläp bilmedi. Bir haýukdan soň gözüni açdy da ýaryk-ýaryk golan dodaklaryny çalaja gymyllady. Bar gyýdym. Kakaň ýalanç etme. Nädeli? Kysmatymyzlar da ikimiziň hem diýdi. Aýallar oğul nädik ýene de götürüp araba mindirdiler. Häli bökün wagty bir tarafa gaýyp düşen kurtösini alyp ýene de başyna atdylar. Gaýdylarly oýna oturan gurjagynyň henidem eline digini oğul nädik barjak ýerine baranyň soň bilip galdy. Yerli hökümetiň wekilleri oğul nädige nikah da gaýdyrtmadylar, Dagstanam geçirtmediler. Ýaş etanok. Toýda aýtaňyzam basylarsyňyz. Ýeliňiz badyr diýdiler. Öýüm diýe bir kun ağlap özü ýadap özü goýan oğul nädik boldy. Özüniň ölýäni hem üçin eltilendiginiň bir habar agyr soňda çykdy da töwerek taşyň gyýjagadylar bilen gurjagyny oýnap berdi. Daşynyň seredende ol ýerden süýrenip duran kurtösüni hem häkbir oýun üçin atynan ýaly. Aşagynda hiç kim ýok ýaly. Ýaşyl kurtäň özüniň iki ýanyna gyrbyllap ýörüşini görenni o adamlaryň käbirini gülke tutsa, käbirini gahar geldi. Kim onuň howsarlaryny ýeletlese, kim onuň är boljagyna käýinni. O nädigi bolumlary bir kere gelip gittiler. Üçüncü gedek gelenlerini ýanlarla öz ogularynyň owa sowet başlygyna alyp geldiler. Üçüdüş ýerden özüň göwnep gaýtdyňmy? Ýaşyň näçe diýip soradylar. Oğul nädik bolsa o zatlaryň näme üçin soralýanyny bilmän öwredilişi ýaly özüm gaýtdym. Ýaşym 17, boýum kisi bolan soň ýaş görünýänidi. Bir günem oğul nädik gyýylyň ekabyrragyndan öz ogularyna gidýän ýoluň salgysyny aldy, öýlerine gaçdy. Emma ertesi ýene de onu getirip gittiler. Ol ondan soňam kän gedek gaçdy. Şonça gedegem getirip gittiler. Ahyrym kimdir birini bir goýun berip, zag işini döttüler. Şonda haýhydyr bir dokumenta gol çekdirmek üçin oğul nägin özünim şähere alyp gittiler. Zagysyň jaýyndan çykyşlary ýalym goňşulary Jemal daýda gabat geldi. Täze öýe düşeli bäri. Wäkitden geçmeli. Wäkitden geçiren oklar. Wäkitden bir geçirip bolsa diýen ýaly sözlerden gulagy ganan oğul nädin beýnitine. Wagtyn geçirip bilseler öýe goý berjekdirler diýen düşünje dören bola çemeli. Jemal daýda göz düşenden tigirlenip ýanyna bardy. Eňegini galdyryp ýüzüne jinkerildi. Ellerini galgadyp inçizik sesi bilen "Geýu daýda, geçdim, wäkitden geçdim. Kakam aýdyň ektinler. Wäkitden geçirdiler" diýdi. Jogaba da garaşman hyrryýdan öýgülenni. Yerden süýrenjirep duran ýaşyl kurtösiniň syýyny epesli meýdan süpürüp goýberdi. Gyýdyna tarap ýügürüp gaýdanda bolsa, badyna ýellenip syýlarynyň ugy ýerden bir garşy ýokarda galgady. Onuň ýanky sözüne töwerek taşdan geçip barýanlar gülüşdiler. Başga näme diýjegini bilmän. Borjygy aýda ýerlenip dodugyny diýişläp duran Jemal laýdan bolsa ýüregi gym bolup gitdi. Oğul nädin ýanynakylaryň bir hili bolurlar. Baranlarynyň hem oğul nädik öýe gitjek. Inne bir goýberin hemeni wäkitden geçdim diýip edelenip başlady. Şeýle diýip habar edenden soňam ejetiniň ýa kakasynyň gelägede alyp gidibermeýänligi üçin gaty gördü. Şo giýje.
O kenide seni sessiz ýünsiz goňsuz aýlan birine girip çykyp ýören. Gartmas piyade bilen ödün iki çäk goýunluklar üçin diýsen geň galdy. Şogun asylan bir ýönküňleri meňdemedi. İlk akşamraga şol arabada bile gelen ayarlar gelip ol ikisiniň elini almaşdyrdylarmy? Edil oğulnaýadyň gyýdyrly gurjak oýnanlaryna edişleri ýaly onu iýdirme, muny geýdirme diýip bir zatlar tarnaşdyrdylarmy? Haýdyr mollan adam tutup köne çöde täzesi bolsup jedelleşdilermi garaz? Bir giden erewde berewlük boldy. Ýöne oğulnaýadyk o zatlaryň maňysyny düşünmedi. Şu domborly oturan piýadan inni öýüne hemmelerden ýakyn saýmarlygyny gören düşündi. Şoň süýnüm iki çäk galyşlary ýaly on satmaňyna geçip daýy öýmüde göýberäýiň-de öýmüde gidäýin diýdi. Gartmaz piýada esneme haldymyp oturdu da güňreş ses bilen gidäý diýdi. Ýerinden turup eplenig duran goşlardan bir ýorgun çekip aldy, bir çet oklady, ýazdy. Ýatsıgamally. Biline kuşagyny çedip kellesini orady. Ýorgunyň üstüne aýyp oduşuny gurap oturuşuny içinden bir zatlar sarnaşdyrdy. Aýdynyň bir şüwelek Estağfurullah. Estağfurullah diýdi de fagyrynda gyşardy. Şondan soň öýüň içinde ýene-de on güňleşdi ýaňlandy. O gün gelse düşe galla islan yerinde yatıver. Oğul nedik? Ertesi yine de öğlene açtı. Bu gedek on ýygynyň gidip getirdiler. Yine de şol gartmaz kişi bilen bir zaýda iki şäk gallyrdylar. Yine de öten akşamy kereketler gaýtalandy. Ertir irden saýçy otyrka gartmaz kişi oğul neýadyň ýüzüne deretmän gaçyp gitme. Gidesin gelen wagty gitjek diýdi gidiverdi. Oğul neýadyk begenjinden guş bolup uçdy. Böküp bosaga bardy da onu mene gidäjek diýdi. Güňleşdi öýüň içinde gök güwürdäni aletdi. Gidiber. Öýleri goýberdi diýen gaýtarmadylar. Ýa-da ýanşaň bolly, asan gaýdasyň gelse gaýdyber. Barybir oğul neýadyk öýüne uzak gezdirmediler. Inniden soň baran ýeriň bilen bolmaly bolsun. Gyýdym diýip 3 günden soň ýygyna gaýtardylar. Bir günem işe uğrajak bolup durka gartmaz kişi oğul neýadyk öýlenip, güýjüň ýetse tamdyrda çörek gatyrjak bol. Özüňem gurjagyny taşla ýelgüngen görür. Senden başga talabym ýok diýdi. Şoňuň ertegi. Oğul näýädiň tamdyry ýelini getirip bilmän, oda daglanan barmaklaryny aglyna sokup aglap duruşyny görüp, geçip barýan aýallaryň biri çöregini bişirip berdi. Çörekli kersenini götürüp öýüne salyp berdi. Gitjek wagty ham ýerine nädip etdiň diýip sorady. Oğul näýädik kenidem hamsygyp duruşyny edip berdiler diýdi. Şo giýje gartmaz kişi oňa ýer bolýarda çörekli meseleni goýsana diýdi. Yarım sagatdan ograk işini hümledip öňe ýygyryny oturdy. Yerine geçecek wagty şunça wagt bäri ilkinji gedek oğul näýädiň ýüzüne teretdi. Ikimidem kim magt ekenik. Oğul näýädik barybir olaýa ýögrenişmedi. Ýeli sypynty öýlerine gaçdy. Ejetiniň ýüregini suw etdi. Kagasyny dälil ketdine ýetirdi. Ahyrym bir gün adam soň elinden tutdu da Owa Sowet başlygynyň ýanyna alyp bardy. Şu gyýdy, men adamdan boşadym. Men şoň gaçyp gelip ýörüşini dedemok. Ol öýder bilen oğul näýädiň başyna bir öňjegini aýyrdy. Oy, halanyna barsyn. Bir çağa entek, perişte ýaly pek. Şeýdibim, oğul näýädik gyýdyna gaýdyp geldi. Ýad boldy daýdy. Gyýdynyň ýesirlikden boşanyny begentedi. Ozalan serkediň ýapylanyndan bir habar gyýdyny nähak satanyna namyt edip ýören manzaraga muňa has merwet boldy. Öňkü masgaraçylygymyň üstüne inni gyýdy ärinden aýrylyp gelenem mollum diýip iki ýana urundy. Oğul nädigi mektebe de goýbermedi. Aýaly ärinden aýrylyp gelennäl men gyýdym. Boýu gyýdy. O gidişi ýaly geldi. Durmuş görmän geldi diýse. Ha. Ýyle düşündirýärsiň sen şeýdip. Ýygynyň her sen şo gurrungy diýip öňküsinden beter gyzyny. Terim günläp öýüne gelmän geldi. Nirde yatımlyk iş boldy şoň gitdi. Köpçülükden gaçdy. Dagalaş tapmady. Hiç kime goşulman. Bir çetde işini hümledip oturdy. Şol aralykda da gideli bäri ilkinji gelek torlu geldi. Heni bolup Mehmetden nam nişan ýokdugyny eşitip gynandy. Başda ibermeler ekeniň diýip kakadyny ýygyndy. Köp wagtlap gelip bilmän üçin ötünç sorady. Ýöne oğul näde gelin beýtmeler ekeniňiz.
Juda horlaryň bolsaňyz maňa habar edäýmeli ekeniňiz. Manzar aganyň özüň habar tutaýmely ekeniňde. Näme? Bäri-bärde morgala barmy? Ya işigimde tanapyna togutup durun atym mamy günü birini yetjek yerime yeter ýaly. Dip oğlunyň ýüzüne alasy, käýineti gatyrgyna geldi. Emma onuň kaka. Bu ýeri näme bolsa bir äwre gogluk. Ýetýär bol. Her ýarym aýdan 15 kilo un berýärler. Güýjüň ýetdiginden işlerdiň. Jiglerime de güýmenje tapalar diýenleşdip, o netinden däni. Gaharyn ýutdy. 7 ýyl bäri gözüni son iki oğlun hiç bolman birinin birini bir gündüň aşy görüp durmak köwesi. Hasbeterem oğluny ýazyk bir arly çekip ýören gustasy onuň oğlunyň bu teklibini iki aýtdyrman kabul etmäge mejbur etdi. Ýaz boludaýdy. Hiç bolman uluzy oğluny alyp gaýdaýmyly ekeniň. Soňky jaňam bolanyny eşitdik. İkisinem göresim gelip ýüregim agdymdan çykyp barýar. Ýöne nädeň aradaş bary bilemok. Uçora bolsa gahanatym ýok diýip gamsykdy. Iki gün o arasında bolup ýagyşy ýamana görnüdi. Torluy ýene de ýydyna gitdi. Kaka, ýokman bargynyň diýip ýydyna sargady. Şondan alaýyk 3 hepde geçenden soň manlar aga çağlaryna malyp tähelçe goş bilen kuşga tarap gidýän kerwene goşuldy. Gitmezden goşlaşmak üçin başlygyň ýanyna bardy. Obadan öýkelep, ýa oba ýolbaşlaryny kiýin edip gitmeýändigini ýüreginden syzyryp aýtdy. Ýagdaýyna bilet bolan soň başlygym onuň kalbyny elep durmady. Gözel gowynyň manzary. Her an haçan dolanur niýsen, ýol-owaň ýoluň açyk. Şol iýje agyr gar ýagdy. Şatlama aýad ýagty ýalan sen duruşyla doňdurup taşlady. Mandara kerwon maşynyň ruhsat bermegi bilen boşlugrak diýelen biriniň üstüne öý goşlaryndan ýürek edip oğul nädik bilen böwrüni şoň içine mündirdi. Üstlerine galyň ýorgan atdy. Ýazgurly daýdan eşege mündirdi. Ödem başga bir eşege münni. Daş töwregiň guruşap duran oba doşlarynyň ýüzüne teretmän müýünli hally ysgynty seslendi. Hoş galyň adamlar. Sagaman baryň. Kennir ýüpden yedilen üýüňüsine aýagyny iýildirjek bolup, eşegiň üstüne başgaý bolup oturan ýazgurly daýdady. Soğuktan yana galpıldaşıp durun ayarlar tarap eline salgady. Ana sağ bolun dogonlar. Ýagyşy ýaman aýdyşan bolsak, görüşdik, görüşmesek razy bolun. Beýle ayarlaryň öňürtü, goňşular Jemal Laýdanyň erkek adamyň kyýaly ýogyny tezi gowa diýenlerini. Siz hem ırza bolun. Jemal Laýdanyň gözlerini süpüreni görüp, o nädikken galdy. Şunuky onu ayarlar erkek adamlaryň biren teginden edenini mert aýal hatap edýärdiler. Öýüniň bary işinem äri däli öýde diýmiş diýerdiler. Bir gedek edilişler ýaly garly güni Jemal Laýdanyň aýagy ädikli, beýli ýüp bilen goşulgy, ýegine bir kültür arkan bilen odun sapylýan palta atyp, düýekeş Allah nazardan oduny gider ýaly düýe dilep baranyny. Allah nazaryň äriň ýokmy öýüňde diýen soragyny ýogyn ses bilen. Bolanyna nä? Peziň başyndan galman ýatsa diýenni. Ýa-da beheli bagardy helak gor. Düýede direkse gider diýip gorkma. Men gelmesem düýän geler diýip pert geplänne oğul nädin özüm gördü. Ene şolar ýaly merda ýalym gözüne ýaş aýlapdy. Oğul nädik gülen böwrü kesi ýeke-ýekeden digdenekleşip öýle-öýler dargaşýan aýarlar. Henidem öz ara hümürdeşip duran erkekler, götürdeşip ondan oňa toplaryny ýazman, göçüp konuşup ýören terçejikler, kem-kemden daşlaşyp barýan ululuk içili jaýlar, durluklaryň sarı gaçan garaja öýler. Yalaňaç baglar gözden itýänçe, mehriban oğullaryň syňlap gözjagallaryny jüýjerdişip, burunlaryny symgydyr edip oturdulardy. Birdenem hava baylaşıp yorgun başlarına çektiler. Demleri bilen yorgun galany madaly ýyldan soňlarym meýmirap uka etdiler. Oğul nädin düşüne ýapýaňyzy. Uğrajak wagtlar hiç kim bildirmän boşap galan towuk ketekleriň burşunyna gizläp syk goýan gurjagy girdi. Gurjajyk ýüplük orulýan naýçanyň bir tarapyndan ýataran tezse gelip gözüni tosturdup toýtonuklap geldi. Garantganyň kamengdeş. Gerilip duran goljagadlaryny galgadyp, "Sen näme men taşlap gaýtdyň?" diýdi. Ödüm, ýöne de diýmedi de gyýgyryp diýdi. Dogrudanam başga oba zor bile ekidenlerine de. Hergedek ol obadan öýlerine gaçyp gelenine de, hergedek ýene ýydyna ekidenlerine de golundan goýmadyk gurjagyny bigedek tutuş öýleri ile göçüp gaýdanlaryna näme üçin goýup gaýdanlygyny oğul nädin özüm düşünmedi.
Belki basym gaýdyp gelmek üçin arym edenler. Belki de bir gurjak oýnamak üçin näle, uly kişi bolup işlemek üçin, gözürany gowlandyrmak üçin barýanlyklaryna, özüniň inni şagylykdan saýlananyna akıl satyp şeydendir. O belli değil. Ýöne gurjagyň şo kiyineli sözlerinden soň, ýüreginiň gıyym-gıyym bolup gidenligi, şo azaçydaman ukudan oýunan ugelysin. Onuň şo wagt yel saýyn duman nek dugdagyn bolup barýan düýşüniň içine kursawragady. Gözlerinin gaýyp barýan gurjagyny garbap alasy, bagyryna basasy, gurjagym, gurjak beke toýtonuzgum dip owşasy, üstü başyny sypalaşdyrasy geldi. Çünki ol her näde gurjagyna şey dip söýýärdi. Ol nädin öz gurjagynyň, beýlek gyýlaryň gurjaklarynyň hersiniň öz başlaryna bir giden dünýäleri bardy. Olaryň edil şu biziň görüp ýören adamlarymyz ýaly durmuşa da çykýardylar, maşgala da bolýardylar, öňüme mesýärdiler. Edil adamçylykda boluşýaly aragyna ýok bolýanlar emmady. Durmuşa ýerine gruplara gurjaklar çykýardylar. Has bedemen, has geýnugul bolan soňlar, olara gelinlik beýlekre görä has gowy gelişýärdi. Göwşüllän eşikliräkler, hor homturaklar ýa gartanrak görünýänler köplerini gaýyn ýa elti, gaty ise baly bolýardylar. Yüzünü görüp garşyna görä gyýlaryň her gedek oýundurym bir gurjagyň durmuşa çykmagy ile başlanýardy. Beýlek gurjaklaryň bary şo gurjagyň daşyny üşýärdiler. Ýerlerden tora görüp başlaýardylar. Agy adyň näme? Jüm-jümmike. Burnuň näme? Ýylgyn süýke. Gözüň näme? Çakkyň çüýü. Dişiň näme? Hünji diş. Gaşyň näme? Galam gaş. Saçyň näme? Sünbül tary. Aşyşekmi? Hani çemçem? İşe gidecekmi? Yaramok. Yaramasan yarama. Senin gelin bolmaz, tur git. O gelini kowyarlar. Soň başga bir ýerine getirýär. Adyň näme? Gurjak bike. Aşyşekmi? Agdym ýokmy? İşe gidecekmi? Elim ýokmy? Gowy geline kenen. Ine öý ýaşa ber. Başga ýyl soru jogap alşylýan pursatlarym bolýar. Gyýu gelin, adyň näme? Gurjak bike. Äriň kim? Sygyr çöpeni. Çöpen bolsa taýag bilen urmazmy? Ursa ursun ärimdir-de. Ýa-da aýu gelin, suwa gitjekmi? Näme gitmän? Birden ýolda küýden döwläsen etjek. Küýdedir-de. Döwülse döwler ýörer-de. Äriň urmazmy? Suw küýdesiniň suwda seýinýänligini bilmedik ärden emir är bolarmy? Käte ogul nädin ýekoýny bolýan pursatlarym bolýardy. Şonun ol gurjagyny ýer bilen zoňk-zoňk etdirip keçäniň üstüne iki ýana gatnadardy-da. Gurjak beke toýtonok baradaky ulylardan eşden ertekden janlandyrdy. Gurjak beke toýtonok ýolda gidip barýar. Oň ýöňünden egri taýakly sopan çykýar. Gurjak beke toýtonok. Ay gurjak beke toýtonok. Nire barýan? Sorýanym jogap berýänim ogul nädin özi. Äre degmäge barýan. Äre degseň maňa degäý. Gizi yatanında arka boynumu näme bilen sypalajak? Sopan taýagym bile. Gurjak beke toýtonok geçiberýär. Öňünden bir söwdegär çykýar. Gurjak beke toýtonok. Ay gurjak beke toýtonok. Nire barýan? Äre degmäge barýan. Äre degseň maňa degäý. Gizi yatanında arka boynumu näme bilen sypalajak? Ýüzi ýolbar suratly granlarym bile. Gurjak beke toýtonok mundan geçiberýär. Öňünden bir sypa ýaşy çykýar. Gurjak beke toýtonok. Ay gurjak beke toýtonok. Nire barýan? Äre degmäge barýan. Äre degseň maňa degäý. Gizi ýatanynda arka boynumy näme bilen sypalajak? Ulugymyň ýumşasyk ýerini sypalajak. Gurjak beke toýtonok şo ýigide äre barýar. Ertek tamam bolýar. Aňyrýan ýaşagyň aýgyr sesi. Ogul näde gurjaklaryň ogadyn dünýäsinden soňurup alyp, ýene de şu aňzap duran soğuk dünýäň içine dolapdykdy. Eşek sesini goýandan soň, oň gulagyny ýolagçylaryň hümürdi seçdirdi. Soň agşamky düşen garyň üstünden apaň basyp barýan düýleň dawanlaryň astyndan goýdurt derip, bir tadyrgyn eşdilýän mukamadyň salyp oturdy. Bir ýerlerden torgoýuň jüýpülli seçdirdi. Gurjaklar baradaky ýatlamalar ýekize pursatlykça aňyna täzeden ýylpyllap gidenem şol dymma gartmas kişi bilen ýaşaşan günleriniň ýanky gurjak goýunlaryna diýsen meňdeşdigine gen galmakdan ýaňa. Ogul nädin gözleri tegelenip gitdi. Agdy açyldy.
Ýödüniň şo günler haýsy dünýä düşendigini, o ýerine hem şün eltilendigini de şu dünýä haýsy dünýäden dolanyp gelendigini de ol inni düşündi. Öz-özünden utanyp ýygyryldy. Dodugyny işledi. Agyr ýorgonyň labar batmarlap hopukturdy. Ol ýorgonyň bursuny bürenäksi ýaly ýeňillik bilen serpäjek boldy. Emma bursu bilen bilelikde ýorgonyň epesli ýeri dimdik bolup ýokary galdy. Böwrüňi müstaçyldy. O nädik oň üstüni örtmek üçin ýaryp göwresini daş çykaryp, gidijik eller bilen çar-çatyr dartanyna, içi ýumşak düýüňinden dowalarlan galyň ýorgon garpaklap duran bu dögülünäksi ýaly şatyr-şatyr etdi. Galyp duran bölegi edil gazanyň gapagyda emay bile aşağı indi. Şondan soň o nädik töweregini synlap başlady. Giden bayırlyk. Dünýä älem ak-gary bürülgi. Uzun şahaly şerkerleriň, çetedir çakışlaryň pürlerinin her bir sümük ýaly süýri-süýri buguzlar sallanyşyp dur. Olaň agyr ýüke dözgeli bilmän, başlaryny ýere goýup ýer sermep ýatanlarym bar. Bulutlaryň arasyndan käte bir jyklap goýberýän günüň şökledi düşen wagty bu süýümleri jewherdek ýalrap gidýärdi. Edil aýna ýaly günüň şökletine şarta döwüp, ol nädigiň gözjaglaryna tarap gönüp durýar. Ol gamaşan gözlerini okulaşdırýar. Yer bile asmanyň tapşýan ýeri çal dumanyň içinde ýitip gidýändigleri arly, açyk günler al asmanyna ýaly howalanyp görünýän belen daglar entek görünok. Çapgyny şemalyň zaryny şugullusy azlaşýan syzalaryň gamgyn hengine goşulyp, ol nädigiň oý hyýallaryny gadym ýetemi, nämemi bir ýerlere tarap alyp gidýär. Aşakdan kimdir biriniň "Owa görnerden geçdik. Tagaman gidip otursak, öýläne çenni Meňlihanyň guýsyna bararsyn" eşdildi. Şondan hümürdi köpelli. Diýerleriň biri çalrak aňrandy. Eşekleriň biri burnuny pırrlatdy. Kerulmaşyn kurda gerek. Öňrekden barýanyň arasyndan "Anha, towşan gaçdy. Hay pelaket" diýen tezeşdirdi. O näde towşan görmek üçin ýene de göwresini ýorgondan çykardy. Boyuny süýünürdi. Emma görüp bilmedi. Kergönün gapdar bilen gabardaklaşyp barýan eşekleriniň arasyndan kakasydyr ejetini gözledi. Bir wagt ejeti görünmedi. Kakasynyň horja eşegiň üstüne uly göwresini kişeldip ýygyrylyp oturusyny görenine oňa nebit gagyrdy. Bokurdaw doldy. Ejetini görmek üçin gowsunyny ýorgon ýene de şatyrdy. Şol şatyrda böwrem oýundy. Gözlerini okulaşdyrdy. Dik asmana daş töwregi seredip "Bey be" diýdi. Edil oğul nädiň edişi ýaly, o da boyunjagadan süýündirip ejeti bilen kakasyny gözledi. Olaň salaman ırgıllap barýanlyklaryny görüp begenini. Uludan demin alyp oğul nädige seretdi. Oğul nädik bolsa bu wagt uly garyň haçan ýaganlygyna geň galýan ýaly hiňiniň agyna joň korup çykdaş töweregini ýalt ýult dedi usulun alakany uly gydaklanma öle synda ýady. Şol gün uzyň ýol ýörep Agşam aralar dağın başlanýan ýerindäki teke gümmözdi diýen ýere ýetip ýük ýazdyrdylar. O ýerde her ýyl oglok gudy döwürler ulanylýan. Galan wagtlar boş ýatan, epişgeleri gapylary haňlap ýatan 5-3 tane kidijik zaýjagarlar bardy. Uýanmady, ýöne suw azydy, içme bolmaýady. Diňe mallar suwurmak bolýady. Ýolagçylaryň öz ýanlary bilen näme üçin çelekli suw alyp gaýdanlyklaryna da oğul nädik şu ýerde düşünüp galdy. Manzara çağırgan zaýlaň birine saldy. İçinde ot ýakdy, çay berdi, çörek ýdirdi. Özüm adawlak garbany. Çağırı parlaşy ugranynym zaýdan çykdy da, ýalady meýdanyny ody giňden gallap, arkaýyn warza kuruş oturan ýolagçylaryň ýanyna bardy. Azı tüssöden doğran zaýyň ýyjyksiz gapsyndan oduň başyndakylar synlap ýatyşyna ol nädik kakadyndan beýlekilen ýegin maşlaryň gurutdygyny göz ýetirdi. Hemmesiniň hem ýeginler galyň postundy. Aýaklaryna gat-gat edip oralan ýüň dolok, burunlary zaýtarlyşyp duran keçekli çokoy. Hemişe ýabyn ýatyp ýören adamlar bolan soňlar. Bu Allah ýal aýar ýalary meýdan piňlerine de däl. Gaýtam derçileşip çaý süýüşip oturýarlar. Gıdıklı gurrun raýdyşýarlar, arasynda degişýärler, ha-haýlaşyp gülüşýärdiler. Olaň giňen aý gurrunlaryny diňlemek üçin oňa nädik uklamaz gozan edýär. Birdenem olaň gurruny baýlygy, bagty, her kim bolsaňam göwüniň pes tutmaklyk bardak pelsepäsi ýerikdi-de. Ýaşynyň duruşanyna garamazdan ýöý haşdym gyzyl,
Böwresi guýrany kenek ýaly dypdyky, görläne sezi küýdeden çykýan ýaly hüň edip duran kergulmaşy, edilip oturulan söhbetiň süňüne laýyk gelýän täsin bir rewayata başlady. Kergulmaşynyň şol rewayatda beýan edişine görä, gadim zamanlarda, ýagny Süleyman peýgamberiň padşahlyk eden döwürlerini akyl, ilm, bagyt, pakir diýerdisi öz aralaryna jedel edipdirler. Jedel olan haýsynyň adamda da has gerekliräkdigi. Haýsynyň has belentdigi bardy gidipdir. Ahyrym çözüşip bilmän Süleyman peýgamberiň huzuruna barıpdyrlar. Süleyman peýgamber ardymanlaryň ardyny dinläpdirdi. Tylla taýtyň üstüne kümüş kördesine geçip oturupdyr. Anaýt, sen näme üçin özüňi bulara görädi? Adam ogluny has gerekliräk hadaplaýan diýip akyly ýönüpdir. Menmi diýip akyl özüni şeýle soragyň berlini üçin kemsinýän ýaly, ýüzüni gözüni gamaşdyrypdyr. Haýsy birini aýdyp çykaýyn men oň? Dogrusyny diýsem, adamzat mensiz Süleyman peýgamber, oňa sözüni soňlamaga maý bermändir. Ýer bolýar, hani inne aýt, sen özüňde aýyp badyr diýäňmi? Akyl öňküsünden beter anjapdyr. Ýakadyny tutup, men ne? Aýyp diýenne sesi juda iňçilik çykypdyr. Şeýlede bolsa syr bildirmezge çalyşypdyr. Hezreti Süleyman, men akyl, menne de bir aýyp bormy? Süleyman peýgamber oň bolşuny görüp çaraja gülümsiräpdirdi, ilmden sorapdyr. Sen näme üçin özüňi bulardan beýik saýýan? Men ilm, adamzat üçin menden belen saat bolmaz. Adam ilm bilen islenlik zadyň höttesinden gelip biler. Alımsız oňoran zady bolmaz. Süleyman peýgamber sakalyny sypalap gözlerini silipdir. Aýbyň barmydyr? Menne aýyp bolmaz. Süleyman peýgamber kürsüsinden düşüp bagytyň ýanyna barypdyr. Öz beýikligiňi sen nädip düşündirjek? Bagytyň şo wagt siz emdiňe meň arkamdan şabul otyrdyňyz. Pikir edip görüň. Büýürtde siz ýaly belki sizden kän akylly ilmli adamlaryň gör nijem bir müňüsi bardyr. Emma bagsyzlyklar derarly. Olaň köpsüne şalyga däl, hatda her günne doýugaryn iýmekligim ýetdirýänler diýipdir. Emma peýgamber padşahny akylsızlykda aýplamakdan gorkup durşoň şünem. Men hemme gerek. Ulykiçi şahugeda barty men arzumdy. Men kimde bolsam şoň dögüle tartýa. Gum diýip garwany gyzyl bolýa, urany uruş şogalýa. Sebäbi ol bagytly diýmek bilen şäklenipdir. Süleyman peýgamber ellerini arkasyna tutup arz jaýynyň içine iki ýany gelmelap ýörüşine aýbyň barmydyr diýip sorapdyr. Hezreti Süleyman, men bagytyň bir aýyby bormy? Süleyman peýgamber pakyryň alkymyna dykyrypdyr. Pakir, senin bulan jedeline goşulypsyň. Adam üçin men hemmeňizden gerekliräkdir diýipsiň. Sen muny näme bilen suwut edip biljek? Elbetde bulan diýenim dogry diýip pakir gollaryny goşuryp duruşyny ýumşakluk bilen söze başlapdyr. Akylsyz, ilmsiz, bagsyz adam hiç zatdyr. Ýöne kalbyňda pakirlik bolmasa, o şodatlary insanyň haýry üçin unup bilmez. Ýagşy. Hani aýt. Aýbyň barmy ýok? Bardyr siziň aly jenabyňyz. Depämden da bolmaz şeň aýypdyr. Süleyman peýgamber ýerine geçip oturupdyr. Akyl, sen aýbym ýok diýdiň. Emma adamyň gahary joşan wagty sen öz orunyň gahary berýän. Eýsem aýyp dälmidir? Alym, senem aýbym ýok diýdiň. Emma bil, ilmli adam tekebbir bolýandyr. Temegini ýokary tutýandyr, ine şo da sen gulaýbyňdyr. Bagyt, senem özüň aýypsyz saýdyň. Onu näme üçin sen diňe baýlarda, han beglerde ýa şalarda bolýan? Näme üçin dergüşlerde, garyplarda bolanok? Sen bagytly eden adamlaryň bolsa, onu tersini onýarlar. Bu orda sen üçin ullakan aýypdyr. Süleyman peýgamber ýene-de ýerinden turupdyr. Kümüş kürsüsinden düşüp durdy, agras ädimler bilen pakyryň ýanyna gelipdir. Elini eginine goýupdyr. Adam ogluny öňü bilen ine şu gerek, pakyrlyk gerek. Galanyňyz soň. Göwnünde pakyrlyk bar adam akylly bolsa, akylyny gahar gadaba aldyrmaz. Alamly bolsa temegini ýokary tutmaz, tekebbirlik etmez.
Bagtly bolsa, bagtyny ýurt basarlyk üçin, ejide ganymlyk üçin bolmaz. Dünýede iň berent zat pakirlikdir. Kirwinmaşy gurrun tamamlandan soň ýolagçylar aýdylmadyk zat ýok diýip gerinjeleşdiler. İkiden ýekeden ayak ýoluna gidip gelelerde ýatmak bile boldular. Kimisi oýluga girdi, kimisi çögürmesini sümürerek geyip postuna sorandy. Sen eginiň ýuka, sen jaýa girdi, çağajyklaryň ýanyna çykyber. Bu ýöri nimerekdir muňa diýenlerine bakban. Olaň artan tüýjenjelerini üstüne atanyp manlar agada şoýardy etdi. Hemişe onna gurrundan gurrun çykanna kakadanyň adyny pakir pukura diýip tutsarar gatyp ýören o nädik ýankar waýatdan soň kakadanyň pukuradygyny begenni. Gonny kakadyna şey diýen adamlaryň pakir iň berent derejede goýýany şora waýaty eşitdenlikleri ýa eşitmänlikleri barada oýlandy. Eşitmedik bolsalar eşitmeklerini istedi. Ýolagçylar ýatsak wagtlary egri buğru bolup duran uzyň agazyň bir uzyny oda degirip ýatdylar. Ol uzyňly gece üçmän ýelpirlady durdy. Kädaýym biri turup ony eýlek-beýlek agdardy. Ýanan tarapyny ýere basyp ogratdy. Ýanmadyk ýerini ýene de köýüň üstüne düşürdi. Göwzarlap duran şemal bolsa, onu şo wada tutaşdyrdy. Şol oduň ýatanlary bir sýgly ýyladyp duranyndan bir habar owulnaýdyk. Olar meni möjekden gorkup şey diýenler öýtdi. Çünki ululardan eşdişine göre möjek otdan gorkýarmyş. Bir gedek çöllümi dağdamy bir ýerde ýeke galan ýolagçyň üstüne möjekleň tutuş orda şolanmyş. Şonda ol täden atýansa daş töwrüni ot birini gallap möjeklerden görünmüşün. Dişlerini şak ettirip gol öne geliberdiklerim yanıp duran otly ketinliğini alıp üstlerini topulýamyşyn. Bir wada dyr pytyryk bolan möjekler ot peseňle berdigi ýene de ýolagçyň üstüne sürünýärmişler. Hälem onuň bagtyna daň atýansa odun tükenmendir. Odun tükenligi işiniň gaýtdy ekeni. Möjekler diňe daň atyp günnogonndan daganmışlar. Gidenlerine de sırtlaryny ýere tüýköşüp götüýünlöý, tumşuklaryny dik ýokary tutup uğulay gidenmişler. Ot güýjerlen wagty has aýdyň. Kören wagty gara dumanyň içinde sudur bolup görünýän kakadanyň ýalangat dolagyň üstünde geýen köneji çokoýuny. Esli giden şäkmenni, uzyňlygyny aýada geriňelip, gök dalak bolan tegelek garşuk sakkally. Çekgeleri çykyşyp duran süňklük ýüzüni, agajetli göwresen syýnlap ýatşyna. Ol nädik giýjäniň geçennem, zulmutyň agyrynyň duýman galdy. Onuň şo wagt turup baragady, kakadynyň üstüne galyň bir zat bilen basraty geldi. Öýüň orta arasynda. Kakadynyň ýakyp giden odunyň üstündäki içi kögek garry töňe bolsa edil, öň ölçäp goýulan ýaly ýalançynyň ýagtylmagy bilen doly ýanyp uturdy. Daşardaky oduň başynda ýatanlar öhhä boluşup, öýrüşip uranlarynam ol nädiň gözleri ýumuldy. Mandaragy atatma tutýan ýaly gallyrap, hava oýlap oýundy. Innan canım uğranıp barya. Gapırgalım gasya dip seyrenni. Bir üşüttü, bir gazdırdı. Öýsalp täzeden ot ýaksalarym üstüni basarıp gızgınjak ağzı çay içertelerim peýda etmedi. Kimdir biri çakkasynyň uzuny mindirip buğda ýaly tirýegi tutdy. Emma manzara oňa tarap nazaryna maýlamady. Çaýy edip bildirmän içerjek gözlerim etmedi. Gaýtam aňyp gatýördi. Şondan soň bir azajyk amalganan ýalym etdi de gaýtam beterlap oýundy. Tamrady. Mämmediň torluň adyny tutup bir zatlar diýdi. Böwrüni ýanyna çagyrdy. O näde sorady. Aýalyny gözledi. Soň ýene de uka gitdi. Bu zatlaryň üstüne soň görüp oturdular. Öten akşamky aňdakda sowgaçylaman oň eşejigim öläýin eken. Çakır aýag horjany gurun bagyrynyň parran geçägede doňdurup taşlaýar eken. O nädik bilen böwrü gidip baryp görseler, hakykatdan saraňat bolup ýatyr. Çalazy ýylgyrýan ýaly dodoklar sırtyp dur, gözleri süzülgi. Ýazgully daýdaga barmadym görmedim. Tüýs turnaň üstüne urna diýenleri boldy. Tüýs dogo maňlaýara bolanyň ýylla ikidek ýagy şapsyn diýenleri boldy diýip, äriň baş ucuna aglyda oturdy. Kakasynyň bolup ýatşyna,
Eşeciklerinin gözgeyini haline kıynanıp, bokurdoklar dolup duran şağalların dolanıp gelenlerinden, ejerinin ağla oturunu gördülerdi, ulu illerle möngürüşmeye başladılar. Yerli yerden höre köşe edip olary zordan köşüştürdüler. Kervan başı, "Goy yaz bollu, sen bir goy. Sen ulu adam ahırı" diyenden soň, yaz bollu daýda sesini goýdy. Ezeleri goýandan şağalar hem goýdular. Ýolagçylar üýtdilerdi. Bir näme aýňalýansa, manzara agany bir yerden gozgumaly lelden karary geldiler. Tyrkoň ýanyna iki adam galmaly. Galan ýolagçylar ýol dowam etdirmeli. Manzara aganyň şağalaryny alyp gitmeli. Gelen netijelerini ýazgly daýda aýtdylar. Ol razylaşdy. Şağalar da ýagdaýy düşündirdiler. Goşlaryny ýükleşip yerli ýerine yerleşdirdiler. Her näçe sylajak bolsalarym kergen ýola düşberenden böwrüde ogul näzik ikisem ýüregiň içinden zowa gallardy. Kakalarynyň ýatan jaýyna tarap ellerini serip ızlaşmağa başladylar. "Kakam gallay, kakam gallay. Kakam näme üçin gallay? Kakay, sen näme üçin gallyň ay?" Ýene de aşakdan ellerini gargalyjyp düşündirmäge başladylar. Şagyr diňe ejeleri alkymlaryna gelip, "Goýuň sesiňizi. Kakaňyz bar ýa ýydymyzdan demdiň jalyp. Bu duruşuny ekidip näse onu öldürjekmi?" diýenden soň aglamaryny goýdular. Aşak çöktüler. Eýem gaçan göz garpaklamagy ýetişen ýorgony şatyrt şatyrt etdirip üstlerine çekdiler. Şo wagt Manzara aganyň ýanyna galýanlaryň biri algaçlap kerulmaşyň ýanyna bardy. Haşgaş edip, "Ýaşuly, birden bir bolmady iş bolaýsa näse kek? Ýanymyzda pil hileme ýok" diýdi. "Ýerim doň. Üstüne de dağ ýeri özüň bilýän." Onun gaýa gopy ýok ýerine muşokkat baryny ýagdyryp duruşuna kerulmaşyň gahar geldi. Ol, "Piling bolanda ne?" diýip gözlerini arartdy da, soňra bir zat ýadyny düşen ýaly böwründen dedi. Ýoşa görledi. "Hiç adam bolmaz. Birden bolaýdy. Biriň ýanyna galyňda beýlekiň, golyda guýlary habar bermägidiň. Kuloklaryny degir bilseňiz ýygnarlar." Olaň bu görüňlerini Batkydyň gatbar gaýaly pissa gaşlaryna börenip oturan gozaman dağlar eşden ulaýmasa, özleriniň başga eşden adam bolmady. Epesli aran açan toňlar. Ýöňde uly oý görünni. Ýolagçylaryň duýdy oýlan, ýer oýlan duýdy. Ýomutgarlan diýişýän sözleri üzlüm saplam ol nädiň gulagyna gelip başlady. Oýa inen toňlar kerwen durdy. Ýolagçylar ulaglardan düşüp aýda okudylar. Soň ýene de ýollaryny dowam etdirdiler. Her ýerde çaşyp ýatan adam hünklerini, uzu saç bagly, örümleri saç ýüzli, örüm saçlary göz düşenden ol nädiň iýini jyglap gitdi. Ol şu ady dile düşen oýu. Mundan 10 ýyl boly öň bir giden ýolagçynyň bilelikde garalan oýuna girenliklerine göz ýetirdi. Ol bu hakda ullardan kän eşdipdi. Aýdyşlaryna görä bu oý Batkydyň üstü bilen eýrana geçip barýan ýomut türkmenläriniň hökümet tarapyndan garalan ýeri bolmaly. Geçekçiler şonu "Bize degmäň, biz geçip barýas. Ýurdumuzy taşlap göçüp barýas. Aramyzda oglanyşok aýal ýetatba" diýip ýalbarypdyrlar. Aman dilepdirler. Emma şonu da olaň iki tarapynam gabap oko tutupdyrlar. Geçekçileriň ýaraglary näraç gaýtawlary bolupdyrlar. Gaýdusuzlyk bilen söwüşipdirler. Öýlerini oka berip, naçarlaryny, garry urtularyny, çaga suwlaryny aňryk geçirjek bolupdyrlar. Bir ýagdaýy aňan gadal goşun olary samolyotly, pulemyot okuny tutupdyr. Tükünýän şeýler gyrypdyrlar. Gaýdana düşen gowurga ýaly. Oýuň içinde iki ýany sırpynýan bosgunyşylaryň ahyn alylary asmany göterilipdir. Ne güzel gaýylar, natwan gelinler, nowjuwan ýigitler gum garbapdyrlar. Telim bunu geçen soňam, şu oýdan iňilli, sagat hisleri eşdilip durupdyr. Gany bile gatap galan enelerini emjek bolup, sowuk ketege dönün emmelerini soru. Ahir soňy öýlerim ağzyndan ölüp galan şagalaň çedetlerini gözlerle görenlerim bar. Bir aýalyň ölenden soňam süýdü kerilmändir. Üstünden barıp alıp gaýdýan çalar, çagazy onu emp ýörüpdir diýen görüň marýylar arasynda. O nädik, şo görüň her gezek eşdenni, gorkunç ertekidiňden ýaly.
köp wagtlap özüne gelibilmän gederdi. Onu esasanam şo geçegişleň içinde gollary gurzokluza gyýjagadlaryň bar ekenine gynanýardy. Çünkü esli mahal geçen soňam ýene-ki zatlar bilen bir hatarda şo ýerden kän gurzoklarym tapylyp durupdyr. Ine-de ol şo pazyl wakanyň bolan ýerini öz gözüyle syýnlap barýar. Ol üstü gyzyl baýdakly, ýöneköýje bolsa-da, pagtadan talynan ak mektebiň içinde okap öwreniş boýunça Beýik Lenin tarapyndan bina edilen hökümetiň Stalin ýaly parasatly serdaryň ýol başçylygy aslynda ajaýyp ýeňişleri tarap barýan hökümetiň bidarty geçip barýan bir topar biýguna adamlary. Agar türkmen göçüni şeýle biregimlik gülen gıranlygyna hiç ananyp bilmeýärdi. Dogry. Mektepde baýlar bar edy, basmaçylar bar edy. Olaň zalimliklary, owa aktivlerini, muallimleri, kalhoda girenler gynap öldürnükleri bar edy. Kän gurrunlar eşdilýärdi. Okuwçylarda olara garşy ýegrenjemler ödülýärdi. Ýöne leşden ýaňa leýs bolup ýatan bir meýdan ol nädin aňyny bulaşdyrdy. İki odyň arasyna goýdy. Kim bolanady? Bular ýaly harapçylyk oň ýaş ýüregi kabul etmedi. Onu da aman dilep, uruşsuz höwüşde geçip barýan adamlary beýtmek. Üstesine olaň içinde ýeli gurzokluza gyýjagadlar bar ekene. Onuň şo geçegişlere gyrmaklyga buyruk beren adam tapagady. Süleyman peýgamberiň gaşyny eltesi. Olaň näme üçin beýle zarymlyga baş goşanlyklaryny bileti geldi. Hökümeti guran adamlar kelleli adamlarmış diýerler. Diýmek ılymly, akylly adamlar bolup, şular ýaly işler edýän bolsalar, onu diýmek, olaň kalbyna pakirlik ýok bolmaly. Ine olaň birem kakamça ýok. Kakasy adam düşünün. Ol nädin bokurdagy doldy. Kakasynyň galanyna mi ýahenidem ýomutgyrlygynyň täsirini çykyp bilmänmi? Bir görse böwrem gözüne ýaşaýlap otyr. Näme üçin rinni ýola uçurdyryň tetüni çykanok. Boyunlaryny sallaşyp dymyşyp barýarlar. Asyl şo gün. Güni duýuram, olaň gürleşip uğurlar bolmady. Kerwen bu gece Saryk Gümmezli diýen guya barıp düşledi. Şo ýerde Mandar aganyň obudaşlaryndan biri bar eken. Ol ýadyly daýdan tanap, çağalary bilen bilelikde öýüne gitdi. Çaýyň gapdary bilen taçak dolanan bir piti gowurdak goýdy. Tabada etli nanyny bişirip berdi. Köpden bäri doýugaryn iman ýören çağalar madaly garnlaryny ýazdylar. Öýýetinden atdygy Mandar agadagynyň ýydyndan teke Gümmezle geçecekdigini, aňry uzy ýagdaý bolsa alyp geljekdigini aýdyp ýer gözünden ýatdy. Gün guştogaly berennedi. Bular ýöňümden çykaýdylar diýip Mandar agadagy bilen dolanyp geldi. Gakalarynyň düýünkä görä kän gowlaşanyny görüp çağalar begendiler. Olyny düýünki ýaly galpyllap oturnak, äňem şakyrdanok, tamranogum. Ýöne az kemis görýär. Asgynym ýok diýe. Gördäp duran ojagyň başyna hediledip, burçluja uğuna çyşan töňgürün madaly ýözündir södi. Burçok der bilen derdi bir alaň bary çykyp giden ýaly boldy. Uğrajak wagtlar ýene-de gartyrap başlady. Günnogordan ýuwsyan çapkyn şemal torgoýlap ýagýan gar güýçli tyrgyny gördi. Gurbany etdigim. Edel bilgeşleýin edýän ýaly. Dip Mandar aga nägili deflerini. Gepin gysgasy ýagşy. Olar şo gidip oturuşlaryna ýene-de 2 gece ýatyp, öýden çykanlaryna 5 gün diýileni torluýynyň soponçylyk edýän sawgadyna morgala bardylar. Torlu bilen aýaly äşe kidi, bulaň öňlerinden çykyp garşyladylar. Tutoklap öýlerini saldylar. Ýa-da daýda torluýynyň 7 ýaşlarynaky ogly Akmyrady, 3 ýaşlyjy ogly döwleti bagyryna batyp oguşady. Wah balamyň balalary. Diýdaraňyz görmäge zahar boldum. Ertesi irden kerwen Mandar aga bilen hoşlaşyp aňyrlygyna uşga tarap gitdi. Agasynyň zaýyny görenden ol näden ýüregi gysyp başlady. Çünki ol zaý diýip zaýam däldi. Adam moý çukur gadylyp üstüne çöp atylan ýer kümedi. 2 tane gary öý badiýa emesen, asyl goýunyň başyndaky ähli zaýlarym şolar ýaly. Bir ýagdaý torluýyň öýdi. Biz o öýden bu ýa göçüp gönüp ýörmeli bolýas. Şoň üçin ymykly zaýam edilem zok diýip düşünürdi. Onun yer kümesini hemmesine bilelikde yatara ha değil. Arkayım oturur diye tapılmadı.
Yatsak wagtlary torly bilen Mandar aganyň özem bir ýerine gidip ýatmaly boldular. Mandar aganyň torly bize bir baramyzdan başymyzy sokor ýaly sömürgüji edip goýanlar diýip ýol boýy edip gelýän tamaşa çykmady. Şonda da onuň özüni müýün duýman wala edip oturşuny görüp, oğlum bir hili göçmerek, başarmaca giyişin diline solap ýören, parlan kuşrak saýdy. Onuň öýünni özüni diýsen, bir herişken duydy. Oğlunu bir häsiýetiň nirden geçenini biljek bolup kötünni. Aňyny aktardy. Hakybatyny dördü. Şagan ymly tanap bolanokda. Ya soň üýtge berýärmi näme diýip içini gepletdi. Demen uludun aldy. Hay ýok, bar bolup bilişi dürüşümün. Hasyl Mehmetşan üýtgümez diýenne tenne o degden ýaly ennam jan lowlap gitdi. Owan terkedene goly gelen soň bir hili ýüregi ýiten oglunyň ýylasyny duýan ýaly ol hädi men bir ýerden çykajak ýaly boludurdy. Şol ogul hakykatdan hem diýeri bolup ençe meýil bäri göwnüne guwar baglap ýatan gumanyň kalbyndan müdümlik ýok bolup giderini Allahdan diledi. Şu ýerde bir näme guruplany bilse, ebeteň tapyp Owganystana gaşmagy. Käbilin köçelerini, hyradyň mehellelerini torj edip ogulun tapmaklygy ýörenidi. Şular ýaly maslahaty ogul bolup, ağa bolup odurluň ahyrda yalandan şundan agdamanyň üçin toruldan kiyin etdi. Şoňuň ertesi eýem oň barjy umydy puç boldy. Baltada daşa degdi. İş torap müdürüň ýanyna barsa, ol ýöňü küstürdip, bir serhit ýakady ýaşuly. Propiskasyz iş almak bolanok diýdi. Mandar ağa durun ýerine aşağı çökdü-de serepmeden gaýdyp seňselen ýaly esli mahal ýeňsini tutup oturdy. Näme diýjegini bilmän ýaýdanny. Ýoluň beren adabyny meter özüne adam hökmünde, daýhan hökmünde garalmaýany üçin, adamçylyk hatyrasynyň, insanlyk mertebesiniň el ýaly möhürli kagylça görülmeýäni üçin kemsinli. Giçelli. Gelgelinni. Gara zähmetem şeýdip ýalbar bolmaly bolsa bilmedim-de. Diýip başyny ýaýkady. Hırçyny işledi. Işledem molýa da näme? Läme çekdem molýa da näme? Ogurlyk edem o gamenlip edil çağı ýaly ödelenni. Emma peýda degmedi. Tawhodyň direktoryna, mal oturna çen ýalbaryp çykdy bolmady. Gaýsynyň ýanyna barsa-da, "Düzgün şeýle agam, inni ýönkünlik ýok. Bir hökümet gaty, berk hökümet diýip şowur diýenlerini gaýtaladylar durdular. Berk bolsa, düşman üçin berk bolmaly. Men muň öz adama. Men iş toraýana, zähmet çekşek diýene. Bolanok ýaşuly ýokardan görkezme we torlyň maslahaty bilen o guşgada gitdi. O ýerde de oňa şolar ýarrak jogap berdiler. Gitdi, gaýdan ýerinden uçotdan çykyp gel. Miliskeler propiska etdiler, iş alarys. Näme alman, iş känmizdi. Odalam itin görmünne geldim. Sül çaga bilen hiç bolmany ýaçykýan sabry iş beriň soň gidip çykyp gelýärin uçotdan. Öňürde çykyp gelmeseň bolanok ýaşuly. Ýaşyl pagonlar günnügün aşa barlap durlar. Mandar aganyň sarwa ýa propiska da soran okdy, uçodum diýesi geldi. Emma çekinni. Şeýdibem ýygyna gaýtdy. Gelip torla käýinni. Bular ýaly ýagdaý bolsa öňünden aýdaýmaly kenýeňe. Näme bilen näka beýlip ýerde turjaklaryny. Ýadyma da düşmendir meňe şu atlar. Kaka düşün. O ýere bir ýere ýüz tutup barmaga girin, torlyň gaýrat satmady. Ondan näme? Baraýany da oňa da şowur diýenlerini diýerlerdi. Oňa Mandar aga da düşünmän durunok. Ol öýleri öýde ýok wagtlar ogulunyň emelsizliginden zeýrenip oturan aýalyna da şeýle diýdi. Näsinä o görüli. Aňarsa baýatadan, han gyýynyň bolmasa, doğup döräli we gara zähmetden başga da bilmese. O bir pukaraçylyk bilen ýaşlygyndan ýüregi çakylan, öýkünniň esli giden çagy. Aýda bir goýun bilen 30 kilo un berilýänini bilipdir. Şoňa da şu ýeri dünýäde iň bir elpeşelpelik ýerde öýdipdir. Benim hiç daha teljerip geçmeyen muňa şo gep bilen göçüp gaýdypdyr. Wessalam. Ene de düşen günümiz. Herlen bäri söýerleriniň ýüzüne çiňerilip gürrüň näme hakda bar ýanlygyny ýaňy aňan oğul nädik.
Kaka sözün soňlap dyýjagalaryna galdy, agdynyň ejesiniň gulagyna gol öýletdi. Bir goýun beriň, bir goýun. Bir goýun berseňe düýderler. Ýad boludaýdy. Usulluk bilen gyýdynyň buğdundan burdy. Otur gömüllü. Senden zat soraryn. Ejesiniň gözlerini ýygy-ýygydan ýumjukly düşünden oğul näzik ýakyndan bir zat aýdanlygyny sezdi. Bir düýürmek bolup barmazygyny işledi. Aşaklyk bilen kakandy eretdi. Onuň titir edip uğranyny görenden ýeňjagadlar bilen ýüzüni ýapdy. Tüýşönükläp baryp ejesine gysyldy. Ýüzi agesge dönen mandaragy başyny aşak salyp öýden çykdy. Ol barybir ýene-de oğulunyň gepine gitdi. Bolmasa häzirlik üçin men ýanymda gymyla bersene. İşläp ýörenin görseler, göz görtele hakyny köýdiretler ýoklu diýenlerine kulak asyp torla goýun bakışdy. Goýdan suw çekişdi. Aýalyny çağılaryna işletdi. Olaryň biri zalyatrlar teretse, biri goýun ýatagyna ryssalady. Oturaçan geçilen ennamyna kireliň saldy. Agylyň bozulan ýerini dödüşdirdi. Şol atlaryň daşyndan böri torluýun eşegine minip oduny aşady. Oğul nädik gelinejetiň öý işlerine kömekleşdi. Döwletçigi göterişdi. Soňa waka oňa edil bir mahallar gurjagyny öwrenişdi. Asal eliniň goýasy gelmedi. Çağı da muňa öwrenişdi. Ejesiniň öňüne otyrkady ellerini serip oğul nädige tarap owsuny berdi. Ýeka bir döwletçik däl, akmyradan bular öwrenişdi. Käte böwri bilen oduna gitse, käte oğul nädige tamdyr toguluk şöýür syýrışdy. Ene diýip girse çyksa ýadywly daýdanyň bir syýyny elinden goýbermedi. Düýüniň günkü başynyň geçiren agyr günlerinden soň bir giň migdaryny ýazylyp ýaýramak, ulular bilen ýer turup giç ýatmak oğul nädige üýtgeşik lezzet berdi. Eliniň boşrak wagtlar ol alatlarda galan mehriban obasyna düýünden meňdemeýän. Bir üýtgeşik mekany iýene ganyk ýynnamak üçin dyrmaşyp daglara çykdy. Gaýanyň sür başyna kuş sagy ýaly joň koruşyp oturuşyny ulgam bolup gidýän baýyrlyklary. Şol baýyrlyklar bilen gen suratda aýrylaşyp oturan ýüzleri daraw, döşleri kesmek ýylsar gaýry daglary. Kelin saçy ýaly teýrek görünýän ýaban agaçlary uzak wagtlap syýandy oturdy. Käte geçip barýan keýik ýa gulan sürüsü gözüne kaklaşdy. Zewi ýerinden turup, "Waýy, ony, olary. Waý, olan goýjadygyny" diýip guljagadlaryny galgatdy. Şonda ol aşakdan teredip duran jigileriniň gözüne alasmana pelpellep ýüren lasyn ýarylyp görünýär. Agasynyň çöpe bürenip oturan hüttüjüne göz düşende bolsa, oğul nädigiň bar keýpi uçdy. Kakasynyň urtut simölüge saly bermeýänligi üçin gynandy. Torlu ikidiniň her gije birnikide ýatyp turup ýörüşlerini ýatlap, onuna gowukdy ýatanyň gowudur diýip pişirdi. Biriniň eşdäýmeginden ätiýaj edýän ýaly şolar ýaly derrew tögürüň garanjaklady. Ýerkümäriniň içindäki dara diýreligiň ahyr bir gün bir belaň üstünden elçijegini ýüregi syzan ýaly tiskine demaldy. Onuň çaltyrak ýöz gol diýmetine düşýän uwunyň bişirilen çöregi ýyp göresi geldi. Şoň şünem hak paýlayan döwre çenini has köpräk işlemek niýeti bilen şoglap ýerinden turdy, şaglap aşağı indi. Gelişi ýaram bodagynyň edilen gaby süýsäni garbap alyp goýun ýatagy tarap ýeňdi. Emma aýakda olar 2 kiloda uwun bermediler. Ýöň aýdyllar size ýaşuly diýip ýüzlerini kede sogdular. Başda torlum äşedi. Bir sürüde näçe bolup işleseňem her ýene bir adamlyk hak ýazylmalar öýdüp ýöntem pikirden bolsa gerek. Mandar agaňam şeýle pikirden bolmagy mümkin. Ýöne gep onna däl. Gep zähmetleriniň ýele gidenligini, hak ýazylmagyny. O nädigiň öz eli bilen gadanyň ununun bişirilen çöregi ýyp bilmejekdigini. Kelim wagt bäri üstlerini alyp ýatan lakaşanyň öz üstlerinden bäri sogulmajakdyklaryna göz ýeten äşäniň göz görteli üýtgendigini, torlunyň çykkanynda kıyňyny galandygyny. Kakasynyň ýüzüni sallap, eli boş haltaly gapydan girenini, elbet anjanyny görüp, oğul näde kimmeden meter gynanyny. Wahey diýip kidijik el jagadlaryny ýakadyny tutdy. Şonunça jan bolup oğlunyň gadanjyny ýyp ýatanlyklary üçin ejesiniň nähili ejer çekýänligini, taşakdaky nany ören kıyynlyk bilen el dodýanlygyny, käte bolsa uzyýundygyň el urman oňýanlygyny görüp
Odallanym ödetini ödeyip ýörendis bize saga. Bu bolşy ýüregine sygdyryp bilmän bir çete çekilip sessiz ýünsiz ağlady. Özüniň köpden bäri garaşyp ýören apy tupanyň golaýlap gelendigini aňdy. Ýaşy göze başa düşüp barmasa-da mehmanlaryny eşitdirmän hüngürdemäni çykardy. Fähel bahana tapsa tiltenziredi. Gaýryny daş çyksa içki girdi, daş çykdy. Çay demlete çäýiniň gapagyny şakyrdatdy. Taşak goýda dik duran ýerinden gürpüledip ortadyndy. Bellesini bilmän gellimeli däle. Gopol ýaly gop edip kopýaňda bir zat diýen we berýän baran ýerinde diýip oturdy ärini diýgenni. Olam aýalyna haýkyş etmekden geçen gaýtam. Näme bileýin men beýle boljagyny. Bir ay bäri bile ýatmaga da dar bolduk diýip gaýtam başga zatlaryň gurrun etdi. Şondan soň oňum gep söýütdi. Atasy enesi bilen gürleşenini sowuk sala gürleşdi. Bir zat diýselere jogap berdi. Bolmady ýeňseni tüňgürdüm diýerdi. Mandıraga aýarlyň maslahatlaşyp, her zat etmeli bolun, öz başdak ýer kümezük edinmeliligin karary geldi. Ýöne oň içinde näme ýyp içmeliligin mesele düýde çykdy. Şoň şeýle mandıraga ölýänem bolsa oba gidip uçotdan çykyp geljekdigini aýdyp, şoňa çenli ýene de azyjyk gaýrat etmegini aýalyny haýyş etdi. Ýöne oba gaýdyp baraly bir diýme. Ýad boldy daýdy. Bir sekli gözlerini yumjuklatdy oturdy. Gördi. Şo wagtam Torly bilen bir guya suwa iýinýän sopanyň biri geldi. Torly, guşuda saç takaly ösgün egine şu orta bir ýaşygda duşdum. Soraşdym. Men ýerligim plan ýerli diýip siziň obaňyzyň salgysyny berdi. Özüm Owganystanyň geldim. Baýlary goýun türüşüp gidipdim. Gelbem türmäge düşdüm diýdi. Näme üçin düşeni aýtmady. Men bizim guýumyzda siziň obaňyzdan biri bar. Tanarmyň diýip sen adyňy berdim göli. Wah. Ola men agam diýip boýnumdan atylşdy. Alyp gaýtsak bolsam öňürti oba bar baraýyn. O ýerde ata menem bolmaly. Gaýdalym mer gözleri ýolladyr. Eşitseler gözler pelek kurarlar. Ağamın kasoň arkaýyn gelerini. Harzym ýok diýdi. 5 manat pul berdim. Kakan daýyňam bir ýere gelenini bilen bolsam bolaýjak ekenidi. Manzar aganyň en şemi wagt bäri gün-günden ýere siňip barýan göwresi gez boý asmana galdy. Hemişe hüýli ýaly ýere sedip ýören adamyny. Wah. Men aňýadymla. Ýüregim syzýadyla. İşte görekleri geldigim şondan bir direk çykjakdygyny. Bu bir owwan diýilen ýurdun alkymy abi. Şo ýerde bir gyrmyly bolsa bildirip duran ýer abi diýip göz aýdyňa gelenleriň öňüne bag bolup açyldy. Aglap oturan aýalyň ýanyna bardy. Oýun aglama. Oglumyz tapyldy. Indi Mämmedşan bilen her ýerde de hor bolmaz. Ertiýiň ödünni uğraryn. Uşotdan çykaryn. Mämmedşanam şo ýeriň uşodundan çykaryp alyp gaýdaryn. Onu şu ýerde öýrendirse bolmar. Şunu söýlap, Mämmediň ýoldaşlaryna münkür bolup gelenini üçin ol Allahdan ötünüş soramanam unutmady. Şo gün Torlynyň ýer kümejiginiň töweregi toýgana ýöwürli. Akmurat bilen böwrükleri garaburun eşege sırtlaşyp goňşy guýlardaky tanış bilişlerinden käçenini buşlamak etdiler. Torly zanyly öldürüp gelene gidene hezet etdi. Bulutdan çykan gün ýaly bolup äşe de açylışdy. Töweleme, maňlaýyňyz dogry ekeni, gözüňiz aýdyň diýip gaýnynysiniň içine giräjek boldy. Gaýnatasyna çaý özdemläp berdi. Öňüne goýunyny emaý bile goýdy. Ýad boldy daýdy, aýarlygyny edip bir bady. Başyndan sowuljagymyzy begendiýe. Medeň diýip içini hümledenim bolsa basym ýazylışdy. Hä diýmen, öýkü kine iki tarapyňam ýadyndan çykdy. Ertesi ýerden göçüp gelenine aýalyny münrip gelen eşegine münüp manzar agy gün oba depdi. Öwrenişen mekana tarap ýoly düşen aňan ýaly eşegem gaýdyryna aksyna görä aýaklaryny has ýeňil aldy. Kiçijik toýnoklar dokmak akýandarak ýaly. Ýerinde en aýjy keşde galyryp göz ýylmez şartlyk bilen ak gar üzere gaýmalaklap gitdi oturdy. Düýnüň günüm hiç bolman ýad berseksän. O wagt elber diýmesene diýip aýalynyň ýanyna buruljurak oturan agras kişiniň göwünde bolmasa, şol salpugulok çaleşek göwrewliğiniň gıýratyndan daýaw görünýär. Manzar aga
İlki öz öýüne bardy. Gapsy edil gidennäki yapıp gidişi ýaly. We, Mehmetcan adamsy öýde oturmy ahir diýip öz-özü hümürdedi. Daşkırak garnaşlaryna kabardy. Öňünden çykanlardan soraşdyrdy. Emma Mehmetden gördüm bildim bolmady. Goňşy owalardaky da yegenlerine käçen aýlan çykdy. Ahyram entek gelip ýetenlerler. Ýolludur diýen netije geldi. Öýüne gelip 3 gün garaşdy. Birdenke öýde ýok wagtym gelýmesin diýip şol 3 günüň içinde eşegine ot suw beräýmese gapydan bir ýermem daşlaşmady. Şeýdip 5 gün garaşdy. Bir hepde garaşdy. Ahyram başga alaş tapman başdyň ýanyna bardy. Barda ady boluş ýarat düşünürdi. Şoň ýoluny göz dikip gelelim märi. Sen ýanyňa salama da gelip bilmedim. Innem özüň maslahatyn beräýmeseň diýdi. Başlyk şo günüň özüne 2 adamy tejeni berdi. Otly bilen mary guşky tebitlerine aýlanmaklaryny, ähtiýaçdan şo etraplaryň türmelerini, organ idaralarynyň barlap görmeklerini tapşyrdy. Ellerine kalkolyň adynyň haýyşdam ýazyp berdi. Möhür goýdy. Bilip bolmaz birden bir ýerlerde harjady guturyp ýatan olaýmasyn diýip ellerini epetli pulan berdi. 3 hepde diýlenni. Olaram ýitikden derek tapman geldiler. Mandar aga, bu olsa öňküden meter gynanny. Gördüm diýen bar. Owa çek diýenni eşden bar. Emir bileke bir kortoda diýip telim günläp serimsal bolup oturdy. Soňa baka göwnlük görmäge gelenlere taňyr ýakyn diýmäge de yaramady. Bu diýaly jaýda bagyryny sowuk ýere berip 5 gün ýatdy. 6-njy gün diýlenni edil teke gümmezlikdäki ýaly üşüdip turdy. Eň şakyrdy. Süňňi galşady. Bu gede goňşy olamlaryň getirip beren buruşluja uğnaşlarynyň ham başlygyň ýörüýte adamy berip şäherden getirden däýer dermanlaryň peýdasy degmedi. Ol 10 gün diýlenni zordan özüne geldi. Atşýalym gözüni gapadykdy. Gapdan oturunlardan Mehmet gelmedimi diýip sorady. Biri halyny soramagy gelse-de Mehmet gelýän diýip gowsunny. Öýüň içiligine garamazdan gözüniň üstüne elini kölegür edip ýüzüne şiňerdi. Başga bir ýerini görkezip ine Mehmet şu diýerem ynana aýarly görünni. Bir günem başlyk geldi. Mandar aga şonu oňa o ýerde de özüniň gaty bir ýerle bilmeýändigini şekine aýtdy. Başlyk sarkoň alkymna dykyldy. Mandar aga, öňem sen urşup töwüşüp gideňok. Hälim bu da çağalyň hilak edip bermedi, gaýdydyňa. Propiska diýip horlayan bolsalar kıyın işdäl. Günü birin şotdan çykaryp bereriz. O ýerde propiska edip sen iş alarlar. Ýöne ne körüň ne bilet ýerinde entap tentap ýörüp, bir ýerde öýüň işiň barka. Öwreşen bolsa goý torlyň öýde galy bersin. Sen gaýt. Hudaýa şükür inni bir ýerem gowulanjak badym. Gutulaň soň ulag bereýin, gitde getir çağalyňy. Ýa-da adam bereýin göçürüp getirdiler. O ýerde o zagadlaryň hem kör goýursyň sen. Internada ha sen bermersiň. Her guýda da okuw ýokdur. Ola şaklyk bilen gürrüňdeşin uýuny seretdi. Teden pedeldi. O bolup geçen iş üçin öýüň horlap ýörme. İl sen tanamandyr onu. Mandara kän oýlandy. Ahyram ýüzüni ýerden galdyrmany şeýle diýdi. Maslahat başlyk. Ýöne adamy ýer oturma, özüm giderin. Adam şekilli hoşlaşıp gaýtmasam torlu gaty görür. Ýygy-ýygydan açılıp yapylýan saçagyny, öňkülere görä hat şalt gowdaýan un haltasyna ýygy-ýygydan gözaýlayan äşäň ýene-de dünýä daralyp başlady. Gaýnatasynyň wagty bilen gara bermezligi, Mehmet'in gelenligini ýa gelmeýänliginiň bellisiniň bilinmezligi. Bu artık maç ýüküň başyndan wagty bilen sowulmajokdugynyň alamaty diýip düşündi. Her gede kamir edenine uňyň gytlygyny diline solady. Yapıp gelenine soňky döwürde bişirýän nanlarynyň bir bereket bolýanyny diýerenni. Ýa çykdy, gaýnaw suwa aşkyn atyp içäýmesek, çaýymda motorda diýmäni çykardy. Ýa boldy daýda boldy. Egernen direk bolýança, urgular sessiz ýünsiz çekmeklik ýüregine dugdy. Oğluna da duýdurmady. Mandaryň Mehmedi alyp gelerine, bar zadyň öz-özünden düzelerine garaşdy. Geliniň darykmagyny,
Wagtlyň ara düşen kynçylygyň netijesi diýip düşündi. Gaýyn hökümine giňlik ataldy. Gelini her gerek hüngürdänne, könüji endigine göre gözlerini yumzuklap oturdy. Ýaşanyň gülün beýni damarlary sar ýaýyň kirişi diýi dartyryp ýetjek derejesine ýetdi. Biýagdaý böwrü bilen Akmurat aňmatady. O nädik aňdy. Bugün bolmasa ertir olmasa biri gün ya ejetiniň ya gelnejetiniň birinin ýaryljakdyklaryna da ynandy. Her gün ertir giz akşam çay içilip çörek ýylýan pursatlary, çäýnek käteleriň, çemçi sanaklaryň şakyrdatyndan, duýdansa çykýan her bir batly sesden gorkup tisginni. Gelnejetiniň ýüzi agraly berdigem, onuň göwünü aglamak üçin ýöldüriniň beýde ýada adam dälle, bir tenne bir janlyklaryny subut etmek üçin aglamakda ylgap baryp, döwletçi elini aldy. Bir buruşda oturup oýnatdy. Öňüne aşyk dökdi. Daşyny puta orap, daşarlaryga maýlap berdi. Her gedegem gelnejetiniň ýüzünden üýtgeçlik gözledi. Şolar ýaly, äşe atkem açylışda öz emgeginiň ýerine düşenligi hasap etdi. Mandaraga başlygyň beren düýesini gidip morgala tarap ýola düşen günüm. Şo gün äşe agşam aralar bir tamdyr nan ýapdy. Getirişi alam gırt ettirip demire puşak bilen çörekleriniň arkasyny gydyrdy. Kedeklerini ayırdy. Soňam deme çyksyn diýip köneje taşagyň üstüne serdi. 6 gün birden dogan ýaly lowurdaşyp duran 6 sany melem atsaknan, üstü çöp bilen batyrylan şeýgili ýerkümäriniň içini şo dem el ýetmez köşke uşatdy. Ol nädik bilen böwrü kiri, ýadyly janyň gapdalyna, Akmurat bilen döwlet bolsa ýaşanyň gapdalyna seslerini üýünlerine çykyrman oturdurlar. Täze çöreň ýakymlygy ýeti agdylaryň suwurdyp barýanam bolsa, hiç gaýdy ýerine goýulganok. Döwletçik bir ýerinden turup çöreklere garşy jompullar urady bolun, Akmurat togdup bardy da jigitini garbap aldy. Getirip öz ýanyna oturtdy. Ul adam ýaly barmagyny agdyna eltip "Çüş" diýdi. Hemişek isleýän wagty omurp alyp ýören çöregine näme üçin el urmaly däerligine geň galan çagy gözlerini tegelep ejetiniň ýüzüne seretdi. Ýadyly daýdanyň gözleri öňkünden has şalt-şaltdan yumzuklap başlady. Eller tanrady. Doýdy titretdi. İçeri agyrdymışlyk aralaşdy. Ol nädik düýrügüp bir gysym boldy. Öňküsinden beter kişeldi. Hemişe tamdyrdan gelişi ýaly bir nany ýylyjy bilen ortada goýýan äşe bolsa, sarsman otýar. Ol hatda öz şagyryna düýdi berenok. Döwletçi Halis Süleman ýeje nan diýdem göli ajdarha ýaly haş edip oğlunyň ýüzüne adgyryldy. Näme? Nanyň deşillimi? Ýaňjydyň nan. Zol bokurduğunuzdan dıkıp oturýaly men atam haradman nel. Şol sözüm ýadyly daýdanyň enişeme wagt bäri pürüpür bolup duran sabyr kädesini düňderdi. Ol nädip ýerinden turannam? Saçaň başyna nädip barannam? Tegelenip ýatan çörekleriň iň kiçigini garbap alagady. Ýedil dukançynyň mata ölçän näkdi ýaly gollaryny giýiňden aýlap, çöregiň şäriýekdenem gowragyny bölüp alannam. Medip henidem Akmuradyň öňüne agdyna oturan döwletçiň eline tuturannam bilmän galdy. Şondan soň dik turan ýerinden ýaparylyp äşanyň ýüzüne seretdi. Menkilerden gysganyp özüňkileri az etme gelin. Ol ýerindäki çörek ýerde goýjak ýarym etdi de ýene de goýman epetlesen döw boldy. Akmurady tutdy. Me? Galan ýartynam iki bölüdi. Birini ýok. Men iýjekkä diýip oturan ýerinden töre tarap götünjekläp uğran böwrüniň eline berdi. Me? Beýleksem oğul nädigiň eline tutturdy. Me? Şeýdibem. Ýerine bardy da oturuverdi. Ýaşa dolan gözlerini yumzukladyp has-has etdi. Näme üçindir kellesem dyýgysızlyk bilen iki ýany ýaýkanyny durdy. Oğul nädik gejedini henide çeni beýle perişan haly görmänni. Äşe gaýynyň ýüzüne alarly. Näme soýança ýürekli ýarylyp barýamy? Ýadyly daýda tezini çykarmady. Muňa äşan hatam gahar geldi. Millekçe yer berseň, ýere ýetini ýerden çykar etse ogular diýdi de tatap ýerinden turdy. Agaçtanyň üstüne başly barat eplenigi duran goşlaryň ýanyna bardy. Gyzylala çitmatadan tikilen galyň ýorgonyň arasyndan nasly çüýjäni çykardy. Ponk getdirip dıkyny açdy.
hemişe bildirmän atýan bolsa, bu gedek syla hormatam ýadyndan çykardy da çepeliniň aýagyna epetetini goýdy. Sagelilen toppuzyny saklap arkana ýyşdy. Diň böwgüne garap duruşyna çepeliniň aýagynyň nakyna agdyna atdy. Dakadan dakyp çüýşäni ýerine goýdy. Aýrany kakışdyrdy. Dişleriniň aragy jymyrdap ugranynym nasyň bady beýine wurdy. Gözüniň agy bulandy. Gapa tarap ýaýkanjyrap barşyna dodoklaryny mümkünledip agyna gyşartdy. Toýla biz aýdaýyn. Ýazgyly daýdan şonun artykdamasy gelmedi. Baraýt. Torlyň atasyna daýt. Ol ýeline ýakynany näçeklerini bilmän ankarşyp oturan şagyra tarap elini aýlady. İyi beriň. Emma şagyryň birim çöregi agdyrmady. Hällen bäri goýunlary agyla saljak bolup, aly galmagal turup ýören Torly garankyda aýalynyň ýüzüni gözüni saýgyrmady. Birinjigine bir oranyp sapgyn şemalyň garşysyny ýantaklap gelişinden bir belanyň gopanyny aňdy. Süňňi bir ýakamsızlygy sızdy. Süýekleriň içinde bogunlaryna gowşuntylyk aralaşdy. Agyla girmejek bolup gaýra gaýşýan goýunlara haýbat atanna teseniň öňkü wady bolmady. Aýalynyň habaryny alandanam "Ey mene näçe milýän nälerin how" diýdi. Hamala o zatlara goşulmak islemeýän ýaly. Goýunlaryň hemmesi agyla girip bolanlarynyň soňam oňa güýmenen bolup, agylyň daşyna kögejekli diýerdi. Zol, agylyň agyna germelýän agajy barlan boldy. Agylyň ahmarrak ýerlerine çöp batan boldy. İtlerine zabzyny, gara çatmasyna gitmejek bolup herdar etdi. "Näme how? Keltetir keren ýaly ýydyma düşüp ýördüň. Bar git" diýip aýalyna da adgyryldy. Taýagyny egine atyp, ýerkimözüniň gapdalynyň girennenem. Manysyny tirmedim ýa diýjek sözleriň nira baryp degijegi bardy oýlanmadym garady. Ejerine tarap gözlerini alardyp, ýüzüni gary örtetdi-de çağanky ýalyny aýyn zat etbilen. "Eje, sen näme nanlary äşe bölmäke böläýipsiň" diýdi. Dolup taşyp oturan ýazgyly daýdy, ýalt edip oğlunyň ýüzüne seretdi. Gana tygyrlan guş ýaly gowsuny da gollaryny galgadyp goýberdi. "Böljek. Janyň çyksa da böljek. Şu çatmadan çykýan sama böljek. Näme bölmän? Gelgelliýip aglaryn. Gelseň gapym baglaryny ýaly. Şondan şoňa getiribem, şumy diýetjek hormatyň. Ejeňde emmen. Sen bilen dargarna depşen şagajyklar dälmi şagalar?" O ýerinden galdy. Agyr şagwada galan ýaly boyunlaryny ýygyryşyp, ýeginlerini gyzyşyp oturan şagalaryň elinden tutdy. "Ýörüň. Goýun ýatakda ýatanymydam gogudur." Ýazgyly daýdy. Böwri bilen oğul nädigi syňsyrakladyp alyp barşyna oğlunyň ýüzüne dikan garady. "Gözläýmegin, iýdäýmegin. Kakan gelýänse gapy gederin gülün, saňa ýüzüm saraltman. Geldigem giderin. Aslym sen ýalyna mart oğlu penalap, garagyşda ýurdaşyp şondan şoňa gelenden şo ýerde ağzymyzdan ölen wursak gowy bordy. Mämmet şan gelen wursak bolýa." Ol oğlunyň "Ya ýeje, dura. Sen bir gepe gulak salaýyn. Men ýeýdijek bolam mowa" diýenlerine gulagam atman çykyp gitdi. Şo gijany o çağalar bilen goňşularynyň birininkide geçirdi. Torly iki gerek dag ýydynyň baryp tögellä de gulag asmady. Ertesi guýda oturanlaryň öýüne ýeke baryp ýol harjy sorady. Süýji kagazlydy. Hopbukda oturan tanışlarynyň kaçyny aýlanyp çykdy. Kim nan berdi? Kim bir kübelek çaý berdi? Pul berenem boldy. Kakalara gelerde garaşakka gitjek. O şöňe süýren otlanyp gitjek, göle gitjek. Eliňizden gelen kömek ediň diýip ýazgyly daýdy. Fermemi diýerine de ýüz tutdy. O da jüýsünden 5 manat çykaryp berdi. "Näçek daýyňy? Seret ýakasy. Propiskasy bolan ok diýip durlar da. Bizden rogaty görmäň, ýogsam işkänem göli" diýip hümürdedi. Ýazgyly daýdanyň gölün agzyndan wot çykdy. "Eýinni boýumyz bilen gyzyl berseňizem durjak däldiň. 20 günüme aşyk. Hiç kimden gatam göremzok. Maňlaýymyzdan görýäs. Yerkana kuşýal islen ýerine uçup gonyp ýören Fehray Türkmeniň beýle darçylygynyň içine düşenini häwleýin. Ertede ýerden mandaragy düýesini ýyryp guýaýynny. Şagalarynyň näme üçin oğlunyň öýüne dälle goňşularyň kuda dugyny görün, ol sorajak bolmady.
Ýazgurly daýdanyň salam helikden emýän ilkinji sözü şu boldy. Hany Mehmet can gelipmi? Barypmy? Mandar aga ýüregini tutup aşağı oturdy. Başyny ýaýkady. Ýazgurly daýda pat etdirip yumruklary bilen kökregini urdy. Wah, bar umydım buçully. Barca umydım köýdi. Ýalňy ýapyşylgam weýrana dönni. Onuň şo wagt oba degdeti gelmedi. Büýürdi de galasy gelmedi. Şo wagt onuň bir jewri kän, jepaty kän gamly dünýäni garny ýaragada göwsünden çykady. Egerde aňruzy bir ýerde bar bolsa, başga bir dünýä aýrylaşady geldi. Kapıda torlu göründü. Kakadırın salamlaşdy. Mehmet'in geldi habarının yalan ekenini eşitip gözüne yaşayladı. Ola görenememçin, gürleşenmemçin niye deyip, haber getiren soponu yatladı. Öyden gaýdyp, kapı gelip ejetinin öýdüni uly ile maskara diýendini aýdyp seyrenni. Ýörüňe öýe baralyňa. Indi ol beýdi oturmalyňa. Mandar aga oğulunu dözmedi. Ağırlık bilen ýerinden turdu da aýaryna öýdündi. Ýörüň baralyň. Erteri ýerden şo ýerden uğramasak gelişikdi bor. Men sizi ýakitmäge geldim. Torly ýol boýy kakadan ýalvardy. Kaka. Bolwer melekeniňizde pırpiska da eder ýörerler-de. Emma ne atadan, ne ýeneden hiç gaýdyndan ses çykmady. Ertesi ýerden Mandar aga düýesini Torlyň işigine çökerdi. Hemme zat edil gaýdanyň aklar ýaly boldy. Iki tane ýorgon, iki tane paltas çykyp duran köýnezi ýorgonçy, iki tanem salyk açan keçiden ibaret goşlaryny düýürläp, düýäniň üstüne ýürek ýatadylar. Oğul nädik bilen böwrüne şoňa mindirdiler. Ýazgurly daýda eşege minni. Bir ütkändat o da Mandar aganyň öýüde piýada gitmeli boldy. Şoň üçin owsary ýerini aldy, düýäni turuzmaka, hällen berdaşyna hozanyp golup ýören oğuluna elini tutdy. Wagt öýüň habar tutaýmasaň, bize nahantama bolma. Ol ýudunny. Soň ýanlaryna da gelip bilmän, öýde giri bilmän arkasyny çöpküme ýapla oturun eýşa ýüldünny. Sag oturuň onna gelin. Taňry arkadan eden hyzmatyňyzy. Döwletçan sag bol oglum. Eýşe. Goltuğunu göçe tarap gowsunyp oturan oğulunu ýere goýberdi. Mandar aga moýtuklap gelýän agtygyny guzagyna aldy. Her ýangagyndan bir gezek gowşady. Ýüregiň içinde elini serip oturan oğulny eline berdi. Ýazgurly daýdanyň gyrlyjak sesi eşdildi. Maňa da beriňe. Menne hakym ýokmunny. Döwletçi eline berenleriniň hem gözlerini ýumjukladyp başlady. Hamdykdy. Şo wagt eýşe öýe girip jüpnan, goýunyň kakadylyny buğdun alyp çykdy. Şeýle bersem ýa bir zat uğrasam mukam diýeni al töwrüni garanjaklady. Çöpkümeniň ýek tarapyna serligi taşak alyp çörege şoňurady. Bu adam bir könerek halta saldy. Getirip gaýnynysanyň eline berdi. Döwletçi aldy. İki adamy ýa-da çekildi. Fagaman baryň. Öten agşam ýaraşan soňlar ýazgurly daýdady. Gaýra gaýşyp durmady. Sag oturuň. Gelin gaýnynysynyň üýüňüne ýapyşdy. Ýagşy ýaman aýdyşan bolsa gyrda boluň. Ýazgurly daýda gyňajanyň uzy ile gözlerini süpürdi. Burnu çekdi. Sene myrda bol. Garmygurmylykda ýödüne ün berilmedigini göwnlaryň ora çemeli. Ýeňseden Akmuradyň uly bilen aglayan teteşdirdi. Ulogunyň nüşüp hemmesi ýeke-ýeke oň bilen hoşlaşdylar. Oň ýetasanam böwrüniň gidýänine gynanýanlygyny bildirdi. Guzaklady, esli mahal goýbermän saklady. Ol barbyr şondan soňam aglamasyny goýmady. Çeti çekildi, aýat bilen gözlerini süpürüp eňrede durdy. Mandar aga ura berjek ýalym etdi. Ýaýdan jyrap Torlyň ýüzüne seretdi. Bir eşegiňi bir aýsaňa ýoly zok. Soň gaýdarmyn bolsa iýere aýerdykdy. Torly sowukdan ýaňa bürüşip duran ýüzüni iki ýana sypajaklatdy. Wagt özüň bir ýaňa kaka. Birine mal ýerine minýän. Birim wodun çöp suw söl daşyma gerek bolýar. Mandar aga sesini çykyrman ýüre berdi. Eşe ýarynyň alkymyna dykyldy. Soň iýerjek goýdular bir aýmere keniňde. Torly zabjynny. Bäri-bärde saragyt bamy. Eşegiň ýygyna geler ýaly.
Hädi mänim guýdakylaň bar biri üýşdi. Mandar aga ýazgurly daýdy, ularla hoşlaşdylar. İlerdäki uly galaňdan aşan ýerlerini, torluýunyň burnu gara eşegi aýagy düşokly. Aýyk ýerlerde ýer göwgüren gyrtyşlary çirteşdirip ýörekeni. O da näme gaýdy berdiňizmi diýen ýaly, otlamasyny goýup bulara tarap işörildi. Hoşlaşýanlyk uzyň guloklaryny galgadyp goýberdi. Böwri düýeden syýrylyp düşdi-de, burnu gary eşege tarap ylgady. Barşy alam duşogun şödüp boynuna urady. Köne jüjü güppüsini çykaryp üstüne atdy. Münni. Sürüp kakanyň ýanyna geldi. Kaka mün. Mandar aga. Geçme namart köpürsünden. Goy aparsın sil seni diýipdirler oglum. Goy ber diýip ýüre berjegem boldy. Şowat ýazgurly daýdanyň edil ýeriň aşagynyň çykan ýaly ysgynsyz güňleşdi deşdirli. Eşekse hatyramyz bolmasady, bir eşekse hyzmaty bilem edenler şoňa. Mandar, mün hiç günäs bolmadyň. Mandar aga. Ýaýdana kıyınlık bilen eşegemini. Böör ýene de düýadyrmaşdy. Bu gedegem edil gaýdanlaryna akyýaly. 4 gyzy ýatyp 5 gün diýlenine oba aralaşdylar. Hudaýa şükür. Ýene de aýak sekmek nisibämiz bar ekeni diýip ýazgurly daýdy. Fagaýagy bilen bosogadan ätledi. Oňa çenni goňşy bolanlaram ylgaşyp geldiler. Ayarlar ýazgurly daýda bile guzaklaşyp görüşdiler. Kimsi içerde ot ýakdy, kimsi çaý goýdy. Käbirler bolsa öýlerinden ýer ýaly oduk-buduk zat getirdiler. Bu ýaly öýüň içi tidara gyzan bazara döndü. Akmuratdan aýrylanygyny ýol boýy ýürejegi gyýlyp gelen böwri oýnap ulanjy ýerleriniň henidem öňküje ýerine duranlygyny gözü bilen görmek isleýän ýaly. Tägelçe talymyň içine daş töwereklerini tor jelip çykdy. Deň duşlarynyň kabardy. Käbirleriň öýüdi geldi. Gara ogluk boldy. O nädik bolsa, usulluk bilen bardy da, towuk keteginiň içine ýelini sokdy. Gurjogryň el ýaly ýyrtyşdan tikilen garmady köýnügine eli degenden begenjine ýüregi süýjäp gitdi. Usulluk bilen çykardy. Gidjik gel jagalary bilen gurjogynyň barmak goý udyňlukdaky başatgyzyny syýnlap oturuşyna näme üçindir ýylgyrdy. Gurjok beke toýtonajygym. Epilog ýerine. Şondan alaýyk ýarym ýyl geçenden soň uruşturdy. Torluýunyň uruşa alynan neşdip, Mandar aga onuň şagalaryny öz ýanyna göçürip getirdi. Tapanjany olarla deň bölüşdi. Soň oň özünem işçi batalyon aldylar. 2 ýyl Krasnovodskda işläp, Sagaman dolunup geldi. Şol aralykda ýazgurly daýda ýok boldy. Äşe ol nädik. Böwri Akmurat dagy. O gelýänçe öz günlerini öýdüri gördüler. Uruşy torundan torlum gaýdyp geldi. Kakasy gal-gallyp her näçe ýalbarsa da etmän, çagalaryna maryp ýene de morgala göçüp gitdi. 47-nji ýylyň gaşy şol teke gümmözlükde yatan gijat tapynan kesellik boldy. Mandar aga da aradan çykdy. Daşkrak garnaşlary onuň aşan suwuny berdiler. Üýşüp böwrüni öýrendirdiler. Ol nädgem uruşdan gijrak gaýdyp gelen keselbendirek bir ýerine durmuşa çykardylar. Torluy kakasynyň 40 geçenden soň gelip gitdi. Şondan soň ol oba juda seýrek geldi. Arandaş görüp, hatda kakasynyň ýylynam şo ýerde morgalady öz başlap belledi. Ýetişenlerinden soň onuň ogullarym edil özü ýaly çopançylyga baş goşdular. Oba bilenem. Böwri oğul nädik da bilenem gatnaşyklaryny görüp ýetirmediler. Güdranlary gowy. Ikidem dok. Mehmet neresiň ykbaly bolsa, şol gümürtüklüğüne galdy. Gaýdyp onuň gördüm bildim bolmady. Mandar aga ömür boyu garnyna götüren gumanyny ýany bilen gabarny etdi. Hakdygyny, ne hakdygyny hak bilmese başga biljek ýok. O nädigi täze baran adam süýlenem uluk ýaşaşmak meýesser etmedi. Onun bir gyzy boldy. Onuň 12 ýaşlaryna inesem ogul nädiň eline galdy. Şo gyz bilen ogul orunyna galan ýugurjysyna gowunyp
Ol bari ýogy 3 ýyldyk ýaşaşan adamsynyň ýugurdan saklap oturdy. Gaýdyny çykardy. Ýugurjysyny öýlendirdi. Belet adamlar bolaýmasalar, hiç kim ol oglana onuň ýugurjy süreýdenok. Ogludur öýdýärler. Ol ýugurjysynyň şagalaryna agatyklarym diýe. Agatyklarynyň burunlary boldy çoğuluklarym diýe. Ýuguluk, ogluk görmäni ardy edýär. Allah jan, iyili biri görkezjek diýdi. Şu dünýäde ýaşamana menne ýaltanan ýok diýip gülýär. Agatyklarydyr çoğuluklarym, oňa ýöl gedeklerini ene diýip bilýärler. Benläniň boýunyň gören şobur duruşy. Şol arabaly. Zor bilen gartan kişiňke ýakiden döwürlerindäki ýaly birinjeginiň astyndan doğrudan görünýär. Öýde ha birinjek südem oňa ýylýa bolun. Oňa muňa çykanyna kyn bolýar. Oýa şonu ýöňe diýerler edenok. Inne adazyk bilem bükürip durdy. Barýaka iki syýyny bilen ýöne köçe tüpürüp gidip barýar. Daşda görügüm ala tozanır. Bir ütgän zat. O da innoňa deň duşlar ýa-da has ýaşulrak adamlar bolaýmasa, oğul nädik diýen ýok. Oğul nädik gece diýerler. Bidem şey diýär. Owada iň gürrüňçül adamdan biri bolan soň, her gedek owa baranda men oň ýanyna barman gaýdamok. Aslynda şu zatlaram iň soňky sapar baranymda oň öýde maňa gürrüň berdi. Şoňa çen o näme hakda gürrüň bersedi? Öýd hakda gürrüň bermeýärdi. Belki dogon garnaşlarynyň gaty görerinden çekinenler. Belki de men öýd hakda bir zatlar ýazarymdan pynhan sırlarynyň uly ile ýaýlaryndan ijab edenler. Bilemok. Ýöne şo gedek görün. O meni ýanyna oturdup ýörüte gürrüň berdi. Ýazsaň ýaz janlygyň. Ýöne adam hatlaryny üýtgedip goýberdi. Men aýdaşy ýalym etdim. Şo gedek ol ýödüne ýeňil düşmedi, uzyn söhbetini tamamlady da uludan demin aldy. Bir wagtlaryndan hem has iýinşelen, kiçik ellerini öýüniň içine töwrügini gallaşyp oturan agtykdyr, çoğuluklaryny tarap aýlap goýberdi. Endi boýunça eňigini gallyp gepledi. Dogup dörälim märi. Men şu durmuşda bar görüp oturan günim eneşi. Şu jagadlar. Birdenem ol ýap-ýaňyja gürrüň gören wakalarynyň barysyny ýeke-ýeke gödüňinden getirýän ýaly aşak wakypdymdy. Uludan demin aldy. Ýöne men o zatlar üçin kakamam, ağlamam, gernejemem günäkärlämok. Olaň hiç gaýsynyň gatam göremmek. Oňa durmuş günäkär. Adamlary ýezidge tarap iterýän, kyn güderan günäkär. Ol nädigi? İçki jaýlaryň birinden radiodan mı telewizordan mı üzlem taplam eşdilýän soňky habarlar diň salyp keçäniň gülüni dyrmalap oturdu. Ulu arada bilen başyny gallardy. Innem hökümeti üýtgeçek diýip adam mar tutdy bas. Öňkü edeme janlygyň muny bizden sonra we üýtgetmänleri bolýan. Ýöne haýsy bolsa-da serne siýasat salyp ulyla ketguda eden benneleriniň kalbyna Allah Taala pakirligin mersalsyn näherine diýenne. Şaganky ýaly kiçijik güzi çytylyp gitdi. Men uludan demmallymdy. Yerimden turdum. Hoşlaşdym. Gapa tarap ýöneldim. Edil şo wagtam hol buruşdy. Herlen bäri bize barmysyňam diýmän aňyrtyny bakyp bir zatlary güýmeni oturan mele ul pokluja gyýjagadan şaňyza sesi ýaňlandy. Güýjek bike toýtonok, ay, güýjek bike toýtonok. Niýe baýan? 1990-njy ýyl, Moskwa. Ýer düşen bahar. Meniň bildiýänim hylaslaşlym. Hylaslaşa ulundum. Ine ondan biz sapagata ýalanjak bahana bilen her awşam bir ýemeden-kide üýşerdikdi. Oglanlygyň süýşedegi duruy kir-kimerse tämiz asmany bilen hemişelik koşlaşýanlygymyzdan, ýigitligiň galawoply, köp garamatlardan doly haý-haýly ýyllaryny goýulaşýanlygymyzdan bir habar. Elimiz kagaz galamly pelteli sıranyň daşyna egilişip oturuşmada edil.
ertir utdygymak üçin haýsy käle gitsek gowurjakdy. Ýatamdyr oduny ilerki gumyň elini giresinden ýygsak has amatdyrak boljakdy bardy maksatlaşmaz ýaly. Haýsymyň haýsy da hat bermeligimiz barady. Kimin kime has kwapdyşrakdy, has alaýyrakdy bardy maksatlaşardyk. Belli bir netije gelip bilmän dagaşardyk. Bir aýgytly meseleniň gutarlygy çözgüdüni her gedek ertire birüne goýardyk. Amala öýdümizde agyr melamatdan alyp galýandygymyz üçin begenýän ýaly bir-birimiziň ýüzümizde heredişip demimizi uludanarlardyk. Ýöne ýüpekde ýumşak tyllady sar saçlary bir örme edilip sagyrtyndan goýberlen. Asmanyň renkdeş päkide gözleriniň ışık nur saçylyp duran Svetlana atlygydyň owamyzdaky met punkty işe gelmegi bilen bilen o zagat gürrüňlenmeden hörpü düýbüni ütüdi. Ýöl owa gidlerimiz hakynda tüýji gürrüňleriň ornuny Svetlananyň owadyny goýup päkideligi, golaýyndan geçeninde üstünden bir kuruyan ýakymlyk ýytyň başyna aýlap enter pelegiň öwürip barşy. Ýa-masan Svetlananyň daşyna pır aýlanyp ýören syýlap şopyryň aýdyşy ýaly. Nädeňde onuň şep boltugundan girip, sag boltugundan çykyp boljakdy bardaky gürrüňler eýledi. Şo gürrüňlerin arasyna beýşeňlik düşdüm. Haýtymyzyň Svetlana has münasipdygymyzy herimiz öz ýanymyzdan kezitlemekçi bolýan ýaly. Bir-birimiziň ýüzümizde asrynyk gület heredişerdik. Ine biz haýtymyz saýlasaň saýla diýilýänne Svetlananyň haýtymyz saýlap tutuşykdy bardy oýlanardyk. Meniň aňlaşyma görä, herimizden öz ýanymyzdan oň diňe özümiz saýlap tutuşykdyna ýüregimiz bilenanardyk. Özümizden beýlekileriň göreş meýdanyny, meýletinlik bilen taşlap gidibermeýändigine diýsen galardyk. Şeýle de bolsa bir-birimize sır bildirmezdik. Ýöne biziň barymyz edil çapyp barýan atyň ýüzüne urulan ýaly edýän başga bir zat bady. O da başlygyň lökgözüni sürýän syýlap şopyryň bir de görä has dile warlygy. Svetlananyň ýanyna goltugy sowgatly Gunnerman şäherden gatnaýan dukançy aman guluynyň bir de görä pulraklygy. Ýa bolmasa bir kirlikde aýaly ýogulan Hydyr gulum oglumyň Rus film oglumamy Natalia Nikolaýewna öýlenjek bolup oda köýde düşýär ýaly. Svetlananyň daşyna pelasan ury berenden dören gorkam däl. Svetlananyň bizden 3-4 ýaş ululugydy. Daş ulukdan eşdişimize göre, ol 7-den soň bedüçü ilişýäni guturyp durdy, gönüşü ýöre işe gaýdypdyr. Gaýdypdyr däl, şo döwürlerde ýoň boluşy ýaly iýerilipdir. Iýerilen ýerinde bolsa 2 ýyl işlemän gitmek bolanokmuş. Ýönsem gelen günleri ıssasıdaman, rayon kedelganynyň başpyrazy Gurbana alagan kabinetine 3 sagatda aglanmışam. Tat men ýanara oduň içine düşdüm, ýydyma gitjekdi. Şo gürrüňleri eşitip bilen bir oturýardyk. Ýaşymyz hadaplap bir oturýardyk. Bary bir 11 ýetişýänçäk owamy terk edip gitjekdigini, ýa kawrak ýigitleň bir ýerine ýal boljakdygyny ýatlap. Wah, harman kakamallyrmaz ýogsama diýip içimizde dargaşýançak içini tutup gözlerini ýaşardyp oturýanymyzam. Bardy gelli bagy işläp Svetlana öýlüne aýtagy gaýynlaryna kabaryp gelmek üçin näşerak ýol geçmeli boljakdygyny matştap boýunça gadaplay. Ahyrym gara der bolan maňlaýyny SSR'ň syýasy kartyny diýip uklap galýanymdan mady. Syýlap şopyrdan Hydyr gulumdan aman ul dukançydan görün Svetlanany hemmämizem bilelikde gaban ýadyk. Şu gün günertan aralar aman uly goltu şampanly Svetlananyň jaýyna girip agşama sen çykmandyr. Düýün öýlen, syýlap şopyrlyk gözüren Svetlanany skwazyna suwa düşürmäge gidipdir. Hydyr gulum ýoluň orta arasynda dowtory bilen 2 sagatda gürrüňleşip durupdyr diýen ýaly çynnygy ýa ýarynlygy näbelli. Ýakymsy gürrüňler gulagymyzy degenne dagy. Gahardan ýaňa bir ýar bilen zokduk. Bizim pek duygularymyzy baskylap şey dip ýörünmek üçin Svetlanadan kiyini deýlerdik. Öz ýanymyzdan öýkelerdim. Ýöne ertede sanjym üçin ýa gözümde derman uýmak üçin mektebe baraýdy göli. Ähli öýke kiyinlenmedi onurdukda sesimizi ýoňulduragada "Zdrasty" diýerdik. O da ýylgyragada "Zdrasty" serebiýaty diýerdi. Käte bolsa "Ne zdrasty, a zdrastuyt" diýip ýalňyşmady öderdi. Elbette onun bilen içkin gürleşip bermäge päskel berýän ýa-sahyladyň ýene birem. Biziň rusça bilmeýänligimizdi. Onun öýde türkmençäni tekil bilen okdy. Şonuň üçin
Yeke bizler o adamlaryň hemmesem oň bilen başardyklarynyň urusça gürleşerdiler. Aýallary aňa bacı diýip ýüzlenirdiler. Erkek adamlar bolda hatda arabekeş edi daga çenni dewuşka diýip ýüzlenirdiler. Biz öli çaltmaňlyna geçägede bu ýetons bilen Svetlana diýerdik. Ýalan ýaşaryk müňdürli bahaneler bilen met punkta baran mahallarymyzam Galaba balit, Oçen balit, Jivot balit, Sapsim balit, Davay aspravka diýen ýaly şol bir lenjeden sözlemizden başga diýere zat tapman buruljurar otururduk. Käwatam Svetlana mana ile angina diýip agdymda çardykdy. Bokurdugymyzyň diýwarlaryny iç ýüzünden bir-birine bir kysardyk. Şonda ol käte ay. Kavjy tak mojny diýip başyny ýekartdy. 3 günlük spravkazyk bilen dermany hat ýazyp bererdi. Kätede bokurdugymyzda çemşäniň sapyny tokagady, içini çekip oy. Prediýosy napisat na правление городскому поликлинике diýerdi. Şonda biz de o ýerimizden galardykda, ni надо. Направление город не надо. Ya твоя амануль дип gıýgyrşardyk. Ah, we huligany diýip eli demir çemçeri gyzaryp çyk duran gyýdan goltugynyň aşagyndan sowulup geçerdikde zymdyrlyp köçä çykardyk. Epişkeden gelibem da Sudaniýe pajalysy diýip elimiz buluýlardyk. Şo giýje ýene de ählice gurrunmyz Svetlana hakyna bolardy. Amanuly dukançyny syýlap şopary üýüşüp urmak barady. Gaýdyp şolary Svetlananyň gapysynyň barmy diýer etmek barady. Gerek bolsa giýjelerine gedegine gapysyny garawulamak barady. Maslahatlaşýan gedeklenmeden bolýardy. Ýöne birimizden baryp şolaryň haýhydyr bir ýeriň ýakadyndan tutany ýa-da Svetlana barady, ikaga pert gepleşene ýadyma düşenok. Ondan näme düşündürüşüm meselede biz kadar golum beýleki ikisine goşmaýardyk. Belki onun bir işi beýleki iki ýaly 5 günlük kepşünlerle çagşap galan öýünde keltmek üçin, maşgul üçin, garasyny bilen ak güregi bilen ýapyşany üçindir. Belki de bilim berýän muallymyz bolany üçindir. Belki kim bilýär. Ondan bar bilen barymyzam Svetlanaň birinki därligini, birin gelýeterimizden onuň has ulagrakdygyny bilýärdik. Hatda biz o ýowuz hakykata kaýyldygam. Bizden mektep ýyllarymyzyň saltyrak tamamlanaryna, özümiziň basymrak ýigit çykarmady. Svetlana bilen aşk hakda sözleşeri, onuň bilen terkeşip boýnumyz galstukly şähere gideri. Amanuly dukançy günortan aralary goltugymyz şampanly öýüne girip, agşam aralar ýüzümizi ýelpläp çykyp gideri ygtyýar berýän. Şol elýetme ýyllaryň, kämillik günlerimiziň, goý gokly almagal bolsa bolsun, ýigitlik ýyllarymyzyň basymrak gelip ýeterine howlup geldik. Ezelem biri ondan 3 ýyl, 4 ýyl soň dogrunlyk üçin oturup ahmar çekerdik. Asmanyň uçup barýan, boynu uzyň durnalardy gaty alysda görünýän şol ardyr ýyllaryň gelerini, göwnüme bolmasa men has beterräk howluýan ýalym. Özümiň eýýäm açan aşk deňdi içire ýüdüp ýöründigimden bir habar. Şol ardyr ýyllar hakynda men has köpürek pikir edýän ýalym. Metpunkta gatnay getirýän spravkalaryndan ýa-da klas jurnalynyň galňap gidendigine garamazdan okudan çykdygym ýene de şo dermanyň ýedi kökäp duran jaýa tarap ýönelenmeý bilmän galýadym. Belki şonuň üçindir. Soňa waka men Svetlanany her bir Amanuly dukançydan, hilap şopurdan ýakydyr golumdan näl, ışık derdini özüm bile deň derman çekişip ýören deň duşlarymdan gabany urudum. Olaň birinden biri Svetlana bardy, täherçejik gyýyşyk görüňe däýdi. Yaka tutuşmaktanam gaýtmadym. Üýşmeleňlerinde barmadym. O odyna gitmemem, ot ýygmamam goýdum. Men edil gözüniň alyna yatan haýhydyr gerekli zadyny tapman kösenip ýören huşy kem adam ýaly. Obamyzyň orta arasyndaky metpunktdan giýje ünlüdi girip çykyp ýören mele ulpokly gyýdy gözläp kösenýärdim. Allah ýaly algyr hyzygynyň derdinden giýjeler tä daňdana çen uklap bilmän iki ýany gorsanyplar çykýardym. Men bolup ýörüşime düzmän deň duşlarym Svetlanadan el götürdüler. Galamlaryny çömmoldyşyp ýene de edil öňküleri ýaly oba ýyllarına hat gelmäge başladylar. Göwnüm bolmasa syýlap şopar Amanuly dukançy kadar golum barada gurrunlarym ýatşan ýaly boldy. Men bolsam tapandygym metpunkty tarap ylgardym. Öňkülerim ýaly ýoldaşlarym bilen däl. Ýeke barada bar berdim. Bardygym saýam Svetlananyň öňünde özümi oňaýsy duýup başladym. Gitdigişe de sustum peselli.
O yerim ağır ya, bir yerim ağır ya diye soňa baka ağır ya diýeri yerim galmady. Üstüne bilýänce sözlemem utordy. Her gedek barşym ýaly jygyrlyk stuluň üstüne çöküp näme diýjegimi bilmän gultunyp oturmakdan başga alazym galmady. Svetlananyň käte bir berýän suwallaryna da ýa-da nit diýmäge de göremde kuwat tapylmady. İçkara sadyndan bir habar oda gaýtam. Что с тобой случилось? Ты же был шустрым парнем дип yaramyň üstüne dugulguýa. Öňküýümden emmeter kynuna salýa. Adam paýyr çekinýäniňi, utanýanyňy bildirmejek bollugyň saý öňküden emmeter bulaşar ekeniň. Sesin hem edýän hereketiň hem özüň kolmady eken. Hawa, gün-günden güýjörläp barýan. Yigitli kyzygy meni edil tüweliň içine düşen, yeňiljek sapally gaýdyryp, pyrlanyryp, soňa waka biýmahal şaglarym, giýjede girimde dep men tuňukdyň gapysynan elti berdi. Penjeresine de golöle berdi. Svetlana bet punktyň içinde ýaşaýardy. Diňe ertirdiň şundylanyna şähere ýatmyk gidýärdi. Süýem barmagymyň tirsegi aýna degjek bolup berende. Heni süňümden dowaly çykyp ýetişmedik şaga çekinjeňligi ýeňimden çekip, elim osurluk gün aşak salladyardy. Şo iki güýjüň arasyny aýylgan ýogud görüşki diýärdi. Ikisiniň arasyndaky barha ulalyp barýan äpet ýalyn bolsa, meni ýakyp ýandyryp alyp barýardy. Ahyrym ýigitli kyzygy ürsem geldi. Ýadyma düşýär. Iňrik ýan garaly buran şaglary öýden çykdym-da, göze ýilmezligi üçin şolarak ýerlerle aýlanyp, ögürlüp metpunukda bardym. Gapa eginimi ýaplap uludan demmalym. Sag ýumrugymy dugdymdy, süýem barmagymyň tirsegini gapa goly tutdum. Birdenem ýüregim çalt urup başlady. Elimi ýydyna çekdim. Soň ýene goly tutdum, ýene çekdim. Ahyrym çeperim bilen ýyşigiň ergeneginiň berk ýapşagady, ysgynsyzlyk bilen gapyny kakdym. Ulagym öpdiň şirgendim, ýudundum. Bir gelen ýoluma, birem gapa tarap dil murup duruşumu, bir de gapynyň çalarak açylyp, janymy alyp barýan derdeseriň basymrak başymdan sogulmagyny. Bardadyň basymrak bir ýüzli bolan işlesem, bir de entek abraýatly akdonum egnimden gaçmaka, bir meramatly gapydan basymrak aran açmaklygy. Özümi tüm garankylygyň içine urup, gelen ýydyma tarap ýok bolup gitmekligi küýtedim. Ýok bolup bilseydir. Ýok bolup bilseydir diýen duýgunyň beýnimde ana dilinde turýanyny. Dilkaw ýetişökreleriň gödüňümde iki ýany ýalyp berýänem edil häzirki ýaly ýadyma düşýär. Birdenem gapynyň açar sokulýany şykart etdi. Men ogurlukda tuturan ýaly töweregimi garanjakladym. Gaçmaga ýynanyşdym. Ýüregim agyr sarsdy. Gözlemiň öňünde şökleri ýok bolup, oň gornuny tüm garankylyk eýlendim. Gapy bir garşy ýaly açyldy. Aşyndan bir tutam tylla deý sarsas göründi. Yergenekden ýapyşyp duran elimiň yskyny gaçdy. Zaýyň içe tarap agyp gaýdy bermekden gorkup, sag elimimi söýädi giredim. Oňa çenli gapy ýene de bir azrak açyldy. Bulutdan çykan ay ýaly bolup, Svetlananyň saryk deý meňdi göründi. Maňa göz düşenden olum bir hil boldy. Bir zatlar diýjek bolýan ýaly dodoklaryny gymylatdy. Boynuny burup, gözlerini gypyrjyklatdy. Erüle ýarym açyk ýakatyny ýapdy. Ýene de oglanlar bolup bezatly edýän bolaýmasynlar diýendir-de. Ökçesini gallyryp, eginimi saşyr köçäter etdi. Şondan soň süýjüm tük bir nazar bilen ýüzüme ýaňadan bakdy. Üstümden gülenem bolsa bilenmek çala jyýylgyrdy. Ýöne sesini çykarmady. Durup berdi, işige töýünlüdi. Akşamyň sergin şemali degenine çöldürüň saçlarynyň galgap gidişi, uşlarynyň ilki meniň ýüzümi sypalap soňam derçilen ýaňaklaryna, maňlyna ýelmeşişi, onuň barmaklarynyň uzy bilen syýylyp çykgoý berişi, ýa dodazygyny şo tarapa gyşardyp üfläp çykgoý berişi bilen halis janymy alyp barýar. Ýüregim erep, göwrem ýanan şemýaly ýere siňip barýan. Bolup durşym Svetlananyň juda geň haldan gora şemeli. Çünkü göğünüm olmasa o gözlerini tegeledi tıştı. Vepil što liyan yalan moltur. Ahirem tapsırığı bir eyyamlar bitip giden barmağımı çömmüldüğünü salaca biliyan. İçerik ne edip girenimi, derman salınyan yere ne edip baranimi, jygyrlawuk stulun üstüne ne edip çökönmügünü bilemok. Bir görsem barmağım sarılığı. Penzirenin önüne olsa o onun sıra yanıp dur. Men gece günlük ardu edip yetilmen ýören Svetlanam bolsa, gawat karşymda şo bir mehriban bakışı bilen, şo bir enaý ýylgyryşy bilen ýüzüme teredi otur. Näme üçin geldiň diýip ölen soraýanok. Gyklym edýärnok. Şoňa döşkür edip oturyn. Turup ötäg dörere bolsa gurum satanok. Gepler bilen diýsem bolsa dil bilemok. Öňküje
därjikläp diýen zatlarymyzy diýetim gelen ok. Çünki men bu wagt bir ýere 3 günlük spravka üçin ýa 2 barmak направление almak üçin gelemok. Bu wagt meň niýetim küýüm başga. Hadar ulum görlemem tapak wagt aýdyşy ýaly, programmam başga. Halis azra oturuşma onun tur yok kol. Götürüş taydan nip gıygırarını. Yengzemden süden ökledip zaydan çıkararını istedim. Ama onun ocağa tamamam çıkmadı. Qaytam otur. Postuca yerleri ülün kaya toriyim sözük yanaklarını tiypala. Usursuz kıyın güne düştüm. Bir dönem tutuş göğreğim bilen kallırap başladım. Tomusun günü düğüne karamazdan iyinim üşüttü. Tikeşlerim bir yerine deyip ağzımın içine ağlı şakırdı turuldu. Gedek-gedegine yere degip, otoğun içinde tozun barın turuzyan ayaklarımı saklajak bolup, ayırlarım bilen iki dıydımın üstünden basıp oturuşuma gözlerimi ağıdır düngder edip Svetlana'nın yüzüne serettim. O men halimi yaňa aňan ýaly garabap goşarymdan tuttu. Tutuşy ýalam saçrap ýerinden turdy. Yüzüni ak tam edip iki ýana garanjaklady. Bože moy. Tışy bolinip pişirdady da elimden tutup şähere gitmedik günleri yatıp turyan iňsizce törkü jaýyna geçirdi. Üstü ak matably ýörtülgi ýaýly krawadyň üstüne oturdup, goltuğuma kızgın ölçönýän guralyny gystyrdy. Yaraman delalat isläp gelen adamy betguman bolanyny üçin öz-özünden utanýan ýaly süýen barmagyny diýişläp iki ýana keýerjekledi. Algap gidip bir bulgur suw getirdi, içerdi. Ak tam bolan ýüzüme ýiti-ýiti seretdi. "Naверное, надо позвать скорую" dedi. Kapa tarap topulandan men ellemi serdimde "Nit" diýip jantsyga ýygyrdym. Ol sakka durdy, bärsine uruldy. Bir bökünne ýanyma geldi. Gawat garşymda dikejine çöktü. Bir elini dıydymyň üstüne goýdudy, beýlekeliň aýatyny maňlaýymy duluklam belledi. Gözlerimin içine çiňerilip seretdi. Goltuğumda guraly ýyldyrym şaltlygyna sogurup aldy, gözlerini öňüne eltdi. Diňe şondan soň agar howpdan sogulan adamyň süňňi goşoklugy bilen başyny aşağı sallady da "Of, slava Bogu" diýip ýaňadan ýüzüme seretdi. Ýerinden turdy. "Ah, как ты напугал меня" diýip üstüme girdi. Şonun onun şöýleriniň saçlarynyň uçy ýene-de ýüzüme ýelpäp gitdi. Ýakymly diýen ýysam burnumy urdy da, süňňime öňkü goşgunlygy da meňdeş bolmadyk. Nähilidir bir nämelim, süýjümtük lezzetin humary aralaşdy. Sinalalarym göz-göz bolup barýanym bolsa, göwrägiň bir ýerine gurup görünni. Göwünim galpdy, ýüregim ertdi, kuwatlandy. Galpylymam galdy. Hellen bäri duluklam lap gyzyryp, gabaklamy ýerden götürtmän duran agyr perdede ýüzümden sıyırlan ýaly boldy. Galyn ömrüme dinan bilen iki çak galyn purdotum. Özüme nalaji deýin ýa batyrga alyp barmajaktym ketgitleýiji aýgytly purdot geldi. Men ýa tä çykyp gidýänsem şu oturuşumy ýere bakyp çymgydyl bolup oturmurlym ýa-da. Men başymy galdyrdym. Häzirim üstüme egilip duran Svetlana'nın yakadından görünüp duran termemelerine, ak alkymyna, käýeri jura hal bolup duran tämiz boýnuna, gülgüni ötüp duran ýangaklaryna, dıkıca diýizlerine, bollumly buutlaryna, tekirje topuklaryna göz açyp ýumsalym syň edip oturdymdy. Gyzy tarapa ýyllar diýip süýnüp giden ýüregimiň ýelgirine laň ýerimden galdym-da, sen men ýok, boýnuny aslaşdym. Ulluğu bolaysa ağrı kesme vakti kişmiş oynayan kicicik, daşı irediyen gatşıklı gataksı, akşam atadan edilen katıca pökküymözçe bağırlı yoklu, dıkızlığın bolu bilse sonsarak, uçlar dürtörüp sıktıran ter göğüsleri kukuruğuma degendenem süngüme henide çenni, üyelme meyalim bolmadık, yakımlı ağraslı aralaştı. Herlen beri ağdamdan çıkara gelip duran yüreğimin üstü tüycep gitti. Bögü diýarlaryň hilýaly, ennamdan şaglap çykan derimi daş töwereňe teçelenip duruşuma Svetlana'nın gözünden emersizlik kula oňşadym. Birdenem eginimden bir çekagady. "Ey, näde durdyň diýen ýaly?" Haskat edip ýyda çekildim. Agyr düşden oýunun ýaly. Eden işime ökünüp aşak baktım, utandym. Svetlana'nın gözlerinden gizlenme üçin ýüzüme iki ýana sıpajaklatdym. Oňa ýemi şekiller ýaly, "Ah, tey huligan" diýip sesiniň ýetdiginden gyýgyrarna. Eline ýilen dağdaýlap, bir ederini bilmez bir kemal başymdan salana garaşdym. Bir ökünne jaýdan çykyp, içi çöp salamdan ol garankyly siňme üçin açyk duran penjere tarap topuldum. Emma gaýyt goý bermedi. Elimden şappa tutdy, sady istedi. Oturdum. Özüm oturdy. Aşak baktı. Dodoklaryny diýişläp uludan demin aldy.
Oy nima go diýip eller bilen ýüzüni tutdy. Şeýdip eperde oturan soň usulluk gün ýürep gitdi de şakırt ettirip taşky gapyny içinden illerdi. Gelip epişgän yapdy. Tutuny çekdi. Soň ýene de ýanyma geldi. Gapdarymda oturdy. Ýüzüme seredip ýylgyrdy. Dermanyň ýysyryp duran ýumşaçyk mäherli elleri bilen ýene de başymy sypalady. Maňlaýyma düşüp duran taşlarym barmaklary bilen darap ýygyna gaňtardy. Süýüm barmagynyň uç şagadlaryny ýaňbar garalyp uran murç şagadymyň üstüne ýöredip birini ay owaz bilen "Na kakom klassa te uçuşdy malçyk" diýdi. Bu soraw maňa "Sen kim, men kim? Hetdiň tanysan bolmadymy" diýen maňy deşdirli. Göwnüme şo wagt Amanguly dukanyçy gapydan gyýragedy, goltuğundan bir şişe şampan çykaryp stoluň üstüne goýajak ýaly birden maňa gözleşip "Hey, bu zagady" diýip gaýlaýa berjek ýaly bolup duýuldy. Men şu bolup oturuşum hakynda gülkülü gurrunlary bilen syýlap şu opuryň owa adamlaryny, hadar guly mugallimleri gülüşdirip duruşy gözeňme gelende bolsa, öňküden metal aljaradym. Men yerimden turagady, men şaga däl, okusam däl. Men mektep bir ýem oturdum. Özüm 3 ýyl bäri plan ýerde işläp ýör diýetim geldi. Näme işe diýen diýip soraýdy. Plan işe diýen ýer ýaly, aňymda özüme borluk kärjek adam agtardym. Hiç bolmanyny, oňjyda okuyan diýetim geldi. Emma näme diýjek? Kimiň edil haýdy klasy okuyanyny bilmehede, mektebiň okuwçylarynyň barzyna ol 5 barmak ýaly bile dahyry. Şonuň üçin men her näçe kynam bolsa dewiýatym klasym diýdim. Dogry jam aýtmaly boldum. Bokurda marçadym. Ula adamdan kyýaly elime agdym eltip gasamma süründüm. Bolsa da şonlardan Svetlana hiç şeýle soraw bermedi. Gaýtam şeýle ýumşazyk şeýle bir meherli aýat bilen maňlaýymdan sypalap "Çiwo tak ýeşdi?" Ha? "Ну-ка подними голову. Ты же уже мужчина, взрослый человек" diýdi. Diýen sözleriň hemmesini düşündüm. Edil türkmençe düşünşüm ýaly düşündüm. Şol iki gagy hoş söz meni göz açyp mosalymyň içine uğrunlukdan saýlady. Ula adamlaryň hataryna goşdy. Şonda men özüme ilkinji gedek şaga däl, şu dünýäniň ählalydalaryny, azatyna süýjütine hemmeler bilen deň derejede şärikli, hakyky adam hasap etdim. Ruhtaýdan kämilleşdim, ýigit çykdym. O barasynda telpegini gyşyk giýip, gaýşarylyp gelýän zahirler bilen ýegin deňeşdirip bir köseden ýöremäge özümi hakly hukukly saýdym. Birdenem Svetlananyň postujak dodaklary ýaňymy daglap goýberdi. Soň ýene, ondan soň ýene de. Bardat edil düşdäki ýaly boldy. Ýol açyldy. Men "Ya Allah" diýdimdi. Özümi gyýdyň guzagyny ýaňadan okladym. Ýöne bir gedek baş kim ýaly oglan bolup, çal beýini çagy bolup, dälle kämil bolup, zahil bolup okladym. Elbetde. Şo döwürler diýen dostlarymyň ýanyna agzy boşluk edip aýdyşym ýaly. Olam men daşymdan töýüp ýör ekeni. Bararma garaşyp ýör ekeni diýip, men siziň öňüňizde ýerine hüzläp biljek däl. Rahatymy diýjek. O maňa öňden aşyk ekenimi ýa barandan soň aşyk boldymy ýa bolup oturuşma düzmän oglan göwünüm ýykmady üçin göwünüm üzüre agypmy onçany biljek däl. Onu men şu kaçan özüme bilenmok. Belki Svetlanaň özüm bilýän näler. O wagtda biziň aramyzda gurrunam bolanok. Belki bolmalam däldir. Belki düşündirmek geregem däldir. Belki bu bir mukaddes sırdır. Belki bu sır sırlygyna da galmalydyr. Belki şeýledir. Belki de şeýle däldir. Onu söňüz bilemok. Men diňe Svetlananyň meni gara ýerden garbap alagada, göýek asmana tarap uçurup goýberenini bilýän. Başga zady bilemok. Hawa. Men şo gedek oglun bolup giren gapymdan jahil bolup çykdym. Göýgüli bolup giren guzagymdan kämil bolup çykdym. Ýöne hemmedat terligine, tämirligine galdy. Hemmedat şoňyň ertesen bir günüm, soň günüm terligine galdy. Men her gece gün ýaşyp, iňrik garalandan soň şowar gelýände soluzy ýollarym bile aýlanyp, ýöwürlüp orta asylan agaşyk ýaly obamyň orta arasynda agaryp çyk oturan saklandy jaýyň gapysynyň barýadym. Gapyny ýa-da kakýadym. Iki gedek geçdirilýän ýöň hözi çykyrdydan soň bir tereden şähel gowrak asylan gapydan ýan taklap girýädim. Girişim ýalam. Maňa garaşa gözleri ýolumda galan, mele ulpokly gyýdan kazgyn guzagyna dolýadym. Şondan uzyňlyk ýejemen oňa obamyň adamlary, gün güzaranymy, däpde surlamy ýedim goýumlamy hakda hederler edip gurrun bererdim.
Öz gelegine olam dowduk mekany alyptyrda galan Kuban tekrarlyklary, uruşyň ýogy ýyllaryna gabat gelen şagalyk döwürleri barady gurrun bererdi. Kakatynyň uruşdy. Ejetiniň şäherde bomba düşenine ýogulandygyny, özünden uly gyýdygany bolsa ýitirendigini, onuň nirededigininden heni-henilerin bihabardygyny. Ýönete ümret ýemse gözlejekdigini aýdyp uranyny bolsa, gözlerinde ýaş görünürdi. Sehel şuwagtyň içinde öýdüni udardan, ata eneden, mehriban dogundan aýrylyp ýetim garanyny derarly çağır öýünü öňüp ösmeri bolanyny üçin gamlanardy. Birdenem başyny tilip goýberdi. Davay hastavime razgovory. A to как-то скучно diýerdi. We şowhuny şadyan gurunlara başlardy. Tow berilýän patefonuna kart goýup, iň eýgürýän aýdymlaryny aýtdyrardy. Gözlerini süzüp, ellerini hereketlendirip, sessiz ýünsiz diňlerdi. Menem diňlerdim. Käte de ýerinden turardy, öýüň içine aýlanyp öňürlüp tantedy urardy. Elimden çekip turdurdu, menem pırlanır bererdi. Emelsizlik gülen ayagyna basaýsam dagy oy oy dip hediledenip gülerdi. Yalandan torsorlan bolup "Какой ты беспомощный. Вот будет воскресенье, я тебя возьму в город. Научу там тебе, как следует танцевать" diýerdi. Menem näwellet sadyma ayagym goşulmän ýürüşime "Хорошо, поедем в город. Ya хорошо tanceval uçyt" diýerdim. Şonda bilen ýaşymyzym, boýumyzym, hatda hüýhäsiýetimizim edil browodun terbiýesini alan şagalanky da deňleşýärdi. Şonda bir-birimizi düşünüksiz, aýry dilde gepleşýändigimizden unuturduk. Aslynda göwünler alşyp, ýürekler bir-birini atysan şagy dillilen datda geregem däl eken. Hawa. Her näçe öwrünçdigim. O men ilkinji gedek gelip kapyny kakışym. Alzırap otogyň orta arasynda aly üpürdi bolup oturuşym barada dilini ýaran okdy. Menem ýarym okdum. Her näçe soraşym gelip içim bıjyklap barýanym bolsa, sen şo gedek mendigim bilip açdyňmy? Ya kim bolsa şo bolsun diýip aşaýdyňmy diýip sorap bilemokdum. Kadar ulum golumyň söýdäýden näge aýtmanlygy barady. Tiýlap şo apyrdyr, aman uly dukanyşy barda gurrunlaryň çynlygy ýa ýalanlygy barady sorap bilemokdum. Näde soraýyn? Ýok, näde soraýyn näle? Sorap nädeýin? O meni hiç kimin, hatda owanyň menden ýigitleriniň girip bilmedi kapysynan uýberdi. Güler ýüz berdi, ganatlaryny gerdi. Uzogyna gysdy. Ýaş nahylle ýötüp gelýän, ýaş oglana şondan başga näme gerek? Ýüzüne çeşmen çekip gerdenindäki uyut atly mähnet ýüküň astynda ýegişerle gelen bir garyp ýigidi. Birinji baran kapysynan ýüz tapmaklykdan gaýry ýene näme gerek? Ýeri. Ene şondan soňam göwüňi mümküre baglap, bolgusyz soraglar berip otursaň, jenanyň ihhlasyna guman etdiň. Ýa-da nägile bollugyň bolmadymy? Ah, o päkede onlara hakkında aýtsam, sözlerim tükenmez. Diýsem dertlerim dep bolmaz. Emma näçek? Aýtmanam buruny. Hawa. Men onuň ýanyna gün ýaşyp garanky atlyşandan soň barardym da, daňdan gaýtardym. Hiç geleni bildirmeli üçin hiç haçanam içinden temmelinmeyen gapymyzy usullyk gün açardım da uly kiçi barymyzyň bilelikde ýapynýan köne ýöwrünmyzyň aýag uzuny tümülerdim. Gowamyň orta arasyndaky ýalňyz ak çaýyň içinde üstü ak matably örtülgi ak ýaýly, ak krabadyň üstünde ak kepter ýaly gugullap şyk oturan ak köýnekli ak gyýdyň ak keşbini ak daňdanyň şöwürine garyp süýzügi kagderdim. Ertede kakam ýejem ýüzlerini agraýdyşyp, "Aşym ýaman giçgelingdi. Garawoç" diýerlerem, "Ýa-ha, deňgen etdik" diýerdim. Ýa-da aýdy utar salyp köpräk oturyp dürtüp, göz görteri ýalan sözlerdim. Okuda gitsem derdim. Bolmady ýatardym, gün oýun gözlerim pök gördüp. Tur okugy gitdiýerlerem, gün önünde okuw gormaýdy diýip beýlemi gulaýardım. Alyp ýadyp turaýsam, gözlerim günnüdir. Açan yerine ýeräýärkä diýip. Şo günler men Hudaýdan diňe bir zady, basmyrak günüň ýaşaryny, akşamyň düşerini dileýärdim. Diň duş oglanyň haçanlar barjakdygy näme belli. Sırly ýütgüjük bir dünýä özümiň eýýämler fiýahy edip ýöründigim üçin özümi bagtyar saýýardym. Olaryň maňa bolan garaýşlarynyň düýüp göter ýütgendigini, özleriniň epesli uly adama serediýän ýaly maňa tarap şekinjiňlik bilen garap uranlyklaryny, Glassaş gyýdarymyzyň men bilen salamlaşmalaryny goýup, torsorlaşyp uğranlyklaryny bolsa men häki bir hükmani bolaýmaldat gatap edýärdim.
Menin akşamky üşmelerime de baramokdum. Oglanlaryň gyýdylar hakda gürüňlerine de goşulamokdum. Çünki meni ýem olaryň ajagat oglanlyk dünýälerinden daşlaşypdym. Çäge suwuýan ýaly hiç bir netije siňip gidýän oglanlar oňjak gürüňlerinden ýerişipdim. Meni ýem saylamalym, saylap seçmeliyim seçipdim. Men ömrümde inni ýekije mesele galypdy. O da kakymdagynyň meniň urus gyýdyny. Ona da özümden 3-4 ýaşdagy ulugyda öýrenmegime razy boljakdy ýa-da bolmajakdy. Emma o meseleni orta atmalan bolmady. Gatnaşyk açyp uranymda alaýyk bir hepde diýlenni. Svetlana owadan gidipdir. Özüm gidişlerin gidipdir diýen görüň owa ýaýrady. Men bu habar ikinni narara ukudan ýaňy turup mellegimiziň aýagy uzunnaky ýorunjaly peliň içinde maňlaym dersiledip güne seredip durun wagtym. Metpungu tarapdan içini tutup iki büklüm bolup gelýän jeňi daýdydan eşitdim. Emananmadım. Hut öten akşam hoşlaşyp, şu gize ýene-de duşma wadalaşyp gaýdan mehribanyň. Sen men ýok. Hoşlaşmanda etmän sebäbini aýtman ümdüdini owadan çykyp gidiberine inanmadım. Yalan öýtdim. Haýdyr bir rakybyň biri meni yaralamak üçin ýörüýte gurrun ýaýradýan öýtdim. Şonuň üçin çat maňlaýyma geçip zäk ýalap oturan jeňi daýdadan hiç da sorajagym bolmadymdy. Allanyň Maria bolup gönü metpun guta tarap ılgadym. Barıp bat bile gapyny çekdim, açylmady. Kalktım. Ýöňüm birinji gezek kemýaly çekinjeňlik göre däýerli batyryly kula kalktım. Ona da açylmady. Bokurdagymda olup Svetlana, Svetlana diýip gyýgyrdym. Sesi ýüneştilmedi. Buradadyk ýudunjylap durdum da algap epişken öňüne bardym. Aýnany kaktım. Ýene de jogap bolmady. Ýumrugym bilen bir uramda penjireň aşağı gözüni külüşe etdim de tutuzyny syýryp içerik boýnumy tutdum. Orta arada duran tegele stollun, üstündäki içi derman çüýşejiklerden, kağıt gutucuklardan, bir gysym ak pamykdan başga hiç zady gözüm düşmedi. Berem şo dermany atşykly tanış ýyp burnum urdy. Bolany. Hemişeki giýirin agdyndaky buruşda atylgy duran eşiklerim. Şähere gidenne giýäýmese, galyn wagt krabadynyň aşagyna jüpläp çyk goýan ýalpyllyk, melemtil kögüşem ýok. Goş eşiklerini salýan şkafynyň agdaçyk, içi boş. Demir çemçiziklerini, dürt duşlaryny, istakanra çaýneklerini salýan tumbuç kozugy gapagyny bir tarapa gyşaryp haňlap ýatyr. Hemişe şoň üstünde durýan patifonum ýok. Garar bar goşun sanap ne deyin, gepin gysgaty ýaşy. Biraz söz, gyz ýok, gidipdir. Hakykatdanam gidipdir. Ölüm dogurdanam gidişleýin gidipdir. Meni allap gidipdir. Taşlap gidipdir. Öten akşamky beren wagdalaryny bozup gidipdir. Ýaş ýüregime yaralar salyp, bagryma ıza çekip gidipdir. Ýaňy bir bad alyp barýan köňlüm binasynyň ak küňrelerini birin ýykyp gidipdir. Hawa. Otoň orta arasynda çaşyp ýatan 5-10 sany saça tanzylýan iňňäni 3-4 diýişi döwük, ýaly egri, goňur renkli aýaldaryny hasap etmeden şu şerde Svetlananyň ýaşanlygyny aňladýan hiç hil alamat ýok. Giň dünýä gözüme dar görünýär. Gün ýaşmaka garanky düşdi. Gaş düşmeka gar ýagdy. Asmanyň ýekiji buludum ýokdugyna garamazdan depemden şagwa ýyny. Gözetimiň günde gorçun günden logurdap çykan gazyl ýyllarymyň uzy pelegiň ýüzü bilen asman sara süýnüp gaýtdy-da süýür depemden ýol ýasap ýene de aşağı ýyny. Barwym gözetimiň gün matar üçin güne hanjyrly. Dünýäniň ýüzünde ýyllaryndan ýataran äpet ýa emele geldi. Gaşym bilen deňleşip duran kirişlerine böküp münägedi. Gyýdyň giden tarapyna atylmak niýeti bilen ellemi uzatmam gölün ýanar ot barmaklarymyň uzyny daglap goýberdi. Allah ýene de ýüregime ýetdi. Elimi çekip aldymda kimdendir bir ýerden delalat isleýän ýardaş töweregime. Mehriban obabyň bir tertip oturan kulbejiklerini tarap gözüme aýladym. Delmurdum. Emma hiç kimden haray tapmadym. Şaka şenni. Gözüme behişdiň bolsa bolsa. Hür gyýdylaryň meskeni bolup görünen akça jaýjagad bolsa, bir demde harabaý görüldi. Bir giň asmanyň astyny hedir edip demalary bir goşuş howa tapylmady. Aýnan döwünde kesilen bolmaly. Bir görsem, sagelimiň arka ýüzi garagan. Emma egilenler pursat ýok. Daşana el ýaglygymy uradym da eňdim gönü şähere tarap. Orta ýoly ýetip gitmek ämem, hadar ulum oglum velosipedini şakyrdyp ýerinden ýetdi de çat maňlaýyma geçip "Gaýda oýdyňa? Hey biýip berýänim. Dolan. Onana okuň oku. Ýene de 2 ýylyň bar.
Egzaminlerin ma bir topar. Tapsin bardadı başından ayla vurdun sen. Özüň gölü. Hey beýle de bir bolgusuzluk gormy diýdi. O zaga töwüllä söylene dönmezdim görün. Edi daganyň araba goşýan dor ýabysyny ýüzüň saldyryp gelýän kakama gözümde şönnün. Ädimlerim haýyrla berenni, ýüzümiň oba tarap öwürli berenni özüm duýmandyr. Gaýtmaly boldum. Ýöne bir ertesi ýerden entek hiç kim örmäke uly ýol bilenem dälle. Beş katlaryň üstünden gidýän iňçizik piýada ýoly bilen şähere tarapy ýldym. İş başlaman raýon kederhanasynyň agdyna häzir boldum. Agşam nowasyly gedipmi näme? Bagtyma barşym ýaly baş biraz Gurbanaly aga petepet gabat gelýdi. Men salam ýok, kelik ýok. Agam, Svetlanany görmedimmi diýip oň alkymlady kırlym. Olam, näme çekdiň sen ony? Beýleki diýen soramady. Howluň töründäki ambulatoriýa tarap argyllap barşyna. Wah, Svetlana bar burdun inim. Geleli ber gitjek diýip ýüregimizi bagyrymyzy ede ene ahyryn düýün öýlen gitdi. Elim daýagymyza da bakmady diýdi. Birden bir zat ýadyna düşenýär takka durdy-da ýüzüme şiňerli. Ha, näme? Sarkowamy? Obadamy? Şol obadanmy sen? Kimiň ogly sen? Ha, näme agaň ogla dersiň? Şondan soň näme diýip näme oýuryny bilemok. Yine de düýün akşamky ýaly beýnimiň içinde ýyldyrym çakdy. Gözlemiň öňüne salymtyk perde tutuldy. Ýüregim tanyşdy. Kimdir bir ýeriniň te howludan çykýan samyony Gurbanaly aga hadel. Öňüme bir geçip, ýylyma bir geçip, sen derady ne gödel işgärimizden aýryldyk. İstisaliýetsiz galdyk. Hey, masalaň ursun sen diýip daşymdan kebelekleýänni. Öňümden eýlek-beýlek ok kesirme geçýänni. Egenimden tutup silkeleýänni bilýän. Egin näk ak ýektaýyň galgap gidýänni bilýän. Ýöne kim diýeni görüp bilemok. Ondan o kim bolany maňa näme? Kimiň gepi maňa täsir etjek o wagt? O wagt ýöňümden çykyp maňlama tüpüň diýrenlerine de munyňyz näme diýjek adam dälmen. O wagt men gün, lal, telwe, däli. Ýygy çykdym diýip her näçe hekkeren bolsam, entek oglanlygyň sal dumany terimden dol sowulman eken. Zalim izirlik entegem pursat peýlep, töweregimde kögejeklap ýöreken. O gelip ýakamdan tutuşýaly şäherden çykdym da bir çolrak ýere çekilip demim tükenýänçe agyrydym. Şeýdibem, içimi egitdim. Svetlananyň öwdüne hiç zat alman peşkeş beren 5 günlük söýgüsini welin. Ýyllar geçdi de bunu bilmedim. Oglanlykdan ýaňy saýlanan ak kagızdanam ak yaş kallyma ilkinji gelek söýgü sözüni ýadan. Tylla deýsar saçlary sagyrdan düşüp duran ak melew unutup bilmedim. Şoýulum, soňky mekde oturamazdan soňum, öýlenip şagaly suwaly bolamdan soňum unutup bilmedim. Kenidem unutup bilemok. Kenidem her gedek owa baramda ýolum düşmese, ýaş başyma ah bilen efganyň dolup bir giden gowaýa goýan. Şo saklanda zaýjagadyň işiginden geçýän. Ogurlyk etjek ýaly. Daraklygymy batyp daşyndan aýlanýan. Göwnüme bolmasa, ýene de şo gedek ýaly şakyrt etdirägede açylaýjak ýaly. Aşyndan bir sogdum tylla taç aýygyp çykaýjak ýaly. Uksuzlukdan ýaňa ýerleriň gabaklaryny okulap duran Svetlananyň postujak güzi görnäjek ýaly. Nejemir wagt bäri adam ol girip çykmaýan gapyny ýuwaşakakýan. Edil so gedek kim ýaly Svetlana diýip salajadan pişirdiýän. At kim garaşyp durýanyny çekibem görýän. Öwürlüğüm gapaçylagady. İçinden gözlerini ýaşardyp Svetlana çykaýjak ýaly. Dönüp bilmänken durýan. Gapa bakyp tolgunýan, penjere bakyp eýmenýän. Ahrym lapym kesip bolup gaýrak çekilýän. Obadan gaýdyp şähere gelenimden soňam kalymyň törüni ýereden şo mekrem gyýy hakynnaky. Egenime duýdansyz gonyp, duýdansyz uçan ilkinji töýgüm hakynnaky hoppotly atlamyň üstüne günleri kasardylar. İş aladalar dogly basýança telmunnäp özüme gelip bilemok. Iň bir ediýetlerim, men kenide bugün etjeni Svetlananyň näme üçin ödüm beýle duýdansyz halda taşlap gidendigini sebäbini bilip bilemok. Şu ýerde näher gümürtüklügiň bardygyna, saý sebäp bilen gitmeli bolaýandygyna da näme üçin barjak ýerine baranyň soň
bir nire dediğini meýalim edip iki barma kaçsagat ýazmanyny hiç düşünüp bilemem. Şu zatlar şoň öz erkine, öz gytyýaryny edip gören onu ananyp bilemem. Çünkü iň soňky dugy ýadymyza oýumyza düşmedik şol giýje. Birikimizden birek hiç kaçan taşlamadyk. Birekden hiç kaçan däňmezlik. Akbal haýtymyzy haýty ýanydyňsa-da. Birek hukmany suratda gözläp tapmaklyk barady. Ähdi peýmanam edişipdi agry. Şoň üçin nirede bolsa-da bir ýerde bardygyny bildigim, onu tapsagymam. Sözümiň üstüne eger ki men durjagymam. Oňa öýlenjegimem sanamdy. Emma ine duýman ulkan bulaşdy da kilebiň uzun ýetirdim oturuverdim. Umydymy göl ýetirmedim. Men onu ömür boyu gözledim. Dynman, arman, ýadaman gözledim. Mektebe oturup okuwa gidenimden soň 5 ýyllap Aşgabatyň giň köçelerinden, Teýil baglarynyň tomasy jaýlaryny gözledim. Oşunçylykda gulluk eden döwürlerimde Kavkaz daglaryna garly gerişlerinden, Russiýanyň, Gazagystanyň sergin tekrarlyklarynyň, Baltikanyň kenar ýakalaryny gözledim. Ikimiz üçinem ömürlük ýar bolup görünen, bir gowy düýşe meňzäp galan şo sapalyja günlerimiz. Ýatyýaşdan öýünüm ösen ýeri bolan şagyr öýüniň adresini dagam ýazyp alaýmandygym üçin ökünmekden ýaňa ýumrugum bilen maňlaýma ura gözledim. Rayon kedilhanasyndan bolsa her näçe gatnasamam belli bir adres alyp bilmedim. Ýok diýdiler. Tapam ýok diýdiler. Ya tapaslar gelmedi ya da on öz tapılmadı ýar edip gidipdir. Garar tapılmadı. Çan howlumy Kubana gittim. Bir ýerde şagyr öýü bar bolsa gözläp çykdym. Olan ýerinem tapdym. Emma şu wagt nirde dediğini gören olaryň bilmediler. Şagyr öýü bir guşun höwürtüge sır owul. Bir uçurum bolan soňlar uşşagadlan öýler gelip habar tutaýmasalar. Ya nire dediklerini öýler meýalim edäýmeseler, höwürtüge eýleri kimiň nire dediğini bilip bilmediler. Ahyrym okan şu ilişýetiniň adresini berdiler. Bardym. Oradan bir giden kagydlar dördülerdi. Plan respublikanyň plan raýonynyň plan obatyny bolmaly. Şo ýere iýerilipdir diýip, men hut öz obanyň salgysyny berdiler. Wah, o ýerde ýok. Ine men şo ýerden geldim diýsemem. Onunla şo ýeriň raýon kedilhanasyndan sorasaňyz aýdarlar, nire gideni diýdiler. Bilen oklar diýip ýer depdim. Oradan näsinler? Ýeňlerini ısırardy, ýerlerini terdiler. Şoň bilenem gurrun gutardy. Men şu ömrümde soňlarym Svetlana atlygyda kän duş geldim. Emma şol her tary sünmülüň taryna nemeyinçe ýüpekde ýumuşak. Bir ýörüm tylla saçlar sagyrsyny düşüp duran Svetlana göli duş gelip bilmedim. Belki onuň o tylla saçlary ýödüniň altyny uşuny ýitirendir. Belki başyna gyraw düşendir. Çal tependir. Belki göýek asman nekdury, jewherdey ýiti gözleri öňsüne ura köterişendir. Ýüzüne ýygyrt düşen bolmagy mahmal, mümkin. O zatlar hiç. O zatlardan hiç kime de gaçyp gutulma ýok. O zatlaryň barysy durmuşyň hukmany kanuny. Oňa bidem kaýyl. Esasy zat onuň şu dünýäde bar bolmagy. Baş eten bagry bütini ýaşap ýörmegi. Men ýaşap ýören dünýämiň bir günjünde oňam ýaşap ýörendigini. Meniň dem alyp ýören howamdan oňam dem alyp ýörendigini meniň duýmagym. Ondan keşp üýtgenim bolsa. Hünjü deýne pis sözlerden düzüm monjuk düýýän şerin dywany üýtgenlerdir. Bir pukara oba ulany 5 günne ýigitlik ýoluna aparan, deň duşlaryny saýlap seçip, şekilli albedege ataran mehrem ýüregiň gelesi üýtgenlerdir. Maňa şo ýürek, şo dywany bolsa bolany. Şo ýürek şo dywany bilen ýene-de ýekejek edek sözleşden bolany. Maňa şonun başga iş zat gerek däl. Men yeniden sana garaşıp ýörün, ey ýüpek de ýumşak, tylla de tary saçlary sagyrsyny düşüp duran ak gözle maralym. Ömrümiň gülüşeni, ýaşlyk seherim. Ýer düşen baharym, gel, gün gaty giýjikmäke, garangy düşmäke. Men şol ilkinji gedek gapyňdan barandaky ýaly, iňrik dowry garalmaka gel. Gaş düşüp, demen ak dona bürünmäke gel. Pursatlar gollaka gel. Gel. Gel, ikimiz gol tutuşup ýene-de şol gülüşenli günlere, sapaly çağlara gideli. Ýene-de şol alsak obamyza baraly.
Baralla hiç kime duydurman. İkimizin bari yo 5 güncük dowam eden eşretli günlerimize gurnaran ýadygarlyga meňdep oturun. Çaklangda zaýyn gapsyny emay bile açaly. İçine gireldi. Ak matably örtülügi. Ak ýaýly karabadyň üstüne ýanaşyp oturup, geçen günnemiz hakynda söhbet açaly. Har ahwal soraşaly. Ýaşlygymyz ýatlaşaly. Durmuş hakdy, geljek hakdy. Çaýga suwlarymyz, öýügdarymyz, maşgaly durmuşymyz barady. Dostlarçy, köýüni tanışlarçy derdi halaýdyşaly. Ediliýän küýmiz ýaly. Gyýr terliginiň gaýmagyny bozman, oglunlyk şäheriniň päkide asmanyny ýalaňaç aýaklanmadyla basgylaman. Bardady. Öz bolmaly müddetine goýup, ýene-de öň küjäme ýaly tä daňdan içenni. Oglukman, adajadan adaja sözleşer oturaly. Şoňşynym şo ýerde oturup, her näçe sözleşdim. Hiç kiminni bizden aýyp syn etmez. Hiç kim men zerarly boýnunyň mehnet daşyny aýyrmaz. Senin meni munşo gumanlar içinde goýup, baky sergezanyny sede var edip näbirli sebäplere görä obadan çykyp gitmersiň. Menem sen ýydyň ýyzlap ýollara çykman. Doratany ýüzüň saldyryp kakam ýydymdan ýetmez. Galan ömrüme seni görmejekdigimi ýüregime sygdyra bilmän. Panahan bir ýerde oturup, zarin ağlaman. O zatlaň barinni geçdi gitdi. O günler inne dolanın diýsegem dolanmaz. Ýöne bu baky asmanyň aşagyny sen bilen ýene-de hiç bolman ýekejek edek duşup. Sen näme üçin meni taşlap gitdiň? Onuň sebäbi näme diýip sora bilsem, oňam jogabyny öz agdyňdan eşitsem, köňlümde armany galmaz. Men senden ýene-de bir zat barady. Mehriban dogunjuňy tapandyň. Ya tapmanyň barady soraryn. Hut şoň şüýnem men sana garaşyp görün. Ey meniň merdany melegim. Yüpekde ýumşak. Talladay sar saçlar gerdene düşüp duran Svetlanam. Meniň Ediz Svetlanam. 1986-njy 1990-njy ýyllar. Aşgabat, Moskva. Ramazan aýlary. Ramazan aýlary gelerde geçer. Atyny ýerläp münerde geçer. Aýyň 14-üne ýalkymyn saçar. Muhammed ammatyna ya Ramazan. Öýüniň orta arasyna döşün ýasy berip ýatan Bayram Kuliýew. Barla oturan depterlerden başyny galdyrdy. Hamala şeýdenne ya Ramazançylar gözüne görnäjek ýaly. Onuň çyranyň peltesini beýgeldip, kitijik penjere tarap tinkedini dikdi. Şeýdäýmäň diýip, ýap-ýaňyza ýygynak geçirilendigine garamazdan, şeýdişip ýörenlikler üçin okuwçylaryna gahar geldi. Terseginden ýokary somolup duran şepelini daýanyp dikeldi. Gapdalyny ýatan temmäk kaltasyny, gadyet böleklerini öňüne tüýşürdi. Ýekeli bilen emginmän şilim ýatany, otlanyny çekdi. Bolandan soň konserwe gapyrjagyndan edilen kullany basyp söndürdi. Süňklerini şakyrdatyp ýerinden turdy. Şenin aşy uzyunlugynyň ýaňa hemişe egilip duran göwresini ýaýkyldadyp, aňarsy tüm garanky bolup duran epişýäň öňüne bardy. Tommuk gelini penjiräň erňäne goýup egildi. Güýerlip duran gözlerini süzüp, nazary bilen garanky giýjäniň göwsüni termeledi. Örküşlenip duran burnuny çekmek üçin ağzyny bir tarafa toglanyna, burnunyň ucun bir tarafa burulyp gitdi. Bile sizi bay gördük, tüýüňizden ay gördük, altyn bilen apardyk, kümüş bile gopardyk, az bereniň gyýyz bolsun, köp bereniň ogul bolsun, Muhammed ummatyna ya Ramazan. İlk institutlar oğlundan kaysam orada bir yekelik daydiyadı. İnsanki ya Ramazan diýmeli ýerini bolsa, hemmeti bilelekde jaglaşyp gyýyrýadylar. Diýerlerim, ya bilen Ramazanyň arasyna diýini bermän aýdýadylar görün. Ya Ramazan dälle. Ya Ramazan ol ýadyr berýärdi. Şoň şünem Ramazan aýynyň ady da halkyň aňyna ya Ramazan görnüşine giripdir. Şo döwrüň adamlaryny gepleseň, bulan kesin ogly ya Ramazan aýynyna boldy. Öten akşam ogluny ya Ramazan gezdiler. Ýene de plan şowundan ya Ramazan aýy gutorýar diýerler. Biziň bu gurunlydy oturan döwrümüz 50-nji ýyllaryň başlary. O guramolary mugallimler tarapyndan okuwçylaryň madaly gözleriniň owadylyp, ya Ramazanyň eýýäm galasy ugran usullary.
Ýötem kürün obanyň içinde bar, ýok 5 tane oglan beýleşip, onda da ogurlyk etjek galyp doklaşyp ýörmellerle. Asyl bularym saallar suw üstündedir şu wagt. Haýta ugrumda muwallymyň bir ýerden öňümizden çykaýarka diýip musapyrdyrlar. Öz öýlerine, öz obalaryna, öz toýlaryna öýler musapyrdyrlar. Terede oturdum görün. Bayram Kuliýew dagyryň mektepde okap ýören ýyllarym, uruşyň öňýanlary, ýarymyzdan gezmeklik edilbeýle bir gorkullerli. Ýödem şo wagtlarym gadagan nakyr jatlar. Öňe täýetli mergen ol saparly neresi, oglanlary öz günlerine goýmazdy. Biz aýtmasak, bu zatlar ýetergiler oglanlar. Soň gözlärim tap bolmaz. Aýdalyň. Aýtma diýserim aýdalyň. Ata babalarymyz aýdypdyr, bize aýdalyň. Aýtmak biziň borjumyz. Muwallimlerim öz ýalňyşlaryna soň düşünerler. Şow-şowa sapýanlyklaryny bilerler diýerdi. Diýişýärem ederdi. Gecelerine oglanlary alyp köçe çykardy. Hatda ýagty ýalança hat giňirek, paýgastlyrak garaýan käbir muwallimler bilen bilmedik süreşmek, görmedik süreşmek barada gepleşik mesellerdi. Köýün aýdymlary aýdan üçin tutulup giden bagyşlanmadan ýasan tutulýar. Çülük akam ýaly düýne alyny Jelil aýdyp, bugünem koguduk ganem baýlar diýip, dutarlaryň tarlaryny gowşadyşyp oturan bagyşlar dinlemeliň diýerdi. Mektepde basmasyrry barada gurrun gidenne de o juda ýokuş görerdi. Toprağını gorap, ata çıkan adam basması derler. Sen toprağına kılıç sıyırıp, ot soğurup gelen adam basmasıdır. Bir yerde düşünüşmezlik kän. Vaqt gelir, bardak belli bolar. Biz ýöne, ýalar elimizden gelen jefinur edeliň diýerdi. Ýaş başyndan onuň tapýan gurrunlaryny edýän hereketlerine bütün gowa haýran galardy. Taparaly bilen gezýän toplumyň fiýle hormatam alýan paýlary müýtgeşikdi. Çünkü o wagtlar bular ýaly ýekeci toplum bolup gedilmezdi, toplum bolup gedilerdi. O adamlaryna 2-3 gijelap ýatyp bolmazdy. Emma hiç kimden kiyin etmezdi. Indi gelselere zat dürmen kowarny neşip dürüşip oturanlarym. Ýarymydan sonra gapysyna gelägede ýagşyň ýetlerden dogry sana başlaryny tanap, ýygynynym bir jaglaşarlar görün, zöw ýerlerinden galanlaryna aýlyk suwul tolardy. Jübilerini, günlük suwullarym torbadyr suwullaryny, kendilikdir un haltalaryny fermeniş berenlerine duýman galardylar. Öz ýanyny okusylar bilen uruşyp oturan Bayram Kuliýew şo zatlary ýatlap ýylgyrdy. Ýylgyrmaz ýalymy? Biri bir bölejik nan berer, biri bir okura buğday berer. Ýene bir başga bir zat berer, iň soňunda biri gorly dagada torbaňa bir goşawys un goýar gelin, o düýünlük iýje unyň içinden buğday çepläp oturan soň. Ýüdi gözüňe seýsirse gelip. O da hiç. Beterden beteri ba. Kimdir biri bir gedek bilgeçdänen etdim ýa oýun eden boldumy? Hakykat Bayram Kuliýewiň zatdan ol torbasynyň içine bir sok suw goýdy oturuverdi. Eýde çekilägede gapynyň içine şark surup ýapdy. Sıradan söndürüm ýatdy. Näçe uruş ýokmy? Ýa söwüş ýokmy? Hiç tadım etmediler. Bir çete çekililerde zulkullap duran torbanyň içindäki bulamagy itiň ýalagyny dökdiler. Teflerini çykarmanam öýleýlerini dargaşdylar. Ýozam o waýlynt bolan soňlar bir ýere üýşekdiler. Düşünje zatlaryny deň derman paýlaşyp bilejekdiler. Wah. Gep iýmekde de der, gep şo zatlaryň şagalagyna şöwleňine. Şo-şowunyň adamlyň başyny jemläp agdyny birikdirip bilýändigini. Şol bir susuk suw torbasyna şu wagt guýlan ýaly. Şonun ömür oýun bormy diýip Bayram Kuliýew ýüzüni sallady. Hemişe göwüni garanyna ýa bir ýerine gahar gelin edişi ýaly. Agyny toglap burnuny çekdi. Ozurlanam almalygyna zordan sygyp duran bäbenekleriniň ulalyp uğrany bildirmejek bolýan ýaly gawaklaryna şap goýberdi. Başga bir gerek. Başga bir ýapdan baranlaryna berilen soragy jogap tapy bilmän ýaýdan turuşy göňüne gelende ýene de açyldy. Ýene de ýylgyrdy. Çünkü ýoldaşlary kömege gelmedik bolsalar, şo gedek şo gapydan bop-boşok aýdy bermeliler. Palçy giýen ördek ýaly, wark edip öten agşam seden ýatmady diýip muwallimlaryň aly böyle sapar alyny okudan çykarjak görüp ýörüşleri. Onuňam hawa diňe men gaýgyrdym. Oğlanlar alyp çykanam men. Näme çäre görseňiz maňa görüň diýip döşüni gaýşardyp duruşy gödüňine gelende bolsa ýüregi sartyp gitdi. Şo oğlanlaryň içinde de sapar aly bar da ýöz boýuny alyp beren tögekgülüň bar bolaýmagynyň mümkinligi.
Özüňem ertir şol saparal neresse çäri görjek bolup, gol tullaşyp ýören mugallimlaryň ornuny görnäýmeginiň ahmallygy barada oýlanandy. Şuň gelenip gitdi. Ýüdegizdi. Şo gaýdy usyýetine görä, uruşda da ýurlaşdygyny halal etjek bolup, özüni oduň öňüne tutan o nersäniň ýoguly habar gelen hatda gut şeýle dilip ýazylypdyr. Saparalynyň ýüz keşbini gözüne getirjek gorpdyrjashdy. Yine bir şilim otlap başyny galdyrnanam. Penjere tarap toglum bolup barýan tüssäniň aňyrtyndan Saparaly nersäniň ýylgyryp duran keşbi görünen ýaly boldy. "Be" diýip ýerinden turdum görün. O neressede tüssä garylyp gözden gitmek bilen boluberdi. Ýöne şol aralykda da oğlancuklamada adar berme, baýryjan, mi gözüklenme da olar. Goý gaýtsinler, goý gezsinler, goý oğlandyň hedýerini görsünler. Başga näme güýmenje bar olardy? Kenler beýtme ahyry. Ya aýdylmasa ýiter diýenlerimi ýadyňdan çykaraýdyňmy diýmäge ýetişdi. Bayram Kulüf, "Ýok. Men hiç de adam ýadymdan çykaramok. Ýöne bolanok, dowanjan, bolanok. Bir täze dögürçün, täze düşünjeli, täze adam taýýarlamaly. Partiýada, hökümetden bizden häzir şonu talep edýär. Men hökman öz borjum bir zaýdaýmeli diýmek üçin tatap ýerinden turdy. Dostunyň ýerinden yetip düşünüşek bolýan ýaly çep ganatyny kelteden galgadyp özüni tüssäň üçin urdy. Aňartana geçibem saklandy. Eýdina döndü. Hırçyn işläm başyny ýaýkady. Agyny toglap burnuny çekdi. Ýene-de epişgäniň öňüne baryp bäbinekleriniň dogdurylyp çykýan ýitin adar bilen tümlügi gorsap başlady. Eleriň ýylgynyň kökü duýun. Tejeniň gagunyň kaky duýun. Hudaýym bir ogul bersin, gaşy gara çyky duýun. Muhammed ümmetine ya Remizan. Bayram Kulüfini oğlanlaryň sesinem aýyrsaýyl edip urady. Bir ağaç ürünü var ýaly, her gedek ýylyň öňürde ogly diýana padaryň ogly soruşy. Oňuly gedekleşýänem kiçif Allaş. Şo dagy dek düýüniň gözüne edebiýatdan ikilik Allah haramdady. Onuna öýüňde gömülli tapaň oku. Juda ýüregiň ýaryp agdyňdan çykyp barýan bolsa, serdarym aýt, marşalym aýt. Agyny çykdy. Diň hukukly halklamyň dostlugy diýde geýmen aýt, diýip öňürdedi. Çyraň başyna baryp, "Siýadan ýaňa gylly ýarsynyň gowragy besse bolup duran benewşe baskyjyň gyrak bujaklaryna atlaryna melleşdirdi. Ertirmekde barbaryň makaly. Soň ýene-de epişgän öňüne baryp oglanlary synlamagyny dowam etdirdi. "Gyroýluk tatjak bolýaňyz siz. Aýdyryny etmedik tren bolup. Edil şo wagtam oglanlar ýalňyşdylarmy ýa öýünde ýokdur etdilermi? Ala şakyrdy boluşup obaň partorugy Muhammed agalaň işine bardylar. Ýerine çygan bolsa çekinendirlerde, sen gyýgyrda boluşup bir-birlerini ürzekleşdiler, itenekleşdiler, öňe ýyda hallan atyşdylar. Ahyryn belli bir netije gelbillermi, näme? Ya gelbilmedilermi? Güldüründi kasmany tutup başly barat gyýgyrşmagy başladylar. Ýön bolan muntsuz hana wazy diýerler, ızlaşyga hay waýemeň dedi. Birdenim gapy şarkylap başlady. Ýeňsesinden düşýän ölügüsüz çyranyň ýalytyny depedi ýalrap duran partork atylyp çykdy. Çykyşy ýalym, "Hey, oglanyňyzdan birler diýsänim. Berdene haram ürün gul barmy?" beýdip ızlaşaryňa diýerlidi. Şemelice zat gözläp töwrüni termenni. Tamyň düýbünde ýatan pilmi ýabakmy uzun saply bir belany garba barlydy. Ýa maçan garagy ören terse sürzi ýaly güsürdeşip barýan oglanyň ýygynyň eňdi. Gaty gidibermänem dolanyny. Eline ýakyn alan ýerini oklap goýberdi. Oň takyrdy ýatmakady. Gapsyny şakyrdy başdy. Gürpüledem ýapdy. Kemmeledi. Oň bir hareketlerini synlap duran Bayram Kulüf oňardy. Şeýtmeli. Gelaýtary menem şonu oň etmenini pişirdi. Abat eliniň ýumrugyny dügüp diýişlerini gyzady. Başyny bir silkenine maňlany düşüp duran saçlaryny ýygyna gaýtardy. Okuwçylar gapsynyň geldikleri etjek hereketlerini ýygyjak söýlerini taýynlap goýdy. Oglanlar aly wagyrdy boluşup gaýtdylar-da. Bayram Kulüfiň şep tarapky goňşusy Murat ýegenleriň işigini aýak çekdiler. Pes soýluja tossa bolajak bir ýerini öňe terdiler. Olam gaýryň şagasy ýaly moýmullap bardy-da, ýaş oglana gelişmeýän zorruk sesi bilen gowladyp başlady. "Ya Remizan aýlary, gelli geçer baýlary, merediň 14-üne ýalkym saçar aýlary."
Bayram Kulüf lamma aşağı oturdu. Çünkü ozaga oğlanın tedi şeyle bir sapar alyen kamyengleşti ölün. On toğutup çıkagadı. Ey sapar aley, bitenmey deyip gıygırayet geldi. Onun iten, din sallığı sahi beyleklerim hersinin tedi ödyen duşlarından birine salmet tudurdu. Şonu suçak kaçenini bilmeyişine gen kaldı. Hamala yan şo yere olan seslerini yadabalan yali. Elindeki benevşi baskıcın yüzüne çingerilip seyretti. Son yine de daşar dinledi. Sonra olan arasında hut öz sesem bar yal olup duyuldu. Ol be deyip başını yaykadı. Usulluk bile içki zaya taraf boyunu dattı. Uluca oğlunun yerine yoktuğunu görüp düyrükçek oldu. Kapının ağzına varıp daşarak boyunu dattı. Dündürlün gadan ýaly garalyp görünýän beýik asmanyň düýü bilen ýoluň bir o tarapyna, bir bu tarapyna ýelk ýasaýan oglanlar görenini özüni suwsap ýatan göýük maýsaly meýdana nemmermek maksady bilen dağlardan fiilip gaýdan fiil suwuny meňdetçigini bilmedi. Şo fiiliň öňüne basyljak görünýän emeli böwedi meňdetçigini bilmedi. Birdenem taparlynyň sargıtlaryň tersine gidip ýörenigi üçin özüni müýünli saýdy. Haçanam bolsa özünün hasaba sorulayjak ýaly. Eýýäm maçan ýakadyndan tutulyp soraga ýakydylip barýan ýaly kopukdy. Ya azar vermesemmika? Bilmedik sürap oturuversemmika? Diýip ýüzüni iki ýagyna sypajaklatdy. Edel häzirki pursatdy. Beýlekim görünüriň näme ýyl hereket edip ýörenliklerini biljek bolup kesenini. Ya olaram näme çeklerini bilmän ýaýdan soýtyrmy kalar. Ya sapar alynyň edişi ýaly. Oğlanlar olar bilen gepleşip geçireýlermiki? Şeýle bolaýmagy mümkin o ýadan düşünne. Özüne iýilçi iýerilmän üçin Bayram Kulüf kemtinjek boldy. Bir özüm kürün oba ýigrenji bolup ýören bolaýmaýyn diýen pikir beýnine dolanyny, özüni ýigrenni. Eli bilen derini çalyp epişgän öňüne bir bardy, bir gaýtdy. Gapyny bir açdy, bir ýapdy. Elindäki benewşe basgyjy ýyrtjak bolup bir egildi, bir goý bolsun edip dikeldi. Terediğinin bir tarafına Sapar Ali'nin sargıtlarını, beylek tarafına da ödünün hükümet yönündeki borcunu koydu. Ahirem şu günkü borç düğünkü günün dosyarın hatiratının üstüne çıktı. Okusuran kemden ödülerin taraf koyulaşıp gelýänliklerini görüp hatam kejikdi. Ödünü sıylanmayan, äsgerilmeyen, kärine format koyulmayan hasap etdi. Ýöne bir ýagdaý udaga çekmedi. Çünkü Sapar Ali'nin ýapýaňjy çal dumanyň içinde delmurup duran keşfi ýene de peýda boldy. Aýdan sözlerini ýene de bolşýaly biri-birini gaýtalady. Görde, Baýryjan. Soňky gün günäkara özüň gördüň. Töweregiň sir salyp gör. Başga ýerden gelip oglanlary koglap ýören ýokdur. Başyndaky owtaryň ugy başga biriň elindedir. Oýlan. Özümemçe iň soňky gelişimdir. Sebäbi umydym azyryp barýar. Tamam, ýere siňip barýar diýip üstüne goşdy. Şo wagt daşardan ýene-de oglanlaryň jaggaly eşdildi. "Ya Remedan!" Bayram Kulüf toýup ýerinden turdy. Yaraly ýol bolsaýal dar jaýyň içinde iki ýana hartyryp ýörüşini hawada, dogruda. Şular bizde. Bizim dowamymyz da şular. Biziň şu günküne getiren baýlyklanmady innikleri ýetirecekler de. Erte biziň şu dünýäde ýokdugymy bildirmejekler de. Bir Sapar Ali, bir padar, beýlekse meni özüm de. Ýeron soň dogurdunam, şular aýtmady, kim aýtmalymyşyn? Şol aýdymlary. Atlyna näme üçin aýtmalýalmyşyn? Nämeden gorkmalymyş? Sapar Ali gorkany okdy, biz gorkamda okdyk. Bular näme üçin gorkmalymyşyn? Biz näme üçin özümiz gorkmady kalymyda bulary gorkmalymyşyk? Näme üçin ödelimiz bilen öz ýydymyzy gömmelimişik? Oý aýtsynlar, degme aýtsynlar diýip pişirdi. Aýgatyn netije gelendiginiň alamaty hökümini döşüni gaýçardyp hekkerdi. Başyny tilkip saçyny gaňtardy. Ýaýkyllap bardy. Buruşdaky hatçadan asylgy duran jalbaryna elini ýetirdi. Çermegini jonluk eliniň goltugyna gytyp, abat elini jüýetine sokdy. Köňülün eski dönün iki sany birligi gysymna gysdy, jalbaryň ýerine asdy. Munyň üçin ýönünden sypalynmajagyny, kommunist hökümini ertirin gözüne raýkom partiýanyň ejeli gowunç sekretary Ilçenkonyň öňünde semelmeli bolaýmagam ahmarlygyny aňsady. Ötüp giden deň duşlaryň urugyny şad etmekliň hatiratyna ýüregini bire baglady. Gatyksa berdi.
Halkym şu zatlardan mahrum boljak bolsa, men saňa nöker däldiýmegede partbileden Ilçenko'nun öňüne zyňmakly ýüregini dugdy. Şonundan bir hil ýüke meňden ýaly. Beýin hem durlaran ýaly boldy. Nijem bir wagtdan bäri ýödüni birinji gerek bagtyar saýdy. Ýödüň sahabynyň garşyna gitmekligiň ruhy ediyetinden dyndy. Kalbyna dören tüýjümtük duýgunyň lezzetini meli ulyp durşuny taparaly ýaly gaýdusy. Goç ýigitleriň herne hiç bir nişanty ýitip gidibermänlikleri üçin begenni. Adragam murtular. Şorar ýaly ogullaryň janlary sagka halkyň synasyna şikayet etmejekdigine ynandy. Hemmede biz ýaly her dem hyýal bolan bolsa ha ýugurdyň enesi ýugurjak ekenip içini çekenni. İçiniň 300-ü juglap gitdi. Ýödüniň filem, emeli bögödüm. Adylga hiç adam därlerini gözi ýetdi. Taparalynyň häzir ýödünden köp goşar bolup gidenligini bütün süňgülen sözmakdan ýaňa hedirler etdi. Hatda ony etsäň, ýarymyzdan aýlary geler geçer diýip uly bilen gyýgyryp barýan zorruk sezemeşlerini ýaly boldy. Şopurdat onun ýödüniň ylgap çykagada oglanlara goşulyşyp ury bir ylga beresi geldi. Murat ýegenden işiginde hümürlenip duran oglanlaryň gogry, Murat ýegeniň aýaly Aman Sultanyň şatly gülküsi Bayram Kuliýew agyr oýlardan açdy. Aman Sultanyň tapmasaňyz hiç adam berjek diýenni. Olaňam aýt bolşup ýoňa ýa-da omza işlerini görüp ýaryp gögresinden gogragyny epçigeden çykardy. Aýal ýegirip durşuny herlen bäri saňragyny saklap duran benewşe baskyjynam uyuz edägede ulugyny tutdy. Şondan Aman Sultanyň tezi edil ýanyna ýalaşdyrdy. Saçagy näme açmaly? Taparalyň kameňde zorruk ses tümlü para kılıp geldi. Benewşe baskyjyň içinden geçip Bayram Kuliýewiň owal perdelerini sanratdy. Bismillah bilen. Daşa gurt düşden näme aýyrmaly? Düýäň şahy bilen. Düýäň bir şahy bormy ýer çeken? Daşa da bir gurt düşermi daýdajan? Alyňyna paýyňy. Aman Sultan elindäki dügün çögü ýarym edançylaryň torbadan silkip goýberdi. Bayram Kuliýew maladys oglanlar diýip pişirdi, gulagynyň goýguzygyna aýyrdy. Dikelli bir adam ýyda tüýüşdi. Gellikleri gyýgyrşman, zat etmän 2 manat ýerlerine gastyraýar ýaly gapyň arkasynda häzirlenip durdy. Emma oglanlar Bayram Kuliýewiň öýüniň ýeňsesi bir aýrynlarda köçäň aňyr ýüne geçdiler. Bu ýerde de ilkä ýer wagtlardan bäri düýekeş bolup işläp ýören Muhammed Kuly agalaryňka. Soňam obanyň öküz biçýänçisi aga beýligini kabardy. Ondan soňam wagt bäri gaýraky köwüň aňyr ýüzüne kowsum bolup oturan Halil sulumlary tarap tutturdylar. 2 manadan mınçyga gapyň ýeňsesinde duran Bayram Kuliýewiň ennam zany bu diýaly boldy. Dodo kemşerdi. Barmaklarynyň bogunlary gowşady. Gysamy öz-özüniň asyrlydy birlikler ýere gaçdy. Ol hey eşekden bolan doňuzlar diýsänim. Haýranyp geçer ýaly. Men öýümine ýagy sapapmy. Ya men puluma mama çykypmy diýip diýişlerini gyzady da. Gapyň agdyna ýatan ýetki köwüşini ýüzüniň ugruna aýagyna ýyldyryp daşary okturly. Gatsanzyna ýegilmänem unutup maňlyny işigiň erňegine gülsülledi burdy. Gözünden owat çykdy. Ýekeci el bilen maňlyny tutup arkan terpildi. Eşijikde ilk ýaly parlandy. Ötük tapan suw ýaly kapydan suwulyp çykdy. Köň bäri gyrasına ýetiberenlerim Eýem Hasan aňyr başyna dyrmaşyp barýan oglanlaryň ýetdirmejekdiklerini bilip ýyllaryny gyýyrdy. Ey! Durun ey! Oglanlar ilkä bir her ýerde ýeşerleşip durdular. Birdenem ülkür ýaly bir ýere toplanýar da haşuş edişdiler. Köň aňyr kiraýşyndan attan bolup aşaklygyna gaýdan uzun göwre çiňerlip heredişdiler. Bir taý ýeňini galgadyp ýetip gelýäniň kimdigini bilen soňlarym biri-biriň ýüzüne ýalt ýol edişdiler-de. Edil öňden dilleşip goýan ýaly her bir tarapa bakan ükçän götürdiler. Ýokary kiraýşy ýetip gelýän Bayram Kuliýew muny görüp öýdüni ýere goýberdi. Demine ýetmän haşlap oturşuny elindäki benewşe renkli basgyjy pulröýdüp öňe uzatdy. 'Azgyt seslerini. Ey, alyňa munum.
Edil şu wagtam raýyşdan bir tokka aklat togulanyp gaýtdy. Yol boý içinden bölek buçuk nan, 3-4 durgan tök kak, erkişleri patrak ýaly bir giden irimişleri feçelendirip gelýän zadyň ýaremy dançylaryň torbozukları dugyny bilen soň Bayram Kulüpüň ýüregi jigläp gitdi. Öňküsünden algyýsy ses bilen "Wah, barjy emgejiklerimi köýdürdüm o" diýenne gözlerine ýaş geldi. Barda atlanıp meter, öýüdüniň ynamdan gaçanyny, ýitip barýan destur dowam etdirmek üçin başlaryň eteklerine salyşyp, şeýdişip ýören çülpezi sagazıklaryň, edil ýarak itten gaçan nek öýüdüniň gaçyp gidenliklerine gynandy. Öýüd kesabatlyk derarly. Ýere dökülen arysgaly arya etmeli üçin gummasymy bile gatymlap ýerine goýup oturşuny. Hamala häzir hut öýüd ýaşlygyny ürküdip goýberen ýaly. Hamala şu wagt hut sapar al neresi da öýüdüniň gaçyp giden ýaly. Ýeke bir ýarymydan bayramçylygy däl, Nowruz bayramçylygynyň hem gitip gidenligi üçin täk öýüde günäkär ýaly goýuny bozuldy da aglap goýberdi. O içini egzen toňam. Bir ýerinden bir dolanyp gelýmedimi diýen umyt bilen epes oturdy. Torban raýça çykaryp ata meýemden bäri garalyp ýatan ullukan töňe söýedi. Ýörüýte öýlerine gidip helki 2 manadam alyp geldi. Oram torbaň içine dykdy. Şondan soňam bir çete çekilip epesli garaşdy. Oturup durup diň saldy. Emma uzunlyk iýje garaşdy da şondan soň obaň hiç ýerinem sana waş sesi eşdilmedi. 1985-nji 90-njy ýyllar. Aşgabat, Moskwa. Arpa dänejikleri. Şu wagtyň adamlary syny dükanlarda ýagly etler, hallar, daşalyut garniturlary, her bir näçe manatlyk gymmat baha eşikler tapdyrmasa, zat ýok diýýändirler. Galan zadyny zat hasap edýän nälerler. Elbetde golankam dogry. Orada düşünýäs. Dogry ýetgeýär diýerler. Adam zadyň isleg artýar diýerler gowudat. Ýöne biziň welin bir dogum gara çörek tapdyryp dursa, zat ýok diýmäge dilime ysany. Asalam türkmen bir diýişgisi, bir dogum nam bilen saglyk bolup dursa, galanyň bir ilaji bo diýip ýören. Kysmata kaýyl halklar welin biziňkä gahatçylyk öwrenmizden aşlygyň jeberini çekenmizden mükadiýän. Biziň deň duşlamagyň hemme bilýändir. Sizem eşitseňiz eşitdiňiz 1945-nji ýyl. Garagasylyň ýöň ýany. Garagyş bilen birlikde ýyl günüň başyndan agyr aşlyk meýinni. Uruş aýynda gutarmandy. Ýöne mata, demer gysçylyk derali 4 ýylyň içinde jaýlaryň, haýatlaryň ýüzüni biz ýeňeriz, giýitlere ölüm, gan ornuna gan, zan ornuna zan. Ýaşadan Stalin'nin ýaly şygarlardan doldurup çykan çerkez mogulundan uruşun batym gutarjakdy. Biziňkileriň berliğine ýetip barýanlyklary barda hoş habarlar gören häzirni eşitmek bolýardy. Emma şo şahatlykly habarlarym, haýbatly şygarlarym aşlygyň arsyz aladarynyň üstüni örtüp bilen okdy. Uruş, ölüm ýitim zerarly öňüm ýeňkigiden halk inni aşlyk bilasynyň garşysyna durjak bolup urunýardy. Herkim başardygyndan öýçe gün görmeli, güzarany dolamaly. Çünki hökümetde de halka berer zat ýokdy. Gaýtamyň öýüdi häli şini kömek sorap halka ýüz tutýardy. Siziň her bir manadyňyz duşmana gülledir diýip, hatda mektep okuwçylaryna çenini salgydan salýardy. Ýöne şojaga salgytdan hem ata enesiz, howaslarsyz çağalary boşadyrdylar. Eskeren ahir ýemäge gerek diýip o barasyndan çemse çanak ýygnanlaryna gördük. Ellik zorap örüp berdik. Ene şonu biler bolsaňyz, galyň benne aşlygy ysdyman goýunyň damak ganyna meýdi. Goýun öldürileni ganyny ýere aktyrman gaba aktyrardylar. Ana onsoň ol azyjyk durýa welin soňýa-da goýulýar. Doňýa. Soň gadana ýa bir gaba ýag salyp gowurýarlar. Edil bagyr gowurunýaly. İşten alıp yer ýarda diýer welin näçe çekdi. Az ölmediň ýaly Kara bokurduğundan bir zat götürmeliler. O da näme? Haram ölen malyň etini ýenlerim gördük. Terim boldy. Bolluşda atlar şöyle vurdu. Tığır bolsun, goýun bolsun, tapagy ýok.
Goltuğunu tägelçe gılgınan bar bolsa üç gedek turjana gördi ýagdy. Ayaklarynyň uzuýlaryň böwrüne çalyz leperdilerdi. Gatyr-gutyr soýurdylar. Oňa depme halal ýerdiler. Sorbasynyň wagty bilen köpügi sýynmazdy. Näçe faýbarsaňam, her näçe ýüzüniň hapatyny syýryp aýyrsaňam, pazlap soňurdurdy. Ennamyna gatan ganlar çykmaly. Diýilke damagynyň gan çykmada şeýle bolýardy. Açlykdan helak bolmadyr ýaly. Her gün günortanyna mektepde ýarymy bişirip, mektep okuwçylarynyň her güne bir sok ýarymy bererdiler. Ýöne çagalan hat horraklary, juwasydan künzary diläbem ýerdiler. Edil gaty şörek gemiren ýaly hatyrdalyp gemerir görürdiler. Hakyna seretseň, juwasylar ýagy alnandan soň galan künzarany juwaz aýlayan düýlerine bererdiler. Emma soňa waka şoda gadarly halka dönnü. Azymdyk. Ýagyjymak tagam mor diýerdiňem. Künjüň gabygy da. Käbir adamdagy ýüzüne künzaran renk çykdy gitdi. Elim syň etseňiz, o barasyna käsine plany künzara diýenler. Ana, künzarany köpüp alyn atlary şolaň. Ýöne, onu beý diýip aýtbolym däl görüne çykdy. Adam zat tabi. Diliniň eýeslerle aýdy berýärdi. Asal aýdýana, kalhoz başlykdaryň ýa owa guramalaryna bolaýmasa, owan galan tamdyrlarynyň agyrlary kerepleşip ýatardy. Ýöne olam tamdyrlaryny ilim gözüne güýdüşip, giýje girim ýa daňdanlar iýil görmän kawatlardylar. Oguryn sorak iý biçerdiler. Düýün bazaryň orta arasynda bir adam işe garabanyň üstüne çykyp, "Aha, adamlar, kim şu men elimdäki 100 manady alyp garnymy doýuryp biljek" diýip gaýgyrypdyr göli. Hiç kimden ses çykmandyr diýenler şu ýaly adamdy. Herne ýa çykyp meýdanyny o çöpge görenden soň huzurluklaryň ady gömürdi ýüzüň dedi. Halk daýa şükür göýe ýetdik. Inne azyl mertdi. Üstesine şoýuly ýagynam şeýle bir bol-bolludy. O çöp diýeniň dagy edil başyna görün ýaly göýgerdi. Öňdäki ýyl welin elbetde adamzat biri-birini gyryp ýörse, Allah Taala da halayan nälerdi? Asmanyň nimdanmany, gurokçuluk bolupdy. Şeý diýem, açlyk düşüpdi. Anon soň göýekçykdan welin ýylat ak baş telme ýörünje ýaly meýdan otlary bilen mudar edip urady. Ot ýygmaga esasan biz şagyry giderdik. Getiren otlanmady, ejelerimiz suw atyp gaýnadardylar. Tapanja uunlaryny şoňa garyp bulamokya unaşşaga bişirerdiler. Şeýdip gurap barýan içegelenmeden içinden ýyly ysy geçirerdik. Bulamoga ýaşullar ýylyk dollar diýerdiler. Uny tägelçe gararak tapsak, ejelerimiz onuň göýege gowrak garyp, kiçirek çörek ederdilerdi, tamdyrda gatyrardylar. Oňa göýek loňgo diýerdiler. Daşyndan çöregi meňdese de çörek tagama ýokdy gurbany gitdim. Tek ýygyp edil arpa ýa buğdoý dögen ýaly dögüp, atyp, soňurup, üwäp, tamdyra ýapyp, ýen gedeklenmeden boldy. Göýek azymtyk, ýeňde agadyň içinde galçyllap duran çöregi bolardy. Ejem paýeryň bir gedek tek-tekiň uğundan bir tamdyr çörek bişirip, "Alyň balalam, bir gedek bir ölçüsiz iýine gana iýin hediledin" diýip, öňümde üýşerine henidem ýadymdy. Şo günler ýatlamak bilen men esasan başga bir wakany görüň bermekçi bolýan. Ýene onsoň şu gürrüň edip oturan dögürlerimiz, owamyzyň demir sustasy, uruşyň ilkinji ýyllaryna ýaradar bolup gaýdyp gelen Gurban agaň öýünni men bilmedim mardan ýa hallan argyşa gelen argyşçydan üzülip galanmy ýa başga bir sebäp bilen şu ýerlere düşenmi? Gurban aganyň bir ýerlerde ýaşap ýören daş krak garnaşlarynyň şagaty bolsa bilenmek. Onu hiç kim bilenok. Gara Amaniýa zatly. Saryýaga hoşgulawja bir oglany ýaşaýardy. Galaga gowulan soň ota çöpede men köplen şoňgule giderdim. Onu ejemem gowurýardy. Erke oglanam murda gyýdan gylykly. Adamyň ýüzüne dogurlap heredeni göremok diýerdi. Gurbanyň aýaly şu jagat oglany öýüne sygdyranokmuş. Şu gyzyl açlykda öz sülsatlanma deklese gazel. Ýok etde kow, bolmasa özüm kowjak diýip ärini azar berýärmiş diýen görüň oba ýaýrandy. Ezemin gaty gahar gelipdi. Tas Gurban agaň aýalynyň üstüne gidipdim. Herne her ýan ýassady.
Gurbanyny kowduraýma diýipdi de köçejipdi. Oturup bir owa bir oglan sygdyrmazam bar ýyl bolmy. Ýylem sygýanlar. Saga dagy näme? Juda bolmasa özüm saklaýar, men şu sagany diýipdi. Aman ýa-da da kowsara göni geläýginiň gudyym şöýe. Gepini çekmegen ýelini kesileniň diýip sargapdy. Aman ýadyň özüm ejemde ýene mehrin duýýan ýaly el sypynyny biňkä gelerdi. Ejemiň geňen aýgurlaryny ýertekilerini dinlerdi. Yatmağa gitjek bolanyny ýerinden juda kynlyk bile galardy da ýaýdana giderdi. Şo gün otdan gelişimi dem ol Gurban agara soglunyny agşam biňkä barjakdan aýdyp galypdy. Ejemi kemi bir okurajuk göýök bilen iki tane gyzdyrmanyň daşyna geçenizdenem "Salamu aleykum" diýip kapydan gelipdi. Biz on geljeginden habarly bolanygymyz üçin ýerlerden geç boluşduk. O bolsa ýüzüni goltugyna sokaýjak bolup durşuny ora sultan eje. Mene kogdurar görün. Ýöne gaýrat ediňde şu gijelik mihman alyň ertir ýerden ýola düşjek. Ýatara ýer berseňiz bolýar. Ýere da adam ma diýdi. Ýere da adynyň bardygyny suwut etmek söýleýän ýaly. Aňarsyna ýöwürlüde eliniň arkasy bilen könüjü, hüllü ýaglykdan ýedilen guşogynyň bir oňur göstü öreklerini tümmerip duran ýerine kakyp goýberdi. Men bir ýyl boldumdy. Ejeme deretdim. Ejem wah. Naýan saplary, insapsylary diýdi de togup ýerinden turdy. Haýdy kogdy. Gurban mi aýalymy? Aman ýa Gurban hakkam öýde ýok diýensoň Ejem hatam özükdi. Geç oğlum geç. Geçine ýarlyjanyň ýanyna geç. Otur şu ýerde. Senem oğlum amen. Gitme, hiç ýanyna gitme. Biröýden kowullugyň, odan kowullugyň däle. Bolu berene şu öýde diýip, öňüm telim gedek gaýtyran sözlerini ýene-de bir gedek gaýtalady. İçi-içikde çepegini çykaryp duran Aman ýadyň iki ýygyny tutup men ýanyma getirdi. Oturtdy. Ýelini kesilen. Ahir öz ýeni göwürdip durag diýip, Gurban agaň aýalyna käýiniň oturuşyna bir käse çaý goýup berdi. Ýyjek gol oturan göwgümidi, gyzdyrmalanmady öňüne düşürdi. Näme ýerdadyň bolmaýanyna? Ora sultan ejen seni kowaýar öýtdiňmi oğlum? Aman ýaz boldy. Yo, bara, ine ýerdadyň bara. Bar diýdimi? Diýip şol alжyryda oturdy. Öýdi böyle iyi oğlum, iyi diýip ejem her näçe ýyl barsa öňüne gyzdyrma göýge eline murmady. Aşak bakyp aýylygyna gultuny oturdy. Ellerini ukulady. Barmaklarynyň uzy bilen gözleriniň gyrasyny tipirdi. Ahyram beýle boljak bolsa, onu deňgenen deň çekişmeli bolsa ýani ýaly uludan demen aldy, şöküne düşdi. Uzy ýönlügün göýök ýyganyny sebäpli göm-göýök bolup duran barmaklaryny titredip, uşagyny çözmäge ýarlany. Düğün yerini tapman ellerini ha sağ bıkınna, ha da sol bıkınna etdi. Ahiram sözlü de öňüne keterdip koydu. Oğulukman epini yazıp başladı. Uşağının gatı yukolluğuça ellerin ıskına adallı. Hareketler hayallady. En sonki gatı galanna hasam ýaýdanny. Şonu açdyğı bir yer geläjek ýaly. Taňyrlap otursan hem üçindir gaýta kapat etdi. Iki barmak kağızdan ýeňil. Essigiden ýyrtyk guşagyň yalan gatyny yeka kapana gurulan agar kapanyň agzyna açýan ýaly kynlyk gören. Ammasy güýş sarpedy başdy. Çözlenip dar jaýyň içinde epesli yer tutup ýatan guşagyň içinden aňyry ise bir kepdere bir ýaýlym ýa boljak ýa bolmajak gowrulan arpa däňejikler çykdy. Aşak bak oturşuna. Aman ýa şo däňejiklerden 3-4 sandan ýeke-ýekeden agzyna atdy da kirt edip ýemä başlady. Arasyna çaý urtlady. Gyzgynjak çaý içegileriniň iç ýüzüni sypalap geçen soň göwresine bir näme kuwat gelme näme başyny allarda da edil Mehrem aganyň ey görýän inesine diýişi ýaly ýüzüme meherli seredip al sene miýsene şundan dogonjugum diýdi. Soň gejeme öýdlerini alyň size miýseňiz bilen ora sultan eje kän abi wagt çağaçygym ýere zadym barym diýär diýenden ejemiňe hakka bokurda dogludy. Şonundan bir adam gepläp bilmedi. Aman ýadyň bolup oturşyny görüp menem bir hili boldum. Ortada arpa däňejikleriniň iýjegmem bilmedim, iýmejegmem. Aman ýa üçin ýerinde gowguljagyny bilmedim, iýmärinde gowguljagyny. Iýmetem göwüni galajak ýaly. Iýsem ol ýol adykyzy galajak ýaly görünýär. Çünki onuň bir
çümtünüp çık oturuşu buzaga diýenleri diňe bir şugun akşam yüreklenmek üçin guşogyny yssyryny meňden okdy. Sakymsak boldy. Buzaga diýençikler oňa ýertir irdenem, günertanem akşamam garal te barjak ýerine barýança ýol azyk bolmaly. Şeýle de bolsa, men onuň kalbyna şojaga hörüňüm, biziň gyzdyrmamyzdan kimdälik barada bu sonuçdy öğretmek üçin. Özüni büýüde ýükdäli gaýtam üýtgeşik bir nygmat getiren adam ýokmyny duýmak üçin sag elimi tutup diýençiklerden bir çümbüň aldymda çepelimiň aýatyna uýdum. Edil öýde edişýäli ýeke-ýekeden agdym atyp kiterde uğradym. Gece dadyp gör, biýek ogul ýanyken. Arapa tapsak bilim şeýdeli. Juda bolmasa tek-tekleni däýeli. Bomy diýdim. Bor oğlum, şeýdä ýersiýdi. Garnyň 40 gaty ýaly orta arada gasyn bolup ýatan guşogyň içinde arpa däňeçiklerden ejemem laýyk 2 saňyny alyp agdyna atdy. Şeýne uğrady. Ýöne gitar deştilmedi. Amaniýa diňe şondan soň ortada gyzdyrmalaryň birini eline ýetirdi. Uzundan sähel çözük döwüp aldy agdyna saldy. Henidim çöküne düşüp oturuşuna garry adam ýaly dodoklaryny sömürlüp kümşülledi. Çeýnemini ýuwup ýutmakada bollum diýip ýa-da çekildi. Töwürgaldyň diýen maňyda ellerini serip ejeme seretdi. Ýetene jan goýum, çekinmesene diýip ejem her näçe da şondan soň ol ortadaky gyzdyrmara tarap nazara maýlymady. Gaýtam o müýüne garaşýanlygyny meýlim edip oturun ýerine hatamak çymlandy. Şular ýaly ul adamlaryň gelişi ýaly ardyny zırady. Ejem özüň okaýatyna aman ýazan, ýaş kişem bolan erkek tanasyň. Hemem dil töwür bor diýenden soň içinden bir datlyra koşturdy. İki elini ýüzüne sylyp goýberdi. Bilem şeýtdik. Amaniýa arpa däňejiklerini ýene-de öň kysýaly guşogyna urdy. Ema bile biziň saçagymyzdan gyratyna goýdy. Boyunjagadyny burup ejemiň ýüzüne naýyn jargarady. Ora sultan eje. Mena onu ho burça geçip gyşaraýjak. Gyşaraý oglum, gyşaraý. Şondan soň biziň hem iyi biçip uğramadı bolmady. Ertesi ýerden men ejemiň sesini oýandym. Ol amaniýady öýden goýbermejek bolupdy ýady. Amaniýady bolsa eýýäm guşogyny birine daňyp uzak ýola taýýar bolup durdy. Guşogynyň bir oňurgasy töwereklerine kütünmeji görün, öten akşam geleýän näkisine görä bir näme pesräk, ýapbaşyrak görünýärdi. O men goýanymy gördü. Durun ýerinden bir ýadym öňe düşdi. Iki elim jüplep maňa tarap uzatdy. Men ýere düşükden sowurulyp baryp, oň elleriniň gasymyma gystym. Düýün meýdanynyň bilece selmeýgen gömgök ellem garyşdy. Ikimizden bir sellem tezini çykarman durduk. Men ýödüme dor salyp amaniýadyň ýüzüne setdim. Görsem, o da men ýüzüme seredip dur. Irgyrjak bolýar. Ýangaklarynyň syýrykýan oňunjak ýaş düýmejiklerini görkezmejek bolup horjy elleriniň aýaty bilen ýygylygyna süpürýär. Şunça bile tirkeşdegem. Onun gözlerinin edil düýünki ot ýygan ýaýlamydan gyrtyşlary ýaly gömgökdüğüne men diňe şonu bilip galdym. Orada oradan sag oturun diýdi. Aňartyny görüldi. Bosagodan eýätlärem ýygyna görüldi. Ejemiň çukur köwüşli aýaklaryna seredip duruşuny eýem öýden eralan adamyň merdenseli bilen pert görüldi. Men obadan öküläp gidemek, ora sultanyjy, hiç kimden gatam göremek. Sizdenem köp razy. Her ýerde bolsam men bir ýere ýene-de gelerim. Gurban hakkyma da aýdyň, meni däp ýörmesin. Men çaga däl, öz günüm özüm görerin. Özüm bir ýerden habarymy ýetirerin. Şeý diýdi, çykyp gitdi. Men ona şähere barýança. Hiç olmanyna obadan çykýansa uğradasym geldi. Ha, dogrusu, aýdanyň ýetägede galhana. Biziňki dejik bolup bersene diýip özümüň ýene bir meýdan ýalbarasym geldi. Emma gymylla bilmedim. Edil söýä şüýlünün ýaly gapsanyny joklap, gapyň aldyna gelmelip durdum. Baý üýdük çepejiklerini şapyk etdirip, essi giden hüllü ýalyk gören guşoğlu könüzi doğunyň syýlaryny ýadyň ýakymsy şemalyna galgadyp, ullukan gara gulokçunyň aşagyna ýegişerilip barýan ýetim oglanyň keşfi boldy. Gözlemiň öňünde kemden goýulyp barýan şalymtyl dumanyň arasyndaky ogunjak. İçi deşik halka şekillije milyonlarça nokotçuklara garyşdy da soňam düýbünden bulaşdy. Näme üçin agdymyň iki gyrasynda da şorumdyk tagan peýda boldy. Soňlar ony
Rayon merkezinde gördük diýenlerim boldy. Beýle bolan bir ýerine gördük. Plankes şonu ogulluga alayıpdyr öýdýän diýenlerim boldy. Ýolly gün urup ýok bolupdyr. Azygyp dälije mäşip dälräpdir diýen tapyldy. Obadan gidip şäher internatyna ýerleşipdir. Ondan Aşgabatda okuw gidipdir diýen ýaly gürrüňlere meşdirli. Ýöne belli bir wagt bilen bolmady. Yetim oglany öýdi ýokka öýünden kowanyna gahar edip, aýagyny öllür ýaly ýenjenden soň, şo jele gaýlary atlaýran çykan Gurban agady ondan direk tapman gaýdyp geldi. Biziň obamyza nädip düşünýüniň näbelli boluşy ýaly. On soňky ykbalym näbelli bolup galdy. Men görükäteler ýolum düşüp şähere baramda. Ýol gyralarynaky baglaryň hayatlaryň düýbünnäki apadyň ýan hennekleriň içindäki çaşyp ýatan çörekleri. Henüz başam bodulmadyk aksy bulkozukları. Bir gedek diýişlenmän taşlanan pişmejikleri. Owa toýlarynaky harman çörekdir etsin galynlaryny. Çukurlara goýulýan gadan palawdyr gaýry naharlar görüp. Amaniýat kemeden şol dünýäde bir dögüm çörekden gammat. Şondan el yetmez zat ýokdur öýdüp beren günlerimizi. Ýüzüne künzaraň irenki çykyjyp giden deň duşlarymy. Ağzından ölüp giden obadoşlarymy. Amaniýatyň ulak ýoly ada hökmüni alyp barýan bir gysym arpa däňejiklerini ýatlaýan. Ýerden turup bir dögüm çörek gözlegine çykmadyk. Agşam aýryldan zat tapman. Elimiz boş öýe dolanyp gelmesek. Uzyňlygyň ýolumyzda göz dikip gultunyşyp syk oturan çağajyklarymyz boş gelenmizi görüp sessiz üýünsiz bir tarapa gyşarmasalar. Biziň şüýne dünýä älem gymmat halytlardan hyrynly kyn doly ýaly bolupdyr. Bu meniň usurdy sadalygymdan ýa halis göwnü pesligimden şeýle bolan bolmagy mümkin. Bilemok. Ýöne biziň deň duşlarymyzyň haýsyny ýepletsem şu men diýen sözlerim gaýtarsalar gerek. Bu zatlary maňa ýöňrek. Öýlerine gezmäge baramda daim gurrun beripdi. Ol umumyň gurrunçyl adam. Onna gurrun kän. Oktyabr 1990-njy ýyl Moskwa.